YouTube Mirasym kanaly. İkinci kitap. Mışmışlar hem hakikat. Öwelmurat Batyryň ýaşynyň soňuny gözünlik oturun. Ýaňy 15-16 ýaşyna ýeten ýalňyz ogly sırly ýagdaýda ýara uguzundan öldü oturuverdi. Bir gün awy gidenlerini onuň ýollaşy ötüpöňi atanlykda atylyp özüne degdi diýip oň gany bulaşan meýdin getirdi. Oglunyň ölümini görüp Öwelmurat Batyryň gözleriniň aşygy sönün ýaly boldy. Ýüzüniň bir gat hamy ýananlyk gar ört boldy. Oglunyň ötüpöň atylyp ölmegi oň kalbyna mümkinlik döretdi. Ötüpöň özüne degdi diýen gep ýaranlar. Türkmençilik edip ganyň ýerine salmak gerek diýip öz ýanyny oýlandy. Öwelmurat Batyryň ogly bilen awy giden ýigit onuň öz deňduşudy. Öwelmurat Batyryň dogan ogluny Seyitmurat begiň ogly Beglidi. Şonuň şönem Öwelmurat Batyr köp oýlandy. Bu garnaşlyk arasyna iki arada gylyç ýöräýmeli bolarmy? Men oň öldürilenini gözüm bile görmedim ahir diýip öz-özüne basary getdi. Onuň ogly jaýlananyna Seyitmurat begiň hut öýe tutuş maşgaraty gelipdi. Onuň hasratyny paýlaşypdy. Bir ýagdaýam Öwelmurat Batyryň ýanyp duran owadyna suw sepýärdi. Seyitmurat beg hemme ýere baryp ýörän adam däldi. Onuň sarpatan belentdi. Öwelmurat Batyryň ogly jaýlananyna Seyitmurat begiň hatyra düşýän arkasyň uly ahunlaryndan biri bolan Muhammed Murat ahunam gelipdi. Näme de bolsa, oglunyň gümürtük ölümine bolan mümkinlik, her türlü garjyk pikirler Öwelmurat Batyr uluk wagtlap horlady. On telpek bassy. Biri büküren ýaly boldy. Indi onuň ýekezi gyýdy galdy. Öwelmurat Batyr bu gyýdyny oba arasy bir ýigide çykardy. O ýigide Permanguly diýerdiler. Bir pukora ýitdi. Öwelmurat Batyryň gyýdynyň galaňy ýylleriň gyýdynyň galaň ýaly şeýle agram däldi. Emma Permanguly pukoraçylygyň derdinden şonam üdüp bilmän bir ýylan köprek gezdi. Elbetde Permangulyň özü hiç wagdam Öwelmurat Batyryň ýüzüne gelip biljek däldi. Ýöne özü baryp bilmehedi. O kimdir birini Öwelmurat Batyryň üstüne berip bir öýdemeň täk özüm. Sallak ýaşap ata menemden galan bu pukora satmanam tozdurup barýan. Men şu ýagdaýymy gözüňe tutup, men başgalamy iýersinler diýip ýüz ton ortady. Öwelmurat Batyr ýok diýmezdi. Gaýta tähey. Maşgalaň ahyr barmaly ýeridir. Han haýaksinler diýerdi. Emma Permanguly başga ýyletdi. Ol bir garra ýaly berip özüniň agyr ýagdaýynyň habaryny gyýdyň özüne ýetirdi. Şeýlelik güle günlerde bir gün Öwelmurat Batyryň gyýdy edinenje tepiniň ýeňil rýanyny götürüp öz adam söýle gaçyp gitdi. Öwelmurat Batyr ogunukçul adamlaryň hilinden näli? Öýde maşgalalar näme işliýär? Olar nirde oturup nirde turýar? Nirä gidip nireden gelýär? Muň ýaly ogunuk çok zatlar bilen iş bolmazdy. O gaýta şeýle häsiýetde bolan adamlary daşyndan ýigrenerdi. Soň şüýnem ol gyýdynyň gidenini şogun duýmady. Onuň aýaly Mamagul görün eýlek-beýlek sapyp gyýdynyň öz adam söýle gidenini şogun öýlänip bilipdi. Ýöne bilenem bolsa, bu agyr habary Öwelmurat Batyr nähil duýdurjagynyň takadasyny tapmady. Öňem gaýgy hasratly bir külen bir adam. Bu da bir agyr habar diýip o ýün gününi ýaýdanyp geçirdi. Öwelmurat Batyr ertesi ýerden atynyň arkasyny täzelep ot berip geldi. Daş eşikde hekiň üstüne ertir çaýyn içmäge başlady. Ol aýaklary bir-biriniň üstüne atyp nämeler bir zatlar hakynda pikir edýärdi. Şo wagt Mamagul gelip oň ýanyna oturdy. Ol habar nähil aýtsaň bilmän ýetli wagtlap ýaýdan jyrap oturdy. Ahyr birden agadynyükümşülledip dodoklaryny sanratdy da Batyr o ýüzü garaga ýüzüne garany çekip öz adam süýlen çykyp ötäýdipdir diýdi. Öwelmurat Batyryň ýüzüne geň alzyrkly etdi. Ötäýdipdir? Ha o bize maskaraçylar goýup gidipdir. Ara bir tarym ünsünlik düşdi. Mamagul Öwelmurat Batyr näme diýerkä diýip bükgüllap oturdy. Öz adam süýledämi? diýip Öwelmurat Batyr ýene sora berdi. Ha ola, öz adam süýlenli. Öwelmurat Batyr ýene dymdy. Bir käde çaýyny arkaýa içdi. Onuň şeýnekdäki çaýynyň soňuny kädede sarkyrdy da. Hey gitse owra gitsin Mamagul. Oğlumuzdan gowmy.
Bizden goýun tapýan orda ondan maňa reketsenip, baragatlyk güreşlerini. Yerinden turup yine atynyň töweregine aýlan-saýlan etdi. Atynyň o ýan bir ýanyna seredip, galan bir deste ýorunjanam ahyryň içine girdi. Ýorunjan düýbüni beýle gapdalyna hemiş taşlayan yerini taşlady. Orogyny hemişe goýan ýerine goýdy. Ellerini kakıştırıp "Mamegül" diýip gyýgyrdy. Türkmeniň arasynda uzak döwürlerden bäri bolgusyz bir nakys ownukluk resmi bolup galypdyr. Eğer ayal ayarının doğru adım tutmalılar. Birini bayar beg, öýesi, planin kakadı, sağalan ejetsi ýaly, huway ehäňde çağırmaly. Emma Ýugurmurat Batyr şuň ýaly nakyslygy daşynan ýigrenýärdi. Ola ýalynyň adan hiç wagt bayar beg ýa-da öý eýesi diýip tutmaýardy. Mamegül diýip doğru ady bilen çağırýardy. Mamegülje ady tuturmadyna ylgap gapa çykdy. Näme ursaň eşdiýänden bir hereketde oň ýüzüne dikanlap durdy. Ýugurmurat Batyr oňa bakyp bir hili adymlaýar görledi. "Ay akmak, men seni gaty ýüregi ýuka ýumşak görýän. Bilip goý. Ýüregi şu tarapdan kimdir bir gapyňdan gelýär. Senem şolara mensiz şigit ýaly rehmet aýtaň. Senem kelläň alaryn. Olaňam eşitdiňmi? Gurrun kimler barasynda bar ýani? Mamegülje bellidi. Bir ýerde Atenäniň ikisiniň hem öz ýanyndan eden pikiri deň çykypdy. Olaň ikisem. Gyýdymyz özüniň adam süýlen gidipdir görün. Aradan bir näçe gün geçenden soň olaň biri bir ýaşulyny ýoňuna salyp geler. Özleriniň günäsini diler diýen pikirlediler. Mamegülje "Eşitdim Batyr" diýdi. "Men şolaň haýsy gelse-de täsen gelýän şäň öýe salmaýyn. Täsen gelýän şäň şolar bilen ýagşydan ýamandan bir agdam gepleşmäýin." Mamegülüň jogabyndan Ýugurmurat Batyryň göwüni hoş bolup şeýledi. "Aw Mamegül, perdende bir özüm gowurýandyr diýip göwüni getirme. Perdent ata bile ýene diňdir. Menem perdende sençe gowurýan. Ýöne şeýle agyr hallaky ata ýeneň göwüni degen perdende jogap bermek saňa ananjak däl. Sebäbi, seni gaty ýumşak görýän. Sen pikir etme, men olary hiç bir gaty gaýrymda aýdyp göwünlerini degmen. Gaty dararyn. Ýöne ahyr göwünlerini hoş ederin. Onun ýaňa sen arkaýyn ulaý." Ýugurmurat Batyr öz işi bolup gidiberdi. Şu gidişde bu wakaň üstünden bir näçe gün geçdi. Emma ata ýeneň eden umydy çykmady. Gyýdy bile gewden hiç bir habar bolmady. Gyýlaryň şo gidişi boldy. Bir gün ertir ýerle turup Ýugurmurat Batyr atyna seretdi. Ertir çaýyny içip howurdan çykypdy. Ýugurmurat Batyr eliniň boş wagty demirçiň ustanatyna baryp, gürrüňçilikde oturmagy adat edinipdi. Ol bugünem ýerlen şo ýere waka urapdy. Ol uly köçeýle gidip barýardy. Oň barýan köçeleriň ýakadyna dogan oglany Seýitmurat begiň uly dukany bardy. Dukanyň gapysyna hem oň bir eýwany jaý bardy. Seýitmurat begiň ogly Begri şo jaýyň eýwanyna başga da bir näçe öýdi ýaly ýaň ýetginjek çykan medrese talepler bilen çaý içip oturdy. Eginleri ak giyimli talepler bir topar ak kuş ýaly bolup oturdylar. Aslynda Ýugurmurat Batyrda şeýle bir häsiýet bardy. Molla ahun halkyny görse, onuň zynatlanýardy. Molla adyn dakanypsa paý ak giyime giren adamlary ýigrenmek häsiýetiniň bu adamda näme düşündirýäni, gaýty wagt dören belli däldi. Bu häsiýet onuň dogaýtdy ganyna guýrana meňdiýärdi. Şoň şünem Ýugurmurat Batyryň bu taliplere göz düşenden zynatlandy. Olaryň salamlaşmagy mislemen ýüzüni ketip öýde urnaýtdy. Ýöne begler göz düşenden Ýugurmurat Batyr biýtýar hally öz oglunyň ölümini ýatdan duýman hally. O ýuwaş şöýrep işini gepledip geçip barýardy. Begli töweregindäki deň duşlarynyň böwrüne samdyklap üm bilen o geçip barýan görüň diýen şaharet etdi. Hem motoruna geçip barýan herleşdiler. Ýugurmurat Batyr oturanyň bir hereketini aňlady. Şondan soň gulagy ýygyna boldy. Ýugurmurat Batyr olaň duşundan iki söýädinden kän geçmänli. Ol begliniň töweregindäki aýdan sözlerini eşitdi. Golaýda gaçan gyýy, şu adamyň gyýdy bolmaly. Görüň, ýene utanman köçäde çykýar, arsyz namysyz. Begli gurrunyň soňuny şeýle bir ýuwaş dowam etdi ölün. Ýugurmurat Batyr ýaňy sözlerden başga hiç täze düşünmedi. Ýöne begli sözüni guturanmadyna
oň ýanyna oturanyna ha gaýlap aly wakyrdy bolup gülüşdiler. Öwemrat Batyryň üstünden gaýnaw suw guylan ýaly boldy. Onuň saçlary syk-syk boldy. Ennamyna şagga dergeldi. Ol şu ýerde sak ayak çekerini duyman galdy. Doňany ýalyp duruşuna oglum şün begliňem. Gaýdymyňam. Giýewimim üçüdüňem kellerini alaýynna ýene ataşkaýynny boýlandy. Öňmür tapar paşa meni biýüne ýerimden sibire sürüneden bolsa. Bir gedek şu 3 kelli üçün beri-bersin nähil jazasy bolsa. Ol gadap bile ýerine durandy. Häzir begliň ýanyna oturanlaram oň gözüni ilmedi. Ýolda da oň gözü ağa garan taýgarmady. Ol şo gidip barşyna diňe howulsynyň agyny ýetenine aýňaran ýaly boldy. Dälränek namart binamys. Meniň agyr namysym kimiň agyr namasy? Sen agyr namasyň kimiň agyr namasy? Biz doguna ulan nämedik? Gany şol garnyna işlemedik. Inniki bu gyzydyň näme dip aýrylgan şeýle bile gaýgyrany özüm duýmady. Oň bu gadaply sesine mamy ulejy daş ýeşil gapçykdy. Emma Öwemrat Batyr oňa tarap ýetewany etmän ýüzüniň uğruna könüzi tamyna kürsäp girdi. Köp ýyllardan bäri diýwaryň ýüzüne kakylan gadykdan asylgy duran gylyjyny şakyrdydy boldy. Boýnuny asdy. Gadaply hereket bilen ýene dadyrdap taşar çykdy. Birdenim nämedir bir zat ýadyndan çykarannek sagyny da gylyjynyň baljagyny ýazdyryp tyýgyny ýartyna gelýänçe gyýanyndan çekip gözüni geçirdi. Onuň tyýgynyň ýartymy burada maňa besleýän manedy gylyjyny ýene gadap bir ýyzyn etdi. Ol Öwemrat Batyryň kimdigini şuwun görersiň namart diýip ugura berenne bir şerkin tes çykdy. Ol nämedigini aňşylamaga ýetişmäke gollaryny galdyryp ýüzüni 3 şuwlan agyp ýalyp duran Mamegul oňuňda peýda boldy. Mamegul ise Öwemrat Batyryň gözüne teredenne oň gözleriniň gany ýalgylaryny gördü, dili tutuldy. Çünki ol binni ýekezi gydymyzdanam dyýynarjak diýip oýlandy. Soğul akmak. Senem iç çapan ýal çaparyn. 3 bolmagy 4 boljak eken nädip Öwemrat Batyr Mamegul hüdürläp goýberdi. Emma Mamegul ise onuň elçek oturuvermedi. Syýynyň bek atlaşyp "Batyr" diýip çirkin gyýgyrdy. Soňra şu atlaşyp ýatşyna boýurgunyp başlady. "Batyr, dünýäde gara ýurtda galyp bir kimizden näme boljak? Akylyň aýlan Batyr." "Näme bolsa şo bolsun. Dünýä ýumurlýan bolsa ýumurulsun." diýip Öwemrat Batyr barga gadaby minni. "Batyr, dünýäde ýalňyz berdiňiň bir gyýdyň galdy. Hani bizden başga galjak netil dürýat. Inni bar umydymy şol ahyry. Ah, sen meni netil dürýat bile gorkutmak bolýarmyň." diýip Öwemrat Batyr gyýgyrdy. Emma Mamegulun gasyn bolan ýaklarynyň dürdäne ýal togulunyp gaçýan ýaşlara göz düşenni. Geçmişiň bir howplugyny ýadyna düşen ýaly bolup teskinip gitdi. Süňňi bogun gowşady. Baraga ses bile içini nöküp başlady. "Ay Mamegul, ene senin bu dünýäň işine bir seri dahyry. Sen bir düşün ahyr, ýadyňa düşýärmi? Bir wagtlar eýranlylar gelip galamyl gabanlaryna bir nähil uruşýardyk. Şu aýarlarym gol gowşuryp oturmanyňyz. Ene sen özüň nähil zan edipdiň. Kıyın güne agyr derde galyp atyl noklary ýygyny ýadyň hem bide ok ýetişdirýärdiň. Bir näçeňiz bolsa suw gaýnadyp, galaryň ýokaryndan duşmanyň üstüne gaýnap suw eňterýärdiňiz. Daş diýmän, demir diýmän, tapan ýaraglarymyz bilen ýurdumyzy goramak üçin duşmana garşy çykýardyk. Bu zatlar näme üçin? Näme üçin aýda ahyry? Mamegul. Gelgeli şeýle gara günler görüp kemaly getirin sagan. Bugun sen bar namasyny ýere salyp, senden gaçyp gitse, sen näme diýersiň? Näme diýersiň aýda ahyry Mamegul? Ýerine çömürdi. Öwemrat Batyr atkim köşeşdi. Mamegul ýöwderip ýalvarmaga başlady. "Näme de bolsa Batyr insaf et. Olardan bize ziyan gelmez. Olardan öňünlüň bize peýdasy deger. Baharlyň bazary ýanyna diýenleridir. Ýalňy gyýdyňa haýpyň gelsin diýip gyýňazynyň uzuly gözüniň ýaşyny tüpürdi." Mamegul ise öz ömrüne her hili gatylyklary, gara günler gören adamdy. Ol bos-boslugy, gaçgaçlygy köp saparlar başyny geçiripdi. Öwemrat Batyryň oňa kän bir peýdasym degmezdi. Öwemrat Batyr hemişe gaç koglukda uruşda bolardy. Oň üçin boskuda maşgalany alyp çykmak işi Mamegulun boýnuna galardy. Iň ahyrky boskuda, şäher boskudyny hem ol ýödüniň 3 tane ýaşazyk şagatyny,
Ýöz boyuna düşen başga da bir ýetiminiň sagany botkudan alyp çykypdy. Mamagul ejetiňi berk daýy adamdy. Emma onuň sagasy durmadak boldy. Onuň köp sagasy henüz 7 ýaşyna ýetmäke ölüp gitdi. Emma ol ýyl göz ýaş edip ağlap, haýwa edip ýürmezdi. Diňe janyny salyp, dymyp geçirirdi. Hatta iň ahyrda jahil çykan ýalňy ýoly ýara uzundan ölüp, gapsyna gyzylgany bulaşyp ýatyrkada Mamagul mertligini taklady. Diňe Allah'ın salanına, çekmelle, başka şeýlerämiz näme diýip, gam ustodan içine galyp oňupdy. Emma ýüreginden ýanýady. Günnüýdüň gijesini agyr oýlar bilen içini hümledip geçirýärdi. Öz içinden oglumyň adam sebäpli gany bulaşanyň anyny ýetemdim. Ganlarmy özümraty ýetirmän, diýişim bile çekilip öldürdim diýdi. Mamagul özümrat batyrdan ullukan gadan zam ýokdy. Ol görünen hyzmatyny edip, özüniň seper el hünäri bilen ýeni çağıran ikliýärdi. Oba ýarlar dokma ýurtmak şortalardy, tara ýurtmak şortalardy, başga bir iş başlamak şortalardy, Mamagul başlamadylar. Bir geýim biştirmek şortalardy, Mamagul kömek etip oň üstüne gelerdiler. Üme bolsun, ýogor bolsun, ýa şoňa meňdeş başga bir üçmelen bolsun, Mamagul ejanyň bolşy beýle haýallar meňlemezdi. Beýle haýallar derrew kellelerini gybata gyldyrardylar. Dünýäň gurrun ederdiler. Mamagul bolsa o gıybat gurrunları eşitmeýän ýalylar. Hemişe öýdi şöyle müteladyr. Ol diňe öýdüne gerek geplerdi. Öýdünden torurunda da gyzgyk jogap bererdi. Gyzynyň mähiyeti Mamagul'un öz ýatyny meňdeşdi. Şoň şeýlem şeýle ýoşmaşgylanyň sabyrsyzlyk edip, eğer bile gaçyp gidişini ýyl halk gaty gen görüpdi. Oba ýarlar öz aralaryna gara ýer ýaly ýoşmaşgylady. Emma dugazady bile başyny gözüni öwürdiler diýip gurrun etişýärdiler. Özümrat batyr özüniň baş ýoldaşy Mamagul'un hemme häsiýetine gaty beretdi. Şeýle bolunsoň, özüniň uzun ömrüni agyr şman gelen aýalynyň göz ýaşyny rahmetdi. Ýöne her näme de bolsa. Ol özüniň joşup gelen gaharynyň öňüni saklap bilmedi. Janyanyny gürläp başlady. Ay Mamagul. Men Mamagul'un ýaşy bir çene bardy. O her hili muşokkotlar başının geçirdiğini akıllananlar diýip ýördüm gülü. Teňme köýerdekin akmaklyň ölüni şaň aýrylmajak eken. Mamagul, gulak goý. Men saňa bir zat gurrun berýän. Gadim zamanyna bir adam gabrstanlygy müjewirlik edýär eken. O müjewirlik eden bolup agşamlaryň täze jaýlaryň ölüleriň madaryny agtaryp kepenini soýýan eken. Ahyry o benden baş ölüm ýatygyny ýetipdir. Şondan ýödüniň ýekiji onuň ýanyna çagyryp, "Ay oglum, men ölýän göli, men bir kessim mady. Ölüniň kepenini soýýadym. Şo kessim galjak, men kepen soýýandygym ýyle mälim boljak. Soň ýylmaňa gargyş eder diýipdir." Onuň ogly, "Ay kaka, sen arkaýyn aýagyň uzun salla ölüber. Şo kessimden saňa ýekije de gargyş gelmedi. Gaýta 100.000 alkyş bolar ýaly derin" diýip jogap beripdir. Garry görewan müjewir ölenden soň ýyl gün ýygnanyp oňa kepen edip saýlapdyrlar. Ogly bolsa atasynyň jaýlaryny awşamy bir gazmadan uzun gazyk ýasap, bir palta, bir pilhem, bir paxny götürüp madarçylyga barıpdyr. Atasynyň madaryna götürüp oň meýdini görden çykarpdyr. Ondan kepenini soýup durdy, ýalaňaç maslygy süýräp, ýedi ýoluň çatyryny eltipdir. Atasynyň ýalaňaç meýdini arkan ýatyryp, göwüniň ýokary teginden gazmadan ýasaran gazygy kakyp, oň meýdini ýere çüýläp ötäýdipdir. Ol göwrebanyň öňüň oglunyň edişinden näme görýän Mamagul. Ertesi ýolun geçen ýolagçylar görseler, ýoluň çatyryna garny gazykly ýalaňaç meýit ýatyrmyş diýär. Bu ahwala turna adamlar, wah, öňmer göwreýän adamdy. O ýölüniň diňe kepenini soýýady, başga da etmezdi. Indi bir göwreýän döräpdir göli, ýölüň kepenine bir soýýar, onu ýola çykaryp garnyna da gazyk kakýar. Öňkü göwreýän pahyra 100.000 alkyş diýip gidenmişler. Ýelim bir ýeşik aýdan. Belki öňkü göwreýän öwredip gidenler diýip oý hiç kimiň kellesine gelmändir. Ene Mamagul. Sen gyýdyň bile giýegiň şoň sapsy göwreýändir. Biz bolsak inni gabrystana dönen adamlardyr. Olar bir de müjewir bolmak deregine bilen kepenmez soýa gitdiler. Inni olardan öňenler bolsa, şu ölüniň garnyna gazyk kakýanyny ötdürärler. Dünýäniň bolşuny, zamanasynyň gidişini özüň göre-göre gelýärsiň ahyr Mamagul. Ine doguna urun.
Yakyn garnaşymyz Seyit Murat Beg nenen görýän? Hemme soň ýaly. Näme sirrem öldürne derler Batyr. Kıyamet günü öl geçirlerini öldür çeker. Muňa seret. Gaýta kıyamet diýe. Öwürmat Batyr gaharly boldy. Akmak. Olar kıyamaty sen öýüňde eýýäm gopardylar. Ogluň leýşini gapyňy terdiler. Mundan beter kıyamet bolarmy? Ýagşymamy ul. Gaýdyň bile gewüň ganyny geçeýin. Şolar tyýy öğretmeýin. Emma ýa başga işim bar. Ýolumdan goýma. O şeýdi-de ýüzüň guruna çykyp gitdi. Mamy ulejek ýygyna agdyny ankardyp galdy. Batyr oglumaň ölümi hakda bir habar aňyň ura çemellip, ol ýöz başyna ömür dedi. Oglunyň agdyna çykdy. O ýerde ulak karar tapman, ýene gaýdyp öýe girdi. Ýöne şo gün mamy ulejek öýünde de arkaýyn oturup bilmedi. Ulaklygyny da udurlap geçirdi. Öwürmat Batyr şo gidişine Begliň oturan ýerine bardy. Ýöne olaň oturan eýwanyny ne Begli badyny beýle körleşdirdi. Dukanyň agdam ýapyk durdy. Öwürmat Batyr derrew Seyit Murat Begliň howluny gady. Howlunyň içine girdi. Seyit Murat Beg diýip gaýyrdy. Bir näçe tapar gaýyryndan jogap bolmady. Muňa hasam beter gahar geldi. Enne Seyit Murat Begim öýe çykdy. Ýeger gylyjyny gerşinden taraýyn. Filemaýynyň pikiri geldi. Ýogsaň öň hyýaly bar kassy Seyit Murat Begim ogly Begli dedi. Şeýle pikire gelen Öwürmat Batyryny Seyit Murat Begim Beg lakamyny taşlap, "Ay Seyit Murat Süýtkor" diýip gadaplyk ýerdi. "Näme baryň gyrlyňmy?" Emma oň sesine jogap beren bolmady. Howly obasy göçün gala meňdiýdi. Ulaha beýlede dursun. Oýnamaga çykan ogluny şogam ýokdy. Göçeden geçip barýan Öwürmat Batyr gadap bilen ýerinde dolanyny, Begli onuň erejetiniň bozukdugyny aňypdy. Ol derrew dukançylara dukan ýapmagy tapşyrypdy. Ýanyna ýoldaşlaryny alyp howlullaryny ylgady. Howldak adamlara kakasyna ýagdaý habar berdi. Öýde bolsa medresege gaçyp baryp bir hüjräge girdi-de agdyny daşyny ulplatdy. Seyit Murat Beg bolsa öz gedegini Öwürmat Batyra töwelle etdirmek üçin ahunlary beýleki mertebeli adamlara habar etdi. Özüm zaýlarynyň birine girip girlenini. Öwürmat Batyr gaýgyryp duran wagty o zaýlarynyň biriniň oň sesini eşitip ýatyrdy. "Seyit Murat Süýtkor how! Garyldyňyzmy how?" diýip Öwürmat Batyr köp gaýkyryk etdi. Dogrudanam. Seyit Murat Begim ýerçinläk ýörgün nady Seyit Murat Süýtkordy. Emma oň ýüzüne beýle diýip bilýän adam ýokdy. Ýüzüne oň adyny Seyit Murat Beg diýip sordular. Her näme bolsa, Öwürmat Batyryň aňsat gidi bermejegine göz ýetdimi nämemi? Hatar oturan 3 tane agoýyň ortalygyna akydan, "Ol obada ýok" diýip kimdir bir ölüg seslendi. Bir ses Seyit Murat Begim bayra ýalynyň sesidi. Şol arada söze salym ýok. Üç öýüň işiginek eýwany tamamlanam. Bir eprut kempir hasatyny söýenip eýwana çykdy. Bu ola Seyit Murat Begim ejetidi. Hakykatan seredende bir kempir Öwürmat Batyryň hem degişli ýeňesi bolmaly. Ol beýik eýwany hasatyny söýenip ýetli atlap sesini çykarman Öwürmat Batyra çiňerlip durdy. Bir meýdan ümsümli garalaşdy. Birdenem "Öwürmatçan, bertiden bäri gyýkylyk edip duran senmi?" diýip seslendi. "Awa men." "Näme gep, eýgilikmi?" diýip kempir äm-sämsiren boldy. "Wah ol Aşgabatda oglunyň ýanyna gidipdi." Ol ýene äm-säm kişi bolup öň sözlerini aýtylady. "Näme eýgilikmi özi?" Bu kempiriň gaty köp bilmiş ýatyplerini Öwürmat Batyr bilet durdy. Ol kempiriň bolşuna ähmiýet berip durmady ol. Seyit Murat Süýtkoryň özi bolan bolsa, eýgilikdigini däldigini özüne görkezerdim bolun arman özi ýok eken. Ogly Begli bolaýsa has ýagşy bolardy. Maňa gerek şody diýip garry kempiriň sözüni kesdi. "Onuň Süýtkorçylygyny sen nerede gördüň?" diýip kempirem sürünip başlady. "Ol Süýtkorlyň Süýtkory. Ol öllün kepen soýanlardan." "Ýöne ol ölüden kepen soýsa, men diri kawan hamyny soýjakdym." "Bine peladanlyk." "Ýok, bu peladanlyk däl. Muňa adana musallat bolmak diýerler" diýdi-de. Bu garry kempirle munyň artyk harçaňlaşyp durmak özüne uslap bilmedik Öwürmat Batyr howlun çykdy-da. Gön medresege baka gidiberdi. Medresege baryp hüzürlere aýlanmaga başlady. Ahir medresegiň damyllasy "Ýa şol kime atar ýaň?" diýip sorady.
Men Seyit Murat Süýütgörüň ogly Beglim oğullarına ataryan. Ne etjekdiň onu? Onu iç sapan ýal sapsak. Beýle bolmady ahyry. Bu taý adam öldürilýän ýerde el ahyry. Eýte onda bu taý ganhorlaryň gaçyp atalgatymydy? Agam, ahunlar birisi ýaşy görmedi. Nämäni? Şüýeriň ganhoryň ýatagy bolany bilsemi ýa başga bir zat diýjek bolýarmy diýip Ýogulmat Batyr gözlerini depedine dikdi. Şo duruşyny ütgötmän sözüniň üstüne ýetirdi. Şu gün şol ganhor tap berseňiz berersiňiz. Bolmady medreseňizde gan saýkaryn. Bu gıýkylyk wagtyna taleplen gekejeden hüjretinden çykyp bilmedi. Ýöne olar gapydan aşyklaşyp seredişýärdiler. Damylla gorkdy. Agam, ol adam bizde ýok. On götün akşamky öýlerini gaýdaşy diýip tapala gatdy. Bolýa, ol öýlerine gidenmiş eken. Ýöne men onu şu ýerden tapýansam, başga hiç ýerden gözlemen. O şu ýerden çykma bilse çykmasyn diýip Ýogulmat Batyr mescidiň eýwanyna bardy da galazyny ýöňüne kete batyp aýgy doşuny gurda oturuverdi. Mescid hüjreleriň dogry garşysyndadı. Oň işiginde de beýik eýwany bardy. Şoň şüýnen bir ýerden seredende hemme hüjrelere girip çykýany görünip durdy. Ýogulmat Batyr bolsa awa garaşýan bir gut ýaly bolup eýwanyna oturdy. Damylla içki ogly bilen hüjreleriň arasyna gatnap iki ýany dogdurlap ýördi. Garşy ahunyň ýanyna barýardy. Ýogulmat Batyryň öýte ullasyny almajakdygyny ahunyň gözi ýetikdi. Ýogulmat Batyryň ahunlary, molly şanlary beýle bir halap barmaýanlygy ozalam ahunyň gulagyna degýärdi. Şoň şenem ahun ýeriň asty bilen bir uğrun tapyp Seyit Murat Begim üstüne adamy berdi. On bir uğur tapmagyny tapşyrdy. Seyit Murat Beg köp oýlanandan soň ahyr näme etmeligini bildi. Ýogulmat Batyryň gaty görüşýän adamlaryň birini tap, şonu töwelle etmek üçin berdi. Mescide gün guşluk galyberende gelen Ýogulmat Batyr öýlen namaz wagty olalaşýança ýerinden galman oturdy. Bir tarafda ahun bilen bir tirkeşip ýetip gelýär. Damylla bolsa, olaň esliýidinden gelýär. Ýogulmat Batyryň ýanyna ýetip ýetmäkäri olardan biri "Salamu aleykum Batyr" diýip seslendi. "Wa aleykum. Ýer Batyr bir nähili boluş. Bu saňa ýaraşjak zat däl. Bu oturan ýeriň mescid ýaly. Demirçi, şu mescid däl. Hut peýgamberiň öýdüýän bolsa gan saýkamaga çykdym." diýip Ýogulmat Batyr demirçiň ýüzüne dikanlap beretdi. Demirçi şoldur parahat äheň öle dowam etdi. "Ay ýok Batyr, munyňdan iş bolmaz. İş bolup bolman demirçi, men iki başymy diňläp çykdym. Men ýene bir gezek Sibir'e gitmäge-de. Onuň beterrägine de boyun. Ondan bir işten zat çykarmy çykmadym, onu şonu öde bilýär." Ahun tezin çykarmandy urdy. Ol Ýogulmat Batyryň damyllaň üstüne gyýgyryp aýdan sözlerini eşitipdi. Oň şenem hem bolup durmakdan gowtunyň ýokdugyny düşünýärdi. Demirçiň töwüllasyny almadyk adamyň ahunyň töwüllasyny almajak bellidi. "Sen gaty ýalňyşýaň Batyr." Demirçi sözüni delilendirmäge durdy. Ogluň ölümi hakda entek hiç kimi günälemäge esas ýok. Aslyna öz tüpeňi özüne degipdir ahyry. Bardy ýerli münkür bolýan bolsaňam, ilki bilen magadyny ýetmeň gerek. Ýyrlap ýörseň ahyr bir gün ýüze çykar. Ýel aýdar, gün aýdar, adam gany ýerde ýatmaz. İlki bir anygyna ýeter-de, ýetsek ýeşiň şondan soň edibererler. Ol ahyny özlerini. Şeýlede ahun agy. Diňe şundan soň ahun aýy hawol diýip sala başyna atmak gülüňdi. Ýöňde biri 40 ýylda ganymalym. Ýene alňataklyk edipdir. Howlup durnypdyr. Alňatamak gerek däl ahyry. Demirçiň sözüniň şu ýerine ahun ýene söze goşuldy. "Hawa sabr rahmanyň äwmek şeytanyň ýenderler" diýip içinräk durdy. Sabırly bolmak gowy zat. Bu zatlaryň barym takdiri ederler. Bu gurullardan soň damylla da bir kädim ýöňe düşdi. Ýogulmat Batyr näme şüýnür ýetini çykarmady. Ýene demirçi dowam etdi. "Batyr, sen şu gedek menden geçip men sözümi ýere salma. Men töwellämal. Ýörekimiz gaýdaly. Baraly maslahat edeli. Bir işi maslahat eden ýaşy. Onuň soňam bir zat ýadyňdan çykarma. Seyit Murat sana daş adam däl ahyry. O seň dogan oglunyň. Garnaşlyk arasyna bu gurun näme gerek?" Ýogulmat Batyr bir salym böwrüni diňläp oturdy da dogany kakıştyryp ýerinden turdy. "Hay demirçi.
Gelin sen urluň diýip akmurly başyny ýaýkady. Men sen sözüňi ýykyp biljek däl. Emma senden başga müňüz gerenim bolsa, men üçin daşy ýagmyr ýagan ýaly, tapawdy ýokdy. Şu gün şu taýda gylyjyň hökmüni ýöretjekdim. Bolýa demirçi ýer gaýdaly. Senden tamamam şeýledi Batyr. Nip demirçi egininden agyr ýukaýarlanyk uludan demin aldy. Özmürat Batyr ýygyny tirkäp öýneltdi. Mamul ejanyň şol aýagy büşenlik dogdurlap ýürüşidi. Bulan baranyny görüp oňum jany ara girdi. Destini çaý gaýnatyp öňlerine goýdy. Çaý başyny Özmürat Batyr bolan işi ussa gurrun berdi. Demirçi oňa iteşeklen sözü bilen ýürek çiýşirip bermeldigini targady. Başga da bir näçe maslahatlar berip ýödüňi aýtdy. Şo günden soň Özmürat Batyr bir näçe günnäp howursundan çykmady. Ata ot ýygmak işinem Mamul ejem öýdetdi. Ýöne Özmürat Batyr hemme zat işini zaltady, gep gurrun ýatmady. Şo wakaň bolan günnüň hut ertesi Özmürat Batyr dälre aýtmyş. Ola hunyň medresesine barıp baryňyz uçtun tutmak gararyn, mitçidiňe garnçay karnyp ýerleriňe çykylaşdyranmyş. Onu köpläp tutup zorladan zırlapmışlar diýen mışmış habar goýa ýyllarym sakan ýalyp tutuşy owazar boldy. Özmürat Batyr günnülerini öýüdüniň köne howursundan çykman başyny batyryp ýatsady. Gizelerine dünýä tıganokdy. Ulyň gijesini atynyň töwrüne aýryp geçirýärdi. Gize ýaryndan agyryndan soň atyna minip niradyr bir ýerlere gidýärdi. Ýene daňsaz bir usurlaryna gelip atyny ýatagyna baglap ýatýardy. Onuň gizeleri nirä gidip, nirden gelýänini bir öýdi, birem aty bilýärdi. Başga bilýän ýokdy. Hatta Mamul eje de bir işden habarsyzdy. Şeýle ýagdaýda bir näçe gün geçdi. Ahyr bir gün Mamul eje Batyr beýdip gize günni açdy, sırıljap ýatmasana. Senem bir daşy şykahyr diýip dillenni. Özmürat Batyr oňa "Näme Mamul, ot ýygmak halis ýerdeýdimi? Bolmasa otu akşamlaryny öýdüm alaryn" diýip jogap berdi. "Ýok, ýok, ýermek däl" diýip Mamul eje ýürekden gürledi. "Ýöne daşy şyksaň göwün açlarym ka diýip aýtdygymdy. Köp wagtdan bäri atyňam şowur görenok, bizene görüňem gedim göresi geldim ka diýen." "Hey Mamul, ot ýygmagy ýaltanmaýan bolsaň bolýar. At bilen meni arada etme" diýip Özmürat Batyr ýene kellesini ýatsy goýdy. Ol ýene bir hepdäni şo boluşda geçirdi. Şondan bir gün soň ýer bilen Mamul eje täret kılmaga çykanyna Özmürat Batyr başyny ýatsykdan galyrdy da "Mamul, atyň keçesiniň giden ýeri bolsa seredişdir. Başga diýip sowaplarny ýetagan bol. Horjunyňam ýertek gerek ýer bolsa seret" diýip tapşyrdy. Mamul eje Özmürat Batyryň tapşyryny işlerini bitirdi. At keçesiniň giden ýerlerini ýamady. Horjunyň ýertiren ýerlerini torlady. Başga sowaplaryňam kem-käs ýerlerini dötdi. Özmürat Batyr awşam turup öýlerin tapşyrıklaryny nähili ýerine ýetirilýän barlaşdyrdy. Hemmesini gözden geçirip göwüni hoş bolandan soň çaý içdi, çörek ýedi. Hemişe ýatsy namazyny okap ýer gözüňden ýatmak Mamul ejeň adatydy. Ol bugünem öz adaty boýunça ýer gözüňden ýatdy. Özmürat Batyr bolsa öz başyna hyzyr-pysyr edip nämedir bir zatlar edýärdi. Nämedir bir zatlar taýýarlaýardy. Ol şo hatyrdan ýürüşini giýjäň bir wagty öz işini gutardym etdi. Bir meýdan böwrüni diňirgäp durdy. İl ýatar usurlaryny howursundan çykyp demirçiň ýanyna baryp geldi. Özmürat Batyryň bir näçe günläp giýjeleri ýatman, atyny teýislep gezdirip şöwür çekip ýörmegi uzak ýola taýýarlanmagyň alamatydy. Demirçiň ýanyna gelenden soň ol at keçesinem köni ýapanjagyny atyň sırtyna bökdürdi. Aňyr bäri salyp taýýarlap goýan horjunyny bökdürgüň üstünden berkledi. Hemme aradan taýýar edenden soň tama girip gylyjyny guşanyp çykdy. Atyny gazykdan çödüp ýydyp öýüň gapdalyna bardy da "Mamul" diýip ýuwaşa deflerini. Mamul uksuna gatsakdy. Ol "He" diýip derrew ýerinden turdy. "An bäri çyk." Mamul çykyp gördü, Özmürat Batyr şunu bilen bir tarapy ugramaga taýýarlanypdyr. Mamul soramakçy bolan mahal Özmürat Batyr öňürtülep "Mamul" diýip assalyk gülüse başlady. "Men häzir ugraýan. Men haçan gaýdyp geljegim belli däl. Ýöne sen meni hiç ala dedinmi? Eger aç hor bolan wagtyň bolsa, gerek sadyňy baryp demirçiden soragyn. Başga kapydan baraýmagyn.
Demirçe, Batyr gelýänçe bir näme karar berdi ýagyny düşündiňmi? Düşdüm göli, Batyr nirä gitdi diýseler näme jogap bereýin? Demirçi men gitçegimden habarlydyr. Ýok başarar sorasa diýen. Walla gurrun köpel diýen aýtmamyl. Sen näme tapmaýamyň? Haý sura nirä gidenini bilemokdy. Aşgabat diýdimi, tejen diýdimi, bir ýere gitdi. Näme sen dilin agyrýamy? O soňky jümletini aýaklady da atyny minip sürüwredi. Hoş, sag bol mamul. Allah ýaryň Batyr diýip mamulje kekin üstüne dikilip galdy. Ýöwürmät Batyr atyny sürüp howlyň agdyna bardy. Atyň başyna hyrra ýerine urdy. Mamuluň ýanyna geldi. Hawa mamul. Men sana ýene bir zady sargamak ýadyndan çykartdyryn diýdi. O namys getirin gyýdyň. Ýa-da gyýyň howlyň işiginden geläýdiler. Habarlaryna malmada koýup goýber. Gelmesinler. Bolýa Batyr. Hoş diýip Ýöwürmät Batyr gelişi ýara ýygyna dorandy. Atyny sürüp howlyň çykyp gitdi. Daňyň öň ýanlaryna dowýan şamlan ay ýaňy ýerden taýlanypdy. Onuň kümüşli şökleti Ýöwürmät Batyryň ýagyrnysyna ýagyt salýady. Ýöwürmät Batyr nirädir bir ulak ýoly uçdy. Emma oň nirä, näme üçin gidýän hiç kim bilenokdy. Onu ýeke demirçi bilýärdi. Ýöwürmät Batyryň gördüm bilimsiz ulak ýoly uçy bolmagy. O hakda ýyl arasyna ýaýran dälrenmiş diýen muzabatlar hafy artdyrdy. Öňkü muzabatlaryň üstüne täze muzabatlaryň döräp gitmegine sebäp boldy. Biri Ýöwürmät Batyr bossus bolupmuş. Öýünden çykyp bilmän ýatyrmyş diýdi. Ýene biri Ýöwürmät Batyr ýugulýa ýykypmyşlar. Ýugulýa düýne ýämişin diýýärdi. Bir näçeri bolsa, Ýöwürmät Batyrdyr däl bolup düýde dagy taşy urup gidenmiş. Oň nirä gidenini aýalym bilmeýärmiş diýişýärdiler. Ýöwürmät Batyryň jyny molla düşüpmüş. Molla görse jynatlan berýärmiş. Oň bir molla uçugy barmyş. Ol bir mollany öldürmän diýilmez diýendirim bady. Dili şerebeli adamlar olary jyny molla düşen bolsa aýby ýok. Garamayak bile iş bolmasa bolýar diýip jogap berýärdiler. Gara her bir meýlisi, her bir merekede bir näçe wagtlap adamlaryň gurrunu şowurdy. Wepaly dostlar. Gün giýjülerine tanypdy. Bir adam sag eginine dağ ummusynyň läşini götürüp, obaň öňündäki dağdan aşağı indi. Bu adamyň eginini asan harlasynyň aýaklary goýa ýabyk götüren ýar ýok orda tomulup gelýärdi. Bu adam dağın düýbüne düşdü. Bir bolgusyz ýoda bilen obaň ileri çetinläki gapasy tamly aýlary bakaýdyny. Böýleň töwere oglanyşok aýal erkekden doludy. Ne hildur diýska bilen joşguny hereketledi. Biş-düş taýýarlanýardy. Daş töwerekde oýnap ýören şagyrlardan bir gyýjaga ýegini ummoly gelýän adamy dağyň başyna salgym atyp görünen badyna seljer bolmagy semeri. "Kako? Uçata gelýär" diýip gyýgyrdy. "Bine, özüniň geleni gowgollaw" diýip heni sakkalyn ak etmedik. Ýaşy 40-dan agan, sypaý geýinen bir adam begenişli seslenip öýden çykdy. Dağdan inip gelýän awçasyň gelip seretdi. Hakykat öýdi, tanapsyň. Ol awçy gelýänçe o ýan bir ýan gelmelep daşarda boldy. Awçyň ýanyna ýetip gelýärkä, "Salamu aleykum" diýip nadymly ses berdi. Sogdurup salam berdi. "Öýe soň salamyn aldy. Batyr mahalyna gelip ýetişdiň. Hoş geldiň, sapa geldiň" diýip begeniş seslendi. Awçy öýesiniň bu gurruna pikir bermeýän bir görnüşde ýeginläki läşi düşürdi. Onu öň gapdalyna goýdy. Harlasyny eginden aýryp tamy söýdi. "Diňe şondan soň oglany şok mal baş sagaman oturmasyňyz" diýip sagylgamanyny soraşyp başlady. Öýesine gerek bermän gurrun dowam etdi. "Şeýle gaýdy berdim. Şu ýakynlaky oba gelýän ýolawça duşdum. Şu zaga şarany elteýin hem sagylgamanlyklaryny bileýin dedim. Bu zaga läşem şu ýolawçyň ulagyna dakyp getirdim. Ýogsa muny şondan şoňa götürüp getirmek maňa egerçegem däl eken. Indi ýük götürmek kyn işi." Soňra ol ýene sagylgamanyny soraşmaga durdy. "Hemme sag-salamat oturunmasyňyz? Şükür daýa, saglyk salamatlyktır. Gelsen o gedipsiň Batyr" diýip öýet hormat dile gürledi. Adam durduğu şahsından galayca öýdýänip awçy ýene garrylykdan deýrenjirep başlady. "Batyr, sen beýle garrap ýören nälerdiň" diýip öýet oňa teselli bermekçi boldy. "Oho, kän gar basylandyr Batyr.
Men yaga düşemde 18 ýaşymdadım diýip agyş sözüni kesmän gürledi. Men wors gelenine 40 ýaşyma giripdim. Onun berem ýene 15 ýyl geçdi. Hasap etdi görüber, şonda men dogry 55 ýaşamaýanmy. Ondan bu adamdan başından nähir günler geçdi. Gün görmedik ahyry. Adamy şolum garrady ýa-da. Men sizi köp bolsa 50 töwrüňidir diýdim. Beýle däl eken o diýip öýeti geňirgen. Ýok, o beýle däldir. Men 60'a ýakyn bardym. Men öter geçen deň duşlamyň köpsünden uludurun. Batyr. Öwelmurat Batyr menden bir ýaş keçidir diýip, şu gurrunun ýerine Öwelmurat Batyra togdy. Hay pahir. Öwelmurat Batyryň hali gör nenen golluk ha. Soň onun hiç habar eşden näldin? Batyr. Onun habar var. Asly Öwelmurat Batyryň özü häzir şu ýerde. Ay ýoga. Öwelmurat Batyryň özü şaýdy. Beýle jogaba garaşmadyk awçy tarf ýerine galyp öýesire boýdaş boldy. Batyr, sen muny degişbaý diýämiň ýaşanyňmy? O bir ýakalara düşür diýip ýatsam tursam kelläme geljek däl ahyry. O geldi. Özüm gaty horup gelipdir diýip öýesi başyny galdyrman parahat görledi. Awçy ynamsy bir garaýş bilen töwrüne garanjaklady. Hanonno nigre dol. O batym geler. Ol atyny gelmez gardy. Sen ýadanlyň Batyr geç otur. Demdiňizi gal. Be, ölmedi adam. Yeni görüşäjek o. Pahir näme ýyly horluklary başyndan geçirdi. Paşaň sibernem görüp geldi diýip awçy öz başyna hümürdi. Awçyň ýöňüne çaý getirilip goýuldy. Ol çaý içmäge oturdy. Öýetem bir çaýna ýöňüne aldy. Ol oturun ýerinden o işi beýdin. Bir işi beýdin diýip töwregine ýakyn maşgalalarına ýumuş görýärdi. Awçy çaý içýän adam däldi. Ol hemişe öňüne çaýnak goýulyny, "Ey şu ýa bilen bir haly ýa-da adamym" däl. Ýöne gara hödürdi diýip aýdardy. Emma ol bu tapar kesini ýünü çykarman, çaýyny ýylyň agdyrşaýaryp agdardy. Çünki ýa-da onuň kuýy başga datdy. Ol çaýyny agdaryp bir käse goýdy-da öýetiniň ýüzüne garady. "Horlunyp gelipdir diýdiňmi Batyr?" diýip sorady. "Ha, o gaty horlunyp. Bire geňeşe maslahata gelipdir." "O kimden horluk gördük ha? Kimden uruyor diýen?" "Elbetde adamdan horluk gelýär. Bu zatlary özüňem göre gelýärsiň. Adam pahir Hudaýdan gelen horlugum hasap etjek däl ahyry. O dogruly ýöne men ýene paşadan mukadi oýlapdyryn. Paşa tarapyndan bolanyny da o horlugum edýän şolar ýaladymyr ahyry. Onuň sibire ýerdenler kimdi? Başga ýagyň bolmasa bagadaşyň ýokmy diýen ýaly. Ya ýöl garnaşyňdan, ýa-da şoňa meňdeşden gelýär horluk diýip, öýeti Öwelmuratyň başyna düşen horlugy ýysa gurrun berdi. Öýetiniň bu gurrunyny diňlärenden soň awşy bir talamdymdy. Ara bir meýdan ümtümlük düşdi. Ara düşen tukat ümtümlügi bolmagy ol ikisiniň hiç hem gyslanmady. Diňe daşarda oýnaşyp ýören şagyryň jagyljuly. Gadan ukos gap gaşlaryň şakır şukur eşdilýärdi. Awşynyň görnüşi ýa-da aýratyn bir ýerde görnüşe goýaýmaly. Onuň gök balagynyň agydy bir gulazy ýakynly. Dokama uçurunyň keçekleri diýden düşüp ýatyrdy. Onuň eginine geýen doğanyň asly gaýsy reňkde bolan taýgyrmak kynly. Günüň aşagyny agyrypdyr. Oň üstüne de awgan taşyrap, onuň bar ýerine menek tagmat alypdyr. Onuň bir ýerine guşanan ak guşagyny her türlü asylgy zatlar görmek bolýardy. Daşynyň heredeninde olar neçe süýündüren bir bedegdir diýip guman etmek mümkinli. Emma olaryň her gaýsy öz ýerine bir adama hyzmat edýän gurally. Ine bir teletinin edilen keçeklice togulajuk guty däri gutusy. Ine bir ýasrak, tegelik keçekli teletin gap ferkeşdi. Awşoňa käzegem aňry berdi afsalýady. Ine bir teletin gap onuň ýanjygydy. Onuň içinde çakmak daşy, gowy, miskem ýene şoňa meňde şartlar bardy. Ine bir şeýlege meňdeş, depede goýuşdy teletin gap bolsa, onuň ýanyna su götürýän mutarasy. Onuň başyna telpek goruny eýletini beýletine gysyşdyryp geýen dersiniň haýsy haýwanyň ham bolanyny saýgarmak mümkin näli. Onuň şal, sambul tüýler seçilinip ýatyrdy.
Ayakkap ornuna ayağını çeken hamının hem hayvanın hamıdığını biler ýaly. Çünki onun garşy çykyp, diňe ayağının burnlaryny adawluk tüýü alypdyr. Ol dağ awşularynyň ýeňiljek sargyna meňdiýärdi. Haryzar gözüle teredeňdi. Bu adamyň şu tapaty göýektepe uruşundan öňkü döwri gözüne getirýärdi. Bir kedi goýa bir uwuşgyraksy deňde düşüp, gulaşlap ýüzüp aňartyna çykyp bilmän urunýan nek esliwatlap soňur pikire batyp oturdular. Bagyrdymışlyk ahyr awşy boldy. Şeýle diýsene. Horlunypdyr diýsene. Diýip uludan demir aldy. Tertegine söýenip gyşyryp ýatan öýesi käsesine saý uýdy. Hawa Batyr, onda da näme hili horlamak diýip işini ümletdi. Ýeki oğlunu öldüripdirler. Ýalňyz galan ýekije gyzyny azyryp gaçyrypdyrlar. Bu zatlaň ýaşynyň soňuna kadama näme hili horluk bolup degijigini özüň oýlaýar. Garyplyk, ýoksuzlyk horlugam oň üstüne. Aman Batyr. Sen Ýöwemrat Batyry göýekçi bosgundan soň tanap başladyň. Awşy sowan çaýyny horp-horp ogurtlady. Ýöne şu adam göwhüri barabar gaty gymmatly adamdyr. Oň gymmatyny menim bilýän Batyr diýip öýýeti arasy goşdy. Awşy sözüniň ýerinde dowam etdi. Men 8 doganyň biridim. Men atyň diýişi ýaly. Ýödüne göwüni ýetýän 7 sany agam mady. Men hemmetiniň kişi dedim. Ağalamyň arkasyndan tarhan gedýärdim. Harja edýärdim. Ýyl arasynda men adam kanybe bolup berdi. Men şo ýaş ýetginjek wagtym Ýöwemrat Batyrly dost bolup gederdim. Men şo wagt ýöz ýanymdan men 8 doganyň biri. Men ýaga düşäýdim, agalam destine gaýdyp satyn alarlar diýip pikir edýärdim. Şo pikir edişim ýaly. Men 18 ýaşymda kam ýaga ýetir düşdüm. Meni gazmyn etdiler. Gurruna kelle tygdan awşy, başynyň geçen wakalar Aman Batyr gurrun edip berdi. Ýödüne Ýöwemrat Batyryň hossar çykanyny aýtdy. Aman Batyr bolsa oň gurruny ank bolup diňleýärdi. Wagtal häsin berýärdi. Hani onsoň soňy ýahil boldy diýip öňe omzaýardy. Awşy gurrunyň tamamlandyran soň ol: "Bey Kany Batyr, men teňre köp bir lapdyr geçenim bolsam, henide senin bu gadaklyk kıssany bir de gurrun görmän saklapsyň" diýdi. Hawa Ýöwemrat Batyr şeýle adamdyr. Kıyın gününe ağalarından öňe düşüp, o sarçkan Ýöwemrat Batyrdyr diýip, Kany Batyr öň kaýdandan gaýtylady. Soňraky ýagdaýlary bolsa Batyr, sen özüň bilýän. O sözüne bir azajyk diýini görüp, böwrüni diňläp oturdy. Soňra Aman Batyryň ýüzüne garady. Aman Batyr. Bine köpeglenni. Geler ýerde gelmedilebi ýa men gözüm howlugyam kam. Geler awşy, geler. Alyň atama diýip Aman Batyr oňa batara etdi. Ol atynyň suwuna degen bolup, o ýan bir ýan hyzyrdan ýörenler. Belki otamal halaýanlar. Ol tirkeşip taşykdy. Aman Batyr töwrüne garanjaklady. Ha gelýär diýip Kany Batyr öýlendi. Kany Batyr oň görkezin tarapyna garady. Henidem mu? Şo hemi şekli bu. Bu atyny ýönden başgagynyň maýary diýip sertlendi. Bir salymdan soň at ýatagyna bir üç batyryň gazakly şowhun bilen gyýgyryşyp görüşüp, saglyk amanyny soraşyp duruşlaryny görenlerini, hatda ümmülmez sagajyklarym oýunlaryny goýup ank bolup agadan açyp galdylar. Ýöwemrat Batyryň atyny gadyga daňyp duran ýaşy durdy. Olaň bolsam synlap duruşyny aty bir gadyga baglap, bir şöýüp duran ödem diýenokdy. Soňra 3 dost şaý başyna gurrun dowam etdi. Olar gurrunga gadyp wagtyň nähili geçeni duýmadylar. Köýnäni ýatlaşyp degişdiler, gülüşdiler. Kany Batyr bolsa: "Men şu duşşumda henidem unanmazak bolup durun. Ya düýüşimdir. Ya süýüzi bir hyýal röýdýänip, her şini gaýtalýady." Aradan esluat geçenden soň hyzmat edip ýören ýaş ýigit gelip naharyň häzir bolanyny duýdurup gitdi. Ýöwemrat Batyr: "Aman Batyr, soramak aýypdyr. Bu göwüni açyk ihlasly ýigit sen kimiň bolýar?" diýip sorady. "Gelelim mer ikun boldy.
Emma sonra mon ýagdaýyn tapmadym. Men göremdi, oğlun gaty ýaşdy. Oğlun diýeýin diýsem, size meňde ýan ýeri ýok. Özmürat Batyryň bu arada soramagy ýöne ýerden näli. Sebäbi ol geleli bäri biýigidem oňa edil aman matyryň öýüdi ýaly ahlat bilen hyzmat edýärdi. Batyr, biýigit men giýeýim. Şu üç öýüň çetkizem şoň öýdür diýip aman matyr jogap berdi. Şeýle diýsen, oğluňy meňde meýä diýdimle. Aman matyr salada ardynjyrap gamyň gürledi. Ay Batyr, maňa şu oğlumdan gönençlik bolmajak öýdýän. Perdent diýilýän atena wepa berde ýaşy. Wepa bermejek bolsa, perdent bolandan bolmany gowy. Men şu oğlumam ahir wepa bermezmi diýän. Bolja oğlan bolşundan belli diýipdirler. Oğlanyň adam boljak bolmajak başdan ama belli welin. Ýanyna bir gylly kelle getirilen soň has açyk aňlady. Men oğlumy gördüm göli. Ondan da muňa iş hoş ýakmaýan ýaly göründi. Menem üstüne bir öýdükdimde goşuny başgaladym oturuverdim. Enne körem bolarsyň işlemän idim. Birneme malgara bölüp berdim. Soň bir atym mady. Ha elini ýüzüne tutup, "Kaka, şu atyňa maňa ber" diýdi. Onam berdim. Aman Batyr, galykda durun ata tarap elini salgady. Enne bu aty bolsa soň satyn aldym. Enne oğlum 50 lirame ekren şöýläp, atlanyp onunla kankaýa. Öýdem, bayarçy bolupdyr. Bayarlaň ýanyna gatnaýa. Ene diýin, "Pıran bayaryň ýanyna gitjek" diýip ýer bile atlanyşy. Ennem 10 günden gelýärmi, 5 günden gelýärmi? Allah bilsin. Asla meniň şu bayarçylygyny halamok. Kana awşy. Maşgaly gurrun wagtyna ýagşdan ýamanyn bir dat aýtman diň şol oturdy. Özmürat Batyram diňe. Näme dogry aman Batyr? Bagrygyň bary ýagşy diýenlerdir. Perdendiň bary ýagşy diýip goýdy. Aman Batyryň bir käýinişli gurrundan soň üç dostuň arasynda tukat ümidini garalaşdy. Her haýsy öz ýanynyň içini gepledip pikirleşimdi. Ödem her haýsy bir köçeden gopýady. Güýüz günniň ýakamsyz şemaly üsýädi. Bir şemal akrabyň ýakynyny duýdurup, gyşyň gazap sowuklaryny ýadyna salýady. Tamyň bir gapdalyna howalanyp oturan beýik synaryň sarylşan ýapraklary şygyrdaşyp ses edýärdi. Öňüm paýhyn bolup synaryň astyna düşek ýarylyp ýazylyp ýatan ýapraklaryň üstüne täze ýapraklar ünnükse gaýmalaşyp dökülýärdi. Bu gamgyn görnüş dostlaryň tukatlygyny hasy artdyrdy. Özmürat Batyr bu tukatlygy bozmak üçin Kanybatyra habar gatdy. Kanybatyr, "İl batyrçylykdan 50 bizar el çekenim bolsa sen şa ant diýip heniden batyrçylygyny taşlaman ýörüsiň." "Ýok Batyr, o beýle däl" diýip Kanybatyr jogap berdi. "Asal men batyrçylygy şo söz dargap, meni ýeke oýup giden günüňizden ýüregimden çykaryp taşladym. Men batyrçylyk hakda pikiri kellämden çykaryp taşlandygymy hiç kime aýtmadym. Muny ýyl günem guç şo günden bilip başlady. Enne şu jeli gaýdaky ýaýlalarda men adamy Kanybatyr diýip tutsaň hiç kim tanamaz. Emma Kana awşy diýsem göli tanamayan bolmaz. Onu senkem men adamyň ýyl arasyna Özmürat sivir diýilip tutuluşy ýaly bolup durdy diýip Özmürat Batyr göwünaçylyk güreýil girdi. Ýöne şo buljum gaýalarda, garanky daglarda ýeke gelmegen bir batyrlykdyr. Şo wagt ýanky ýigit ýeli künnükli gelip, bulan eline su akıtmaksydygyny aňlatdy. Bular ellerini ýuwmak üçin ýerinden turdular. Üçüden üç ýerden goşak jurdotdy. Ýigit bulan üçüdüniň hem eline gedegine su akıtmak ýetişýärdi. Bulan elini ýuwdurup, o ýigit öz işiniň ýygyna gitdi. Kanybatyr dowanyň syýy bilen elini süpürip duruşyny men agyş ýakyna ýörmükä öýdýänidi. Suwun sesi adamyň gulagyna ýakamsyz diýýär. Garradykça adamyň fargaçyp ýörüýdýän. Özmürat Batyryň gelmegi bilen Aman Batyr şu gün ýerden bir semel goýun soýup söwüş edipdi. Öýüň töweregindäki bugünkü gowul şuwlam şoň şüýünni. Semel goýunyň etiniň 3-4 türlü tagam häzirläpdiler. 4-5 şanyk çekilip orta goýuldy. Ene
Kim haýsyndan halasa şonu niýsin. Hani Batyr al wakalyp Aman Batyr Kan Batyr öýlendi. Hani alyň wakaly. Urşun geňeşi ýok diýipdirler diýip Kan Batyr elini har tutdy. Oň gidi bilen beýleki 3 elem sanaklara bakawdy. 4 sany el dyýynman sanagy ýenip sykýady. Nahar ýyldy, töwür gallarly. Sanaklar ýygynylyp, ýene ellere suwakydylanyň soň ýerlerinden turup öýüň töwrüne gelmetdiler. Özmürat Batyr atynyň töwrüne aýlanyp, öz başyna dyrmanyp ýördi. Eýýem gün gyzar ikindi ýerine barypdy. Bigedim on çokluda çekmedi. Tir biri-birine aran ýakynladyp barmaşy, bir-biriniň gurruna ten berişip ýene ahyrky pelle gelip ýetdiler. Galakly gurrun arasyna Aman Batyr boldy. Akşam sowgam düşäýdi. İçerde oturduk, gowulsa gerekdi. Şondan gowusy ýok diýenip, Kan Batyryň sözüni tasdiklady. Üç dostuň arasynda henide çenli bolan gurrunlar. Birinji duşgary gurruňydy. Olaryň gurrunyň en gazakly ýeri entek öňde galypdy. Şoň şenem olaň üçüdü, öýe girmek makul gördü. Aradan salym geçmäke, çüýşeli sıra ýanyp, bedegli taamyň içine günlüklik ýar etdi. Dostlar gök şaýyň başyna gazakly gurruna başladylar. Özmürat Batyr bir keziniň ýanyna öz dostlarynyň arasynda iň güýpalsy diýip gelen adamdy. Olara dadyna aýtmak üçin, maslahat soramak üçin gelipdi. Munyň üstesine de, ol soň aýryşykdan soň, bulan arasynda iň gazakly wakalary başyndan geçiren adamdy. Oňa göredi, bugün akşam gürlemek gedek Özmürat Batyryň boldy. Emma ol öz başyndan geçiren kyssasynyň haýsy ýerden başlajagyny bilmän, sagynýan ýaly oturdy. Aslynda siz nähili ele düşdüňiz diýip Kan Batyr gurruna ýol açdy. Biri olar öýe baranlaryndan soň her haýsyny öz öýünden alyp gitmişler diýe, başga bir näçeleri olar bir ýerde düşüp uklap ýatyr kalar daşlaryny gabapmışlar diýe. Ýene bir ýer gidip barýakalar bir dagyň öwrüminde daşlary gabalypdyr diýe. Men aýtdym, "Äy, ola bolmajak-da. Olar diýerke daş gabalsa ýa öler, ýa öllür" diýdim. Bir näçeleri bolsa, olary siz silagylajak diýip ağlap çağırıp tutupdurlar diýerler. Batyr, ýer arasynda şuň ýaly tükeneksiz maşmaş gurrunlary bar. Biz bulan haýsy ýerine de ynanjagymyzy bilemizok. Siziň özüňiz nähili bolup ele düşünýär diýäňiz diýip Özmürat Batyr Kan Batyra gaýtaryp sual berdi. Aman Batyr bir zat diýmek şol taýýarlandy. Emma näme üçindir dilini işläp saklandy. Kan Batyryň gurlaryna garaşdy. Biz bulan haýsyny ynanjagymyzy bilmedik. Innem dogrusyny sen özüňden eşdersiп Kan Batyr gurruňy çöpdürün ýar etdi. Özmürat Batyr bir salym oýlanjyra oturdy. Ondan şo wagt anty bolup öýleýimize gaýtmak gurruňy tapan kimdi diýip bir zady ýadyna saljak bolýan ýaly dostlaryň ýüzüne garady. Aramyzda bu gurruň ilki tapan hal mollady diýip Aman Batyr oň soragyna ýüzüniň gurruny jogap berdi. "Hawa, hal mollady bolsa bolýandyr" diýip Kan Batyr gumansyradyp göwünde diýipdi. Aman Batyr, "Gumansyratma, Batyr. Ilki gaýtmak gurruň tapan şody" diýip keskin aýtdy. "Gumansyratmak gerek däl. Şo gurruňy ilki tapan dogrudan hal mollady" diýip Özmürat Batyr Aman Batyryň sözlerini tasdiklady. "Hawala, dogru" diýip Kan Batyr ılalaşdy. Özmürat Batyryň gurrunyň ýerine dinlemäge taýýarlandy. "Yer onsoň" diýip Aman Batyrym Özmürat Batyry gysady. Özmürat Batyr gurruny başlady. "Hawa, bir hal mollan gurruny bilen öz eden antymyz bolup öýleýimize dargadyk. Sen Kan Batyr öz sözüňden dänmän ýeke galdyň. Aman Batyr üç atly bolup öz oğluna baka başga uğra gitmeli boldy. Biz toparymyz bilen aşağı gindik. Hawa biz uzak ýol ýörep hal mollaryň obatynyň duşuna geldik. Wagt giz öýlendi. Bugün bize sowlaryň. Biziň öýümizden duşundan geçip gitmäň diýip hal molla inne getdi. Biziň hiç birimizin göwnümizde zat ýokdy. Gul ýeter, ýene de bir näçeleri düşmäň tarapdary boldy. Men ýene de bir näçemiz düşmäliň süreliň diýdik. Gara ýol üstüne azajyk saganyp maslahat edenimizden soň galmak ýüregimde durduk. Mollaň öýüne sogulduk. Onun öňün bir näçemiz ýolda öýde bolaryna sogulup galypdy. Şo wagt galanymyz jem 20 atladı.
25 at mollan hugurtuna daňylyp 25 adamam dünýäden bir habar. Bir uşoklaryny çölüp, sodunlaryny hem hatarlaryny, gılıçlaryny tärimin başyna atdylar. Biz gatar kaýynlyk. Üstüme gapyl basylar diýip hiç kimin göwüne gelmeýärdi. Hal molla baryn adamda bir goýun següşellerdi. Öýüň ortasynda ojokda bir ullokan gadan ataryp palaw bişirilmäge duruldy. Ýigitler bolsa ýerden çay getirip başladylar. Şowa hal molla batyrlar küç tyýarlygyna ýok alla diýdi. Özüňde mälim bu gul ýeter serdaryňam bir bolar bolmaz küççüligi bar. Göňüňizňe göre getirip ber diýdi. Şowa da ortada küç tyýarlar boldy. Küçli ýaryp dik batır diýdi. Dikseň dik diýdim. Şeýdip ikimiz töýärde küçde başladyk. Arkaýynlyk, ýigitlerim hemmesi biziň daşymyza aýlandylar. Hal moly hemişe içki girip daşykyp dogdurlap ýördi. Asyl ojokdaky gadana da wagtyna tügüsi atylman şo gaýnap durýar eken. Biziň kellämiz küçde şeýle bir galypdyr bolun, o zatlar duýmaga beýlede dursun. Hatta garanky düşüp sıraň ýakyryndan mukyt bolmanlar. Wagt ýary iýje ýakynlan eken. Birden işik açylyp "Salamu aleykum" diýip bir niýatanyş geňse eşdildi. Peh diýilen ýaly ýüzümizi galdyramazdy. Dykma serdaryň egininiň şiýinini ýalpyladyp üstümize abynt duruny gözümiz düşdi. Şo demde sar takkal Han mollanyň kimdigini bilip galdyk. Men tärimin başyna asylgy duran ýaraga ýetmek hyýaryna tart ýerimden turdum. Gul ýeterim ýerinden gozgonny. Göz açyp ýumosy salmam geçmän, dykma serdar batyr görüşeli diýip gelip elime gysymlady. Bir ellenem gul ýeteriň elini gysymlady. Oň bile bile giren bir ors baýary bolsa, içi ýyşykda el tapançaly durdy. Men gul ýeteriň ýüzüne ahmyrly seredip, diňe hyrsymdy işläp oňdum. Olam şo hereket bilen maňa jogap berdi. Töwerimizdäki ýigitleriň hemmesi ör aýak üstüne galan eken. Olaň ýüzi bir gyzarýady, bir bozarýady. Goýa külürlüne döndü. Olaň haraşlaryny diýişleşip galyşlary boldy. İçi ýyşykda duran baýar ors diline bir zatlar tamyrdydy. 5 tane kazak, ýene de 5 tane jigit poşşuýa girdi. Olar urtut tärimin başyndaky sodunlary, hatarlary, galyşlary ýygnadylar da çykyp gitdiler. Bir kazak bilen bir jigit boldy, içi ýyşykda elleri ýaraly, her gaýsy gapyň bir söýüne söýenip durdy. Dykma serdar oturuň diýip buyruk berdi. Ýerlerimizde oturduk. Ýyşykda duran rus baýary hem dykma serdaryň ýanyna töre geçdi. Dykma serdar gul ýetere ýüzlenip, "Ha serdar, siz kimleri öldürmek üçin dillüşip andyşdyňyz?" diýdi. Gul ýeter pıttasıt dedi berjek galetdi, men ýüzüme seretdi. Men ýüregim agzyma geldi de birden. Dykma, onu menden sonra diýip gaýgyrdym. Dykma serdarym beýlekilerim men ýüzüme seretdiler. Kimde kim? Göýektepe'de biziň ikimizi paralyp sırtyndan satan bolsa. Şo söwda bilen razylaşyp, sen ýaly eginde şiýin nakynyň bolsa. Şolaň baryny uçdan tutma gyrmagy boyun bolup andyşypdyk. Emma biziň gorslarla işimiz ýok diýemde, dykma serdar durup bilmedi de batyr gaty edibermi? Ine ýaşulyňyz serdarym bar ahir diýdi. Onny men o serdar bolsa öz ýerine serdardy. Bir ýerde hal mollaň öýüne gapany düşüp oturýarkak bize oň serdarlyk gerek derlidim. Şu ýerde biziň hemmemiz serdar diýdim. Men bir aýtşygym aýdaýyn. Sen zoň serdar bilen gürleşde otur diýdim. Hanaga sen berk belli. Iň birinji sen dykma, şiň nakynyň. Gulbatyr dakyny. Ýogul serdar dakyny. Amanýat işan nakyny. Garahan işan nakyny. Nurberdihan ölmedik bolsa, olum dakynyr diýen maň ýerine ogly Magtym Gulhan nakyny. Nurberdihaняň syýylyk berilen aýaly, Marly Guljemal hanyň bolan ogly Ýusup han nakyny. Olar Orslan gelmegine razyçylyk görkezip, Maryň tüpeň atman tapşyrdy. Şu atlar dogurmudykmy diýip soradym. Emma ýerden teda çykýar. Dykma serdardan çykan ok. Öýüň içine bir meýdan suw tepilen ýaly boldy. O sözlemän ýerden çykyp oturan soň men ýene dowam etdim. Dykma. Ine biz andyşypdyk. Şoň üçinem döňük adamlaryň barsynyň ýoguny ýanyp, külüni asmana sowurmalyk. Eger olar biz öldürmezimizden öň öz ajaryny öläýin bolsalar, olaň maslygyny görden çykaryp, otlamalyk hem külüni asmana sowurmaly diýip andyşypdyk. İşana pirine seretmän. Baryny gyrjakdyk.
Sebäbi dıkma, sen ýeginindäki ýalraýan şiýiniň şo göýekdepede dökülen ýetim ýetirleriň ganydyr. Ilim gözüniň ýaşydyr. Şoň şenem hükman sen hakyň ölümdir dıkma diýdim. Men bu sözlerimden soň töwerekde oturan ýigitleriň hemmesiniň gany gyldy. Hatta gowzanyşyp oturanlar da bardy. Bir ýarym bolsa durup bilmän gözüne ýaş aýlady. Emma ýaragysyzdyr ahyry. Hatta gylyjan beýillerine däli. Magtymly göýekliň ýöne ýaraýtmandyr ahyry. Ýigidiň bolmasa ýaragy aty, şonu belli biliň, ýokdur gaýraty. Egerde şo ýigitleriň hey bolmanyna gylyjy tärimin başynda bolman beýillerine bolan bolsady, men gurrugyndan hükman sogurup aljakdylar. Ak paşa adam öldürýän ýürüýtewir şark ýatadanmyş. Adam ýene şo şarka salýarmyş diýen ses odurlanam gulagymda degip ýördi ahyryn. Bir şeýli göhüm aslynda ýaşap ýördi. Eger munyň ýaly 5-6 ýyl seber bilen gutuljagym öňünden bilen bolsam, men şo wagt dykma serdaryň boýunyna togutup Hudaýdan öňe boğup zanlalardım. Näme de bolsa öýköýün dykma serdar meni geplemän ýeňdi. Men soň Gulyeter namartlamada biraz guzurlan nep serdar almırdım. Bundan soň Gulyeterim biraz dayandy. Ha serdar. Başka näme sorajaklaryň badiýdi. Dykma serdar aga. Siz kimler bolup andyşdyňyz? Ýa-da şu oturanyň hemmesi andyşdymy diýip sorady. Bir görsem Gulyeter ýigitlere gözüne elap plany nep sanamak hyýallandy. Arasynda maňa da gözüm tegelýär. Ýene men öňürtmeli boldum. Dykma. Bir dil duşup andyşan repetli badyk. Emma olaň bir näse bir taýda ýok. Ýigitleň köpüsi o dil duşukdan habarsyz adamlardyr. Bular soň gelip biziň toparymyza goşuldylar. Bu oturanyň arasynda dil duşuga birinji goşulan men bilen Gulyeter serdardyr. Garanlaryň öz dili bar, özler aýdyp biler diýdim. Gulyeterim men aýdanam tasdiklady. Şo wagt biri, üçüncüsü mennim diýdi. Ýene bir dördüncüsü mennim diýip seslendi. Beýle ýandan ýene bir beşinji mennim diýdi. Dogrudan şu oturanyň arasynda şol anty oturan şu beşimizdi. Altıncymyz bolsa öýesi Halmollady. Ol şo wagt içişikde eňere giren doňuz ýaglutdan oturdy. Asal mümkinlikden soň bir çetden menim altıncı hüdüm diýip bir ýigdiň sesi çykdy. Men bikim kädip şo tarap nazarmaýlamdy. Beýle gapdalla ýene biri menem şolaň biridim diýip goýgurdy. Görsem bular ganygyp oturan ýigitler ýerlerden gaýgyrşak men ýok olar ýokdy. Atradan habarym ýokdur, näme gaýdýarlar diýip goýgurdym. Ýadyňyzda bar bolsa gerek. Bir murtluk ýigit bardy. Söýüg diýerler. Ana şol ýene de bir topar ýigit gylyp barýa. Hawa ýadyma düşýär diýip Kanabatyryň sözüni tasdiklady. Aman Batyr bolsa, we olar soň gelip goşulmadymy näme? Ol andyşan wagtymyz olan adam ýokdy ahyry. Olar heret. Ýok ýeriňizden bardyk diýip gaýgyrmak näme gerek diýsene diýip oturan ýerine goşunyjydy. Öwürmat Batyr gurrundy dowam etdi. Hawa. Şoň şünem men beýlekilerem gany gylyp nähak ýerden öýlerini oda süsürerler diýip gorkdum-da. Olan habar ýokdur. Yalan aýdýarlar diýip gaýgyrdym. Ýöne bir sözümden peýda bolmady. Gaýta o ýigitler beterini tutdular. Ikidem ýerinden turdy da Batyr dogry aýdýar. Biz şol andyşyryň wagt ýokdyk, soň geldik. Andyşyrynyň habarsızlygymyzdan bak. Biz şol andyň şirenini şu wagt eşitdik. Ýöne biz şonu bolmadygym bolsak, bollugymyz hasap edäýin. Serdar nigiraňyz goguz bolsa da kaň. Eliňizden elini aýamaň diýip gadap bile gaýberdi. Mundan soň menim näme diýjegimi bilmedim. Biz orsça bilmesegem aga ulundan aduluk aňlaýas. Ors beýigi elini bir gedek bir gedek gazana tarap uzadyp bir zatlar diýýärdi. Oň boluşy bulary naharyny ýenlerinden soň äkidelliýänimeň diýýärdi. Dykma serdar bolsa naharlaryny ýedirmän sürülýänimeň diýýärdi. Ol ikide bir howa parçalaşdylar, gaýgyrşdylar. Ahyr dykma serdar we beýik naharlaryny tiýdiýsinler diýýärdi. Oň näme diýýäni düşündirdi. Halmolla çanakly getirip tiz nahar salışdyryp berdi. Nahar ip uğramak soran wagtymyz serdar. Eden hyzmat üçin Halmolla näme taňry ýalkasyň bolsa ber diýdim. Onda Gulyeter serdar, dykma serdar öýdüp, "Hana serdar. Ben bile dilluşup andyşanyň birim, ine şu Halmolladyr. Onu özüňe bilýän bolsaň gerek" diýdi. Dykma serdardan hiç şeýle jogap bolmanyň soň ol Halmolla öýdündi. "Ay Halmolla. Tapan kesine bereket.
Sen şu kesfiň behetmegin. Şundan çörek taparsyň. Sebäbi zamana edil sen ýalyň zamanasy bolupdyr. Ýöne men sana bir aýtjakladymma. Sen şunu ahar bişirip ýören aýalyň senden mertdir. Şundan soň ýigitleň her haýsy bir zat diýdi. Biri it mundan göpaldyr diýe, ýene biri her bir aýal mundan mertdir diýe. Ahir bir oň dogry ýöne dikilip aýhal boldy. Ýörsem bilemok, ýöne gelmesem. İýrugy geçsen kelläň almasam, aýalymyň gyňyzyny başyma ataryn diýip andyşdy. Awondan biri atlandyryp sürüp urdular. Oğullan çykan wagtymyz görsek, 100 atly kazak bilen 100 atly jigit howlyň daşyna halkalaýyn aýlagan eken. Sürüp aşywa delipdiler. Soňa bizi kazarlar süýletdirdiler. Sibir uratdylar. Ýöwelmurat Batyr bu urunun tordum eden madyna tersegine söýenip yatan Aman Batyr yatan ýerinden birden dikine garlyda Kanybatyr öýlendi. Gördüňmi Kanybatyr? Ine sen ynamdar mollaň eden işi. Ýerim onu näme diýersiň Kanybatyr? Kanybatyr bolsa dilim agdym ýokdur Aman Batyr diýdi. Walla men şo molla hiç wagt ynam ýokdy. Aman Batyr sözüni dowam etdi. Men muny Kanybatyrda telim gede gaýtdym. Oho, Kanybatyr, şu sar sakkal hal molla özü geň adam däldir. Şundan diňe goglukdan başy hemme zat çykar diýen. Emma bi ýalňyşýan. Şu adamdan erbetlik çykdy, onun erbetlik çykmasa adam ýokdur diýip hiç ýeň berenok. Men aýdýan, nebitine ejid adamlardan oslanyň çykar. Men şu mollaň gata nebitine ejid görýän diýen. Onna bi ýok, alamançylygy diňe bir nebit sürelçemek bolmaz diýe. Hana, görünýär sen hatam kerde mollaň gara nebit şeýle eden işlerini. Öz doganlaryň gara nebitleri şeýle görnätdiler diýsen bolmaýarmy şonda diýip. Ýöwelmurat Batyr Aman Batyryň sözüniň üstüne goşdy. Aýdyňda ataňdan galan zatlar paýlaşmak üçin seni bir batman joguna da almadylar. Binäme? Gara nebitiň etdirýän zady dämi? Waq ugurunlary men ýaňy eşitdim ahyry. Şunça ýolla şurup gelsegem men o zatlardan bir habar ekenim. Eşden bolsam diýerdimle. Aman Batyr sözüne tägelçe diýini berdi. Ýöwelmurat Batyr togra berdi. Awa ýerin soňy näme boldy? Kanybatyr şuňurup pikire düşüp eňegini bir elden tutup gözüni bir nokada dikip oturdy. Onuň öňüm ýeti gözleri durdugyça ýitelip barýan ýaly görünýärdi. Ýöwelmurat Batyr Aman Batyryň sowalyna "Hawa, 6 ýyl seberde bolup ýediğimiz sagaman gaýtyp geldik" diýip jogap berdi. Gelenizden soň bir azar bermän durdularmy diýip bu gede Kanybatyr sorady. Gelenimizden soň bizi general ýanyna çagyrdy diýip Ýöwelmurat Batyr gürrüň vermäge başlady. Siz galtamançylygyňy goýjakmy ýa-da ýene başlarsyňyzmy diýdi. Ol ýeter baýraga. Tä ýölünçem. Bir dögüm çöregimi bersen goýaryn. Bolmasa goýman. Sebäbi başga men elimden gelýän hünär ýok diýdi. Şoň şüýnem onu jigitliň arasyna gullukda goýdular. Oň ýüregine arzuwşady. Muradyny ýetdi. Biz bolsak, sen gullugyňam gerek däl çöregiňem. Ýöne bize adam tarapyndan azar berilmän. Ulugymyz diýense sen bolýar diýdik. General, sen şo diýeniňiz bolar adam size azar bermez diýdi. Azar görmän ýöresmem ine şu. Kim ýeşden, kim diňden? Şu ýeretine. Ýöwelmurat Batyr goýa damagy dolup sözüni soňlap bilmeýän ýaly gürrüňi şarpak etdi. Azar däl, zulüm etdiler diýsene. Aman Batyr için ümletdi. Adamdan adama şeýle zulüm ýetermi? Ýeke ýalyň ýygylyny gana ulaşdyrmakdan agyr zulüm bolarmy? Ol gürledigi çagazy. Men dostlarymyň şeýle agyr hallarynyň hikaýasyny eşitdim gelenok. Emma nalaç bu zatlara çydasamam çydamaly, çydamasamam çydamaly. Çydamaly diýip o gaýtalap gaýgyrdy da ýüregi hoglaýan ýawrup birden ýerinden turdy. Ol ýerinden turanyna gözüniň oň garaňkyrap gitdi. Bir ugru ýöreme hyýal etdi görün, aýagy diýen etmän entrekledi. Ol Ýöwelmurat Batyryň halyny gözüne getirip ýüregi odalyp oturdy. Ol gadaba çykanda şunuň ýaly huşy başyndan uçýardy. Ol şu wagtlar nigräni sapallyken gitjekdi. Batyr, öwrümüň giň tut diýip, Kanybatyr taşyrap ýerden turdy da onu gujaklady. Batyr, otur, demeňi dürse. Sen häzir ýöz huşuňda däl, huşuň aýlan. Ýöne Aman Batyr oturundan soňam wagt bilen aýynjap bilmedi. Hawa çydamaly. Ýöne haçana senle çydap gelip bolar diýip, bu sözleri öz başyna telim gedek gaýtardy.
Onun gözlerinin içine kan uylana dönüpdü. Aman Batyryň agyr zorluk, sütem zirarly görülen horluklar hakda görüňler diňläňdi. Öz içini geplede birden gadaba çykyp, däli porhan bolmak häsiýetiniň bardygy. Özmürat Batyrly Kany Batyra mälimdi. Eger häzir onu Kany Batyr saklamadyk bolsa, onuň ümdüdini tutturup bermegi mahmally. Belki ayak getirdi bolsa, hal mollaň iýdegine çykmakdan aýtmazdy. Özmürat Batyr gölün her näçe agyr bolsa da, urguky dünýäsinde her näçe apy tupan gopsa da, öňkü bolşuny saklap paragat gyşaryp ýatyrdy. Ara bir tukat ümtümlük düşüp gitdi. Bir meydan dymlandan soň Aman Batyr, bir wagt men ýaş wagtym Nurberdi hanyň 40 perrazy men boýnumdan zırlap, dara gazynyň aşagyny eltenne. Meni dardan moşudan sen bilen Kany Batyr dälmedi diýip, Özmürat Batyryň ýüzüne dikanlady. Ol, eger şeýle bolsa, sen aryň üçin bir hut şu wagt atlanmaly diýmekçidi. Onuň gürrüňi haýy tarapa burup uranyny aňlan Özmürat Batyr öňkü paraçyly bilen gürledi. Hawa Aman Batyr, şonu seni boşadan bizdik ýöne, sen bira ýastyga söýün. Bizim gürrüňmi diňle, men heniz gürrüňmi oturamak. Bolýa şeýle bolsun diýip, Aman Batyr telefona söýünde dymdy. Bir howa hemmetem dymdy. Damaşdygy Kany Batyr boldy. Soň, hal mollan ämmolly diýip sorady. Aman Batyr Özmürat Batyrdan öňürtdi. Zan ýalňylyk bilen, "Ine saňa gerek bolsa, ýüregimde dert goýan mollany ýene bu ara getirip sokdy" diýip hyrsyny işledi. Başyny ýaýkady. Molla näme boljakdy diýip, Özmürat Batyr gurruna başlady. Hiç de adam bolmady. Kany Batyr. Soňa molla ýysylyk eden bolup, hal ýysadyny alypdyr. Häzir bolsa o molla ähli arkasyň owurlarynyň padşahy bolupdyr. Indi onuň molla lakama aýrylyp, sen Batyr lakamyň bir ýerlerde awçy boluşy ýaly täze lakam alypdyr. İl arasyny onuň adyny Halbeg diýip ýöredýärler. Arkasyň ähli tüýkesme owurlary bolsa, şondan birinin gymyllaryny bilmeýärler. Hemmesi şoň bilen bilikli owurlyk edýär. Olam şolaň ýataşýarly. Bir ýylyňa mişik aýdypdyr, ynanyň adamsyna Hudaýdan beter nanýar. YouTube Mirasym kanaly. Onu näňse beýle bolýar. Diýip Kany Batyr düşünmän sorady. Aman Batyr Özmürat Batyrdan öňürti gürledi. Onu näňse bolarmy? Ýataşýark bolanyna, baýuşyň kyýaly ýatan ýerine ırskaly agdyna gelip durmalydy. Meselem, anha şeýle bolýar. Diýip Özmürat Batyr düşündirmäge durdy. Men ýaly bir pukoraň atyny owurlap kösüýärler. Ertesi ol adam Halbegiň üstüne baryp begagy. Men atymy owurlany tapyp ber, şunça höýünjiň wa diýip boyun burýar. O bolsa ertir gelip gaýtarýar. Ertesi ol ýanyna baranyna şunça höýünji bolsa ha tapylsa da tapylaýjak diýär. Pukora ne alaj etsin? Diýeni tapyp berýär. O bolsa owurlanan malyň ýarpy bakasyny alyp owuru ile bölüşip otyr. Baýarlaryň beýiklen haýsy bir ýeriň ýanyna barsa da ýene şol adam ýüzli awryly. Kany Batyr tersegine söýenip ýatan ýerden birden dikeldi. Hudaýyň meni gul edenine şükür. Geda edenine şükür diýdi. Ahir şuna salyp müjürret geçirene de şükür. Hal molla ýaly ansapdan aýrmasa bolýar. Aman Batyr oň gurruna çala jel gyrdy. "O näme üçin, Batyr?" diýip sorady. Adamlar ýöl gara nebisleri üçin bir ýerine ansapsyzlyk edýärler. Ýylanyň agzynyň jeheginiň bolmaýşy ýaly adamlaryň bir-birini edýän zulmynyň, tüteminiň jehegi bolmaz eken diýip Kany Batyr käýinni. Adamlaryň hemmesini diňe hal molla meňdeşleriň aýagyny asmaly Batyr. Ansaply adamlar kän ahyr diýip Aman Batyr garşykdy. Kany Batyr tetini çykarmady. Özmürat Batyr Aman Batyryň tarapyny tutup gurruna başlady. Hawa. Ansaply adamlar gaty kän. Asal her milletde kän. Ine men sebere baramda şu Stepan aga duşdum. Asal oň özü şu ýerde kän. Bir bärden baran badymda türkmenler geldi diýip eşitip o biziň ýanymyzda gapdyr. Gelip biziň boýnumyzdan gujoklap hemmemizi görüşip çykdy. Olar Kawkaz tarapyna demir ýol soşulyny edýän eken. On asly päle eken. Soň ony biziň tarapymyza geçiripdirler. Bir gün
Sen padşaha karşı 70 ettin deyip tökme edip pahiri Sibir'e iýeripdirler. Biz oň bilen bir ýerde duý demek bolduk. Ol adam bize gaty köp gürrüňler berýärdi. Men ol adamlary ýürek bile gowy görýärdim. On gürrüňlerini üns berdiňlerdim. Men onuň öz şak edişinden hem has ägirde adam ekenligine soň göz ýetirdim. Stepan ağa bizden kän ýoň baryp, bizden bir ýyl öňüm ýylyny olurdy. Ol bäri gaýtsak bolup bilen bilen hoşlaşyp durka maňa. Sen öýüňde näme sargasaň sarga men ýokma öýüňde bararyn. Sargamasaňam baryp sagryň aýdaryn diýdi. Men geň aldym. Ölçümden. Äýşi barasam ýok. Göwnüm üçin aýdan ular ýanra. Menem göwni üçin aýdan ular ýaýnyp Stepan ağa barsaň men maşgalama salam aýt. Saglygymy ýetirdiň boldum. Stepan ağa bilen bilen hoşlaşyp ýola düşdi. O gelip maşgalasynyň arasyna bir näçe gün bolandan soň biziň obamyza gelipdir. Sonra bize biziň öýümde tapypdyr. Mamygyň işiginden baryp men salamym hem saglygymy ýetiripdir. Näme kim zadyňyz bolsa aýdyň, men kömek ederim diýipdir. Mamygy bolsa oňa mümkinlik edipdir ýöçünden. Bu bir geň zat däller, ýa jansydyr, ýa içaldyr, ýa bolmasa zady göýdür, göz bagçydyr. Biziň öýümüzi götürmekçidir diýip oýlanypdyr. Gorkupdyr. Biziň hiç bir kim zadymyz ýok diýip oň öňüne çaý goýup saçak atypdyr. Onu bakymrak uğradyny kim görmändir. Stepan ağa bolsa hiç zady göwünde getirmän Sibir durmuşundan meniň hal ahwalymyň gürrüňe oturupdyr. Çaý öňüne çekip saçak açan Stepan ağa saçakdaky şöregiň tötökdigini görüpdir. Bulan ýen jogun şöregi. Ýene kim zadymyz ýok diýerler. Bular gaty mer zadymlar diýip içini gepledip turup gidipdir. Ýöne Mamul Stepan ağa turup gidenden soňam ýynjalmandyr. Öz barlany bilen oňman gyzyny aýgyz, ýank gözümiz baglap zadymyzy götüren ulaýmasyn, zatlaňy barla. Ýogsa orsyn ýere gelip hal ahwal soramak nire. Bir geň adam däller. Zady goý gözüňi baglap giden soň, zadyň bir näçe günläp gözüňe bar ýalyp görnürmüş diýipdir. Olar şey dip Stepan ağa gidenden soň bir näçe günläp zatlaryny barlapdyrlar. Onun zatlaryny barlap ýörmek halit ýüreklerine düşüp ýerip goýupdyrlar. Ýöne aradan bir näçe gün geçenden soň ýanky zady goý göz bagçy ýene gelip oturup beripdir. Bu ýerek gelende Stepan ağa arkadyna bir putdan gowrak ak un hem alyp gelipdir. Geçen tapar gelemde jogun şöregi ýanyňyzy gördüm. Şoň şönem şu zaga ak un getirdim. Ine de 20 manat pul jemläp getirdim diýipdir. Bu göz bagçyň bu taparky bolşy Mamula hassa geň görnüpdir. Ol uunu hem Stepan ağan kapçığından çıkarıp koyan pulunu almazak görüpdür. Emma Stepan ağa, siz hiç utanmaň, alın. Men Özmürat Batyra wada edip gaýtdym. Halyňyzdan habar tutup durmagy. Men siz dedemok diýipdir. Soňra ol ýoňuny oýlan çaý içip, tötökden az kemiyip, boşadyp beren haltadan alyp hoşlaşyp gidipdir. Bu gedek göz bagçy Mamulun gözüne Hydrata bolup görnüpdir. Şu Hydrata bolup bizim gözümizde görünýän ulaýmasyn diýip öz pikirini gyzyna daýdypdyr. Oňa Hydrataň görnenini gören ýerde aýdyp görmegini diýip sargapdyr. Bu uny iki söz jogun ununy garyp çörek edipdirler. Köpsüni jogun unundan edenlerinden soň ol un köpe ýetipdir. Oň şeýle Mamul Hydratanyň ununyň bereketi uraşky. Eger ýöňümizde şoň ýaly uny göden bolsak, oly ýem gutorardy. Bekeni ýedem gutornok diýip begenipdir. Ýöne ahyry ol unam guton kurlap, ýekece ýugurmy galypdyr. Ana şo gün Stepan ağaň ýene bir bowdak un alyp gelmegi Mamuly on Hydrat adyna hatem betarnandypdyr. Ol şo dapar Hydrata zanyp ta Stepan ağaň aýagyny ýykran eken. Näme de bolsa tırsaklap durup beripdir. Stepan ağaň dördüncü gedek geljek wagt ýakynlaşanyna men özüm Sibirden geldim. Stepan ahir sapar gelende o plan wagt geler diýip men geljek wagtymy aýdyp gelipdir. Sebäbi ol biziň haýsy wagtrak geljek müddetimizi bilýärdi. Menem mana şoň diýen wagtraklar gelipdir. Şoň şeýle Mamul gelen günüm maňa Hydratanyň ýolugony hem oň beren kömegini gürrüň edip berdi. Men şondan soň Stepan ağanyň hakyky merdadym ekenini bilip galdym. Öňüňe azkem anamsyzlyk bilen garanlygyma gyzalat çekip utanyp ýüzüm gyzardy. Elbetde men ýüregimdäki Stepan ağa bilmeýärdi, emma şonda da men ökünüp aňyryna çykyp bilmedim. Mamula bolsa
Ay mamugul Hıdırata bizim kapımızdan näme işledin? O size kömek gören Stepan ağadır dedim. Men baydan dedim goýa bir gıdıkly, o düýüş görüp yatan adamy ukudan oýuruny alyp boldy. Mamugul füýüzi hyýalynyň aýrylmagyny kyn gördi. Stepan ağa men geleni beştip geldi. Mamugul şo wagt men aýdanlamyň hakykatlygyny bildi. Mundan soň Stepan ağa men bilen ýakyn gatnaşyp açdy. 17-8 ýaşly ogly bar. Olam kakady bile gelip ýörenişdi. Men oglum ağa giderini hemişe oň ýerine düşüp giderdi. Öýleri ýaly bizi yatıp durýardy. Henidem olarla gatnawym öňkü ýaly. Ýöne şu tapar bärik gaýdamda olar duýdurman gaýtdym göre. Şoňa bir näme gynanýan. Ine dünýäde şeýle adamlaram bar. Öwedmirat Batyr gürrüň oturdum edip uludan demin aldy. Aman Batyr, Kany Batyr öýlendi. Batyr, Stepan ağaň nähili adamdygyny gördüňmi? Öwedmirat Batyryň dogany ulany Seýitmirat beg ýaly. Sen ağalaryň ýalyň müňünden bir Stepan ağa go ahyry. Gize bir çene barıpdyr diýip olar ýatmaň gurrun etdiler. Emma şondan soňam olaň öz ara gurruny wagt bile ketilmedi. Olaň sesi gize ýarymdan ağanyň soňga aldy. Daň saz berip şu tamyň üstüne abynt duran beýik şynaryň üstüne ýatan uşagylar ýaňy zywrlaşyp başlan wagtlary ýene tamyň içinde güňle sümürdi başlaryny. Beýümürdi Kany Batyryň sesidi. Ol hemme kişdeni ýer oýanypdy. Bir betbagy sırada akşam tas gözümi gapypdy. Asal bir sıra näme gerekdi diýip öz başyna hüngürdeýärdi hem başı uçda ýanyp duran sırany söndürmekçi bolýardy. Ýöne sıranyň ruwadyny toglamagyň takadasyny tapan okdy. Munyň baran ýeri emel tilsim. Näşe sıranam tilsime urup durar diýip ol käýinjiniň dowam etdi. Ahyrym sırany çüýşegiň deperinden üfläp söndürdi. Onuň ýene de öýdülen gurrun dowam etdi. Müňümi bir kiset şunun bir çüýşegini ýarap biljek däl o. Ýene şeýle tilsimler emeller çykarýan millet bilen uruşup batjak bolýar. Bizim bir başyna turşy çykan. Olar iki tane çöpi bir-birine sürtünni ýalynlyga çykyp dur. Asen bolsaň bir demir bilen bir daha çakıştıra on gapdanyna aşkarlanan paýta goýup zordan odalýasyň. Ol Göktepede bolan urşy. Dökülen nähek kanlar ýatlap köp hapa boldy. Soňra general Skobelew ýatlady. Yakup Ermenini ýatlady. Skobelewden ýonkyren goşunyň ştabyna Yakup atly adam mady. Ol adam Abozyň naşarlygy diýen ştabyň dilmaşlyk işini alyp barýardy. Oň şeýle türkmenleriň berk belläni şol adamdy. Onuň ýegini çiýinli, taşy öskün bolup öýdüm türkmençe gepleşen üçin Öwedmirat Batyr, Kany Batyr ýaly köne türkmenler ony Ermeni diýdiler, hem oňa Yakup Ermeni diýdiler. Emma ol Ermeni bolman Yakup Garabaglydy. Soňra Kany Batyr gul bolup eýrany düşýüni ýatlady. Öýdüniň bir batman joguna geçmeşini ýatlady. Hay naýyn adamlar diýdi. Maňlyny ýatsy goýdy. Köp ýaşadyňyz 100 ýaşajak. Ýene näme üçin bir-biriňize ansapsızlyk edýäňiz? Näme üçin beýdýäňiz? Dagda gelip ýören çöl haýwanlary bir-birine rehim edýär. Eýdeňiz. Öwedmirat Batyryň Aman Batyr ýatan ýerlerine munyň käýinjini diňläp ýatyrdylar. Aman Batyr adamlar öýleriniň gara nebitleri üçin edýär Batyr diýip ýerinden turdy. Käýinjiň peýdasy ýok Kany Batyr. Adamlar öýür diýenne diýerler diýip Öwedmirat Batyr turdy. Bular çaý çörekden soň her haýly bir tüpeň alyp awy gitdiler. Giýişläp gylarken wagtlary bir keýik bilen bir näçe guş alyp geldiler. Şoňyň ertesi Aman Batyryň oglum geldi. Onuň gelenini Aman Batyryň giýip habar berdi. Onuň mehmanlar bilen salamlaşmaga da gelmedi. Aman Batyryň degnasyny degdi. Ol ýeriň asty bilen mehmanlar duýdurman. Oňa agzanyny gelenini aýtdy. Diňe şondan soň ol salam berip geldi hem mehmanlarla görüşüp saglygamany soraşyp gitdi. Aman Batyr ogul gapydan girenden soň tä çykyp gidýänçe gahar nazaryny ondan aýyrmady. Ol çykyp gidende bolsa, aýyryndan gaharly garap ahmyrly başyny ýakady. Men şoglumy näme etjegim bilemok diýip käýinmäge başlady. Öldürsem gahanly boljak. Öldürmesem muň bolup birji haýwanyň gowy däl.
Geleni gidenen bilen ok. Asıl göz yer görün ok munun. İru giyeceğim şundan goğuz çıkar ödem ok. Şu hal moğullu yali beyiklen, bayarlan, şuğul nedir yürürüm kaydip korkyan. İnnem umutlu durun gölün inşallah inne oğlum molaysa. Şun adını yanap at takman. Ay beyle olmaz da deyip Murat Batır aman Batır'a gugurluk bereni al oldu. Kanı Batır oldu. Şuğulçuluk goğuz at değil ahır deydi. Beyle olmaz diyeme Batır deyip aman Batır için gepletti. Şundan korkuyum köptür. Yağışyeni yaman tanayan doňuz bolsa şeýle dermi? Ene görüp dura atasynyň öňüne mihman gelipdir. Eýem gelip görüşde bolmaýam ahyry. Näme de bolsa soňuny görüvermek gerek Batyr. Käýinmek gerek dälip Murat Batyr onu köşüşdirdi. Büyüş dostuň güni awşamlaryna uzak gejelep gurrun edişmek bilen. Ertedem ýerden awy gitmek bile geçýärdi. Şeýle ýagdaýda olar wagtyň nähil geçýänini duýan okdular. Bir gün Kanı Batyr hasap edip gördü. Murat Batyr kesiniň bir ýere gelenine bir ay ýakyn bolupdyr. Berip ýatmagymyz bolmaýar. Men gelenime bir ay ýakyn bolupdyr diýip ol dostuny öýlendi. Näme bir ay bolunny, 2 ay bolunny. Sen malyňy ýagy sürýärmi ýa öýüňe ururýarmy? Ýatda näme aladan wa diýip aman matron garşykdy. Olay diýanyň şeýle werin ine men ýerimde mamul ýakagarly diýip Murat Batyrym dillenni. Näme? O garryny ýagy götürür diýäňmi? Ýok, oňşuk tarapy kynmyka diýän. Hawa meňeme malymy ýagy sürjek, öýümi owurjak many ýok gülün. Murat Batyryň ýygyny ýadyma saldym diýip Kanı Batyr onu gollady. Eýle bolsa men sizi ýola salaýyn. Ýöne bugüne mertirem, men hezet hormatymy saklap duruň diýip aman Batyrla alaşdy. Dostlar oň diýeni razy boldular. Mehmanlaryň ertir ýola düşmeliginiň agşamy 3 dost iň soňky aýgytly maslahatlaryny etdiler. Gürrüňçülük erenler öýleni dargatdylar. Taamda hemişeki ýaly üçsünden başga adam ýokdy. Kanı Batyr diýip aman Batyr söýle başlady. Murat Batyr uzak ýollan bir de geňeş masla soruma gelipdir. Indi muňa geňeş bermek biziň işimiz. Munyň meňinde 2 ýol bar. Ýa-ha ýunkyýaly çekip çyda paragat gelip bermeli ýa-da dogany bolan Seyit Murat begi. Hal mollany ýanyň mollasy mutgusy bilen güjük gyran ýaly gyryp ýunkyýaly Sibire gidip bermeli. Emma bolu Kanı Batyr sen bir daha ýadyňdan çykarma. Biz apar bir Murat Batyry Sibire ýeki bermeliler. Murat Batyr ýöňüm ýeki gitmendirler diýip Kanı Batyr arasyny goşdy. Dogry ýeki gitmenni. Aman Batyryň sözüni tasdiklady. Ýöne gurrun onu del. Olaň arasynda ikimiz ýokdy ahyry. Ine gurrun şunda Batyr. Murat Batyr bizi ölümden uturan soň kowsarmyz ahyry. Hakykatdyr diýip Kanı Batyr başyna atdy. Hakykat bolsa men bir zat göwnüme gelýär. Mame ulejany şu taýyp göçürüp getirilim. Yaraglanıp 3 atly bolup atlanalyň. Ýok, man atlanalyň diýip Kanı Batyr tertegini söýenip ýatan ýerinde dik oturdy. Aman Batyr sözüni dowam etdi. Ýok, man atlanalyň da. Şol adamlary mollasy muhtasy bilen güjük gyran ýaly gyralyň. Ýok, man şu wagt gyralyň. Bolmasy ýene bir näçe ýyldan soň dyýdan ara wagt gaçardy, gözden nur gaçar. Emma bu şol adamlaryň sanyny artdyralyň. Plan serdary, plany hanam ýok ediliň diýip Kanı Batyr ýene bir näçe adamyň adyny tanaşdyrdy. Aýby ýok. Olaram ýoklaryň diýip aman Batyr oňuly alaşdy. Onuň düşmany iç şapan ýaly şapalyňdy. Dogry ýanaralyň işigini türüp baralyň. Aga, biz şu sebäple görä şeýle iş etdik diýip barnaýdalyň. O şondan soň o bizi kesip dograp näme etsin. Kanı Batyr başyny ýakap oň sözüni böldü. Tahay, başta alışın akıllılıktan nügölün soňuny ýoýdyň. Gadim eýýämde bir kazy bolupdyr. O kazy oka oturan kitabynyň içinde kimin kellesi mim ýaly kizijik görüp sakkalym uzun bolsa, ol adam akmak bolar. Kimin kellesi toguluk, ulu bolsa, sakkalym 2 tutum bolsa, ol adam akylly bolar diýip ýazylan ýerini görüpdir. Bu kazyň sakkaly uzun kellesi hem kiçeken. O kazy tüýüz akmak men o diýip oýlanan. Kelle bolsa owurram, sakkaly bir gysgaldaýyn diýip sakkalyny 2 tutum ölçäpdir. Ölçän ýerini bir elden kysymlap, bir elden aşagyndan ot degiripdir. Sakkala ot düşüp lowla uranyna
O da zaman elini çekipdir. Takkara duruşu bilen zat galman yanıp eňi taýyp ýalyp galypdyr. Şo ýerde hem ýurda döňükli eden serdarlary hanlara garşy dil uşup andyçypdylar. Soň olardan başga da ýöne bolsaň gaçyk bolanlar da şo ýere ýygranardylar. Şoň üçin şo ýeriň gaçybatar ady köplere mälimdi. Tahay. Bir de gaçybatar diýip täýülünçe ýöl galasyny elinden berjek däl diýip aman matyr aýtdy. Sen o galaň näme? Töwrüni 100 sany sallat bilen 100 sany jigide aýlasa hiç gutardyr berdi. Näme oň üstüne daşyp oňjakmy? Oň gizlen skalgasyny näçek? Kanwatyra maňsat ýan bermek islemedi. Daşmaýrantalar? Niçikmi? Bir dag beýlesinden çykyp sırtyny awlap durdum. Asyl ogrun geçelge bilen ikinji berkime gaçyp ataryn. Men sumat bolan olaň sırty duýman galyny oňmarmyň. Ogrun sıkalgan agdyna 5-10 sany sallady goýaýdym da. Hani görelin ýereg diýesin. Ýeke-ýekeden çykardyň, çykanyň awlar duraryn. Hani görün eleman nip gelmeýişini. Bu gaýta ýönküňçe de bolmaz. Olar ogry çykalgan nirden bilsinler. Sen galaň gelip geçen gaçkaklaň sany tajagy ýok. Olaň içinde hal molla ýardy ýokdur diýäňmi? O çykalgan hal molla däl. Oň babasy milionerler. On dünýäde bilýän bir sen, Ýoguzmat Batyr hem gul ýeterdir. Başga bilýän bolmaz. Asla sizden soň özümiň täze tapan ogry çykalgany sizden bileňizok. Gysanyň wagtyňyz eger isteseňiz, atyňyz zadyňyz bilen ýeriň aşagyny serke daşyrmak men boýnuma. Päy, muňy diýen gurruna seret. Men şonu ýokman ederim. Kanwatyryň bu sözlerinden soň aman matyr biraz ılalaşajak ýaretdi. Ay Batyr, şu gaçkaklyk gününe gezmek uzulma. Ýezbez bolupdyk diýdi. Näme bolsa ykballakyny görbermeli bol. Ol şu wagtda senin sesini çykarmana turan Ýoguzmat Batyr öýdürni. Batyr, bizim maslahatlamada sen näme diýen? Ýoguzmat Batyr ýuwaşça ardyňjyrady. Siz näme etseňiz, şo maňa makul. Ýönügül bir zady bar. Şu ýerde eden maslahatymyzy men Stepan aga ýetirip, oň bilen geňeşmeli bolarym. Ey Batyr, senem diýip, Kanwatyr göwün suçmedik gal boldy. Aman matron garşykdy. Ýok, Batyr beýle däl. Ol adama hukman geňeşmek gerek. Gep salgyndan ol adam gat köp zat bilýän adam bolmagy çemeli. Ol adam hem zady bizden gowy bilýär diýip, Ýoguzmat Batyr oň sözlerini tasdiklady. Belki o bir de başka bir amatly ýol salyp geler. Şundan soň Kanwatyr ymlalaşdy. Näme de bolsa bolar, öz maslahatlary bilen daňyň atany duýmany aldylar. Muny olar guşlaryň jagıl-jugul taýraşýan tetleri eşdilip başlaryny soň bildiler. Her hal olar günnäme pikirlerini jemläp belli bir karara geldiler. Häzirlik şu güýçleriniň ýetdiginden Ýoguzmat Batyra pul kömegini berip uramaly. Bir näçe günden soň aman matyr Ýoguzmat Batyryň ýerinden barmaly. Ol barynça Ýoguzmat Batyr Stepan agaň geňeşini bilip goýmaly. Eger Stepan agaň pikirem bulan pikirden bir çykaýsa, onda Kanwatyr hem ýaraglandyryp işe başlamaly. Soňky işler bolsa, soň görülýär diýip wadalaşdylar. Kanwatyr bolsa, iş bitenden soň men galama gelmeli diýip tekrarlaýady. Aman Batyr özüniň jemläp bilen puluny Ýoguzmat Batyra berdi. Aman Batyr guruply, özüni madarjy oňurýan daýhanyny. Ol epesli pul jemläneken. Maňa pul geregim däl. Öz günüme goýsalar, men ýykma özüm oňurýan ahyry. Onda da munşa pullyp Ýoguzmat Batyr almajak boldy. Ýok, senin pullar ýok manalarsyň diýip, aman Batyr pulu bir ýagylgy diýip, Ýoguzmat Batyryň hozunyň bir gözüne saldy. Malek sen bir nemejik malymydan bardy öli. Emma bir uzak ýola malek etmek kyn bor. Bu pullar sen biderek karşılamada bir yer tutdur. Malgar edin guruplan. Şoň üçin biz sana pul kömegini berýäs. Kanwatyr, ýürümiň uğruna men galama sowulyp geçerdim. Menem barymdan bereýin diýdi. Üç dost dağdan dağa tutturup oturuşlaryna günörtan bir ýerde düşdi. Çaý içip nahar edinip ýene ýollaryny dowam etdirdiler. Şol gün gadar ikiniň mahaly Kanwatyryň galasyna bardylar. Ýoguzmat Batyr ýödüniň köne giden ýerini hyrydar gözü bilen nazardan geçirdi. Bir beýik dağlar, kemerli beýik gaýalar şol öňkü görüp gidişi ýaly üýtgen zat ýok. O başyny ýaýkady.
Eğer garrar, hengam garramaz diyenleri de, dedi. Bir gece munna bolup, erti uğramak sorun vaatlarını, Kanı Batyr horjunu götürüp, bir qayaň düýüne bardy. Ol bir daşy galdyryp, bir datlar goşawuşlap horjuna uýýady. Onuň jyňgyrdaşýan tiri qaýa düşüp gidýärdi. Ol horjunyň iki gözüni taýlap, dolar ýakyn etdi. Kanı Batyr hiç wagt pul soýan adam däl. Oň şünem oňa düşen pul düşüşi ýarlurýa. Aslynda o pulun hasabyna da düşünip duran adam däl. Atyr pulun soýan. Ol horjunu alyp gelende Öwemrat Batyr eýle bere diýjek boldy. Kanı Batyr oňa geplemäge bermedi. Batyr, senin teklifin çykyrmy? Men bir etjegime deýin. Şu pul liýleýän zat bilen ha qaýaň daşlar meň düşündiň. Aslynda adamlar ymsapdan çykarýan şu pul. Adamyn her ýollardan ýöredýänem şu pul. Oň şeýle men muny ýaman ýigrenýän. Emma görýärmiň. Şeýle ýigrenýänem bolsam, menem muny ha meýdana daşdan aradan aýmanlyryn. Bu pul şeýle bir zadaly meherli zat bolar eken. Öwemrat Batyr uğratmak üçin bir ýerdenem 3 bolup ýol düşdiler. Esli meýdan ýörenlerinden soň Kanı Batyr olarla hoşlaşyp galmakçy boldy. Şonu dostlaryny taklap, "Şu öňeden lebdiňizi bozduňyz. Eger lebdiňizi bozmadyk bolsaňyz, başyňyza bir ýyla gelmezdi" diýdi. Emma dostlary oňla razylaşmadylar. Aman Batyr Öwemrat Batyr bilen günertana şenni bile ýörenden soň olar bir ýerde düşläp şaýna har edinler. Hem şu ýerde hoşlaşyp aýrylyşdylar. Öwemrat Batyr bir näçe günläp agy ýana ýata tury ýol ýörenden soň ýöl owasyna gelip ýetdi. Ýöl owalaryň işi bilen köçeden barýaka, owalarynyň plan sopy diýen atly topularynyň bir oňundan çykdy. Öwemrat Batyr gözi düşen sopyň ýüregi gürsülläp ýüze aktan boldy. Öwemrat Batyr oňa mukyt bolman, "Salamu aleykum sopaga" diýip salam berdi. Emma sopy dodaklaryny salaja gymylladyp kögejekläp gidip barýardy. Asly Öwemraty görenne oň dili basaran eken. Ol ýegini aşyry ýerine garanjaklap barşyna gitdigi şeýadymyň açyp gitdi. Öwemrat onuň boluşyna düşünmän aň-taň boldy. Öýçinden be sopaga salam bolmady. Muny hem mulka diýip oýlandy. Sopyň ýözi hakda nähili pikirdiginden bir habar ýöz uruna sürüp gitdi. Sopy bolsa şu barşyna ilki ýeten öýüniň gapysynyň körsä bolupdy. Gapydan gelip girmäkde Öwemrat Batyryň deminiň zordan gutullum diýip demini ýetmän gurrun berdi. O maňa bir adam urup seretdi görün. Tas gözi içimden geçipdi. Diğer ransın eken asıl zır diyeli. Öwemrat Batyr görünne. Sopyň guloklary gappa gapalypdy. Öwemrat Batyryň beren salamym oňa söýgün şýaly eşdilipdi. Şeýdip Sopyň gurruny Öwemrat Batyryň tek öýüne ýetmäke bütün owa ýeradi. Öwemrat Batyr öýüne baryp bir horjun teňgäni mamul ejanyň öňüne oklady. Öwemrat Batyryň gelenini giýişdanyň eşitse de demirçi oň bilen halanlaşmaga, halahwat uğraşmaga geldi. Mamul eje Öwemrat Batyr diýýäm, owa ýaýran myzabaty gurrun berdi. Öwemrat Batyr Sopyň näme üçin gaçanyny şo mahalanlap galdy. Ýöne omuňa ullukany berip durmady. Ay ýylle diýenim kän raýdynam diýdi. Demirçi bir näme pul berdi de özüni ýetini ma'lum etdi. Demirçi ertir bir öllüri ýaly janlar. Belki ertir Stepan aganam çağırsak çağıraýar. Bolýa ertir men bir janlaryň. Sen ýadap gelenden Batyr ýatdy inziňal. Men gideýin diýip demirçi turup gitdi. Ertesi gün guşluk galandan soň owa goňşular gelip başlady. Aýallar mamy ulejaň ýanyna baryp, "Näme hili? Ol mazar asylyp gelipmi? Haýsy ulýa ýykdyňyz?" diýip soraýardylar. Olar hakykat düşündirjek bolmak mamy uleja ulugry iş boldy. Erkek adamlar bolsa Öwemrat Batyryň ýanyna salam berip barýardylar. Kimisi paýçylyk bilen "Batyr, sagaman geldimmi?" diýip goýýardy. Käsi bolsa oňa ölüniň soragyny berýärdi. "Näme hili, oňa açyldyňmy?" diýärdi. Öwemrat Batyr bolsa "Açylyp açylman maňa näme bolupdyr? Hiç bir bolan dat ýok ahyr" diýip jogap berýärdi. Emma oňa sowal berenler bu jogap bile kanagatlanýar ýaly däldiler. Olar öz işlerinden däerliginiň aşyran soň özüne näme bolany, başyna näme bilen geçeni bilmeýän bolmagy çemel boldy diýip pikir edýärdiler. Şowa demirçi bir temiz goýun alyp geldi. Batyryň ha getirdim. O edipsiň demirçi. Onu bir adama öldürtdi, tendirmek ýagdaýyn etdi. Demirçi bilen ýene biri goýun öldürmäge durdy. Şo wagt ogly Piotr bilen tirkeşip Stepan agada howla girdi. Ol ýüzgün ak saçlary uzyň ak sakkal bilen gatşyp duran saryýa adamdy.
Onun saç takkandan hasap tutup yaş mösferini ölçemekçi bolsaň, onun yaşyny 70 töwerünün gözlemeli. Emma ýüzüniň ýagtyrygyna, gözüniň ýanyp duruşyna garaganda ýaşy 50-den agyp 60-a goýulan adam diýmek boljakdy. Stepan aga derwezden girin badyna ay berip tegelenip oturmaýarkan ortadan Özmürat Batyra göz düşdi. "Salam aleykum Özmürat Batyr" diýip sowdurup goýurdy. "Wa aleykum Stepan aga" diýip Özmürat Batyr ýerinden turdy. Oň öňünden çykyp görüşdi. Piotrym gelip görüşdi. "Gurgunmasaň akylly ýigit" diýip Özmürat Batyr oň başyny typady. Stepan aga "Adamlar salam" diýip oturan adamlara baş egdi. Adamlaryň kimisi "Wa aleykum" diýip jogap berdi, kimisi çalaza başyny atdy. Özmürat Batyr Stepan aganam Piotrym öz ýanyna geçirip oturtdy. "Hoş geldiň Stepan aga" diýip begenizini bildirdi. "Özüň tüýs wagtyna geläýdiň, şunu seýilmedik gördiň, üstüňe adam ýeberjekdim ýa-da özüm barjakdym. Men bugün diýin zalýan günüm" diýip Stepan aga gurrun görmäge başlady. "Işi ýollaşma tapşyrandan soň gerçekten Özmürat Batyrdan bir habar tutup gaýdyn. Belki gelse de gelip ýörenir" diýdim. "Köp ýagy edipsiň, köp gog edipsiň Stepan aga" diýip Özmürat Batyr minnetdarlyk bilen aýtylýardy. "Awa Özmürat Batyr dälirepdir. Popum oğullarını gırarın diýip gaýgyrypdyr" diýip eşitdim. Men ýalandyr. Özmürat Batyr hiç wagt däliremez diýdim. Ýene-de göwnüme iňkiz gitdi. Özmürat Batyr sebir gitdi. Ýekeze oğul öldü. Köp yaman işler boldy. Günü agyr haly yaman adam diýip oýlandym. Kim bilýär? Aýdylýan zatlar uğruna badyr diýdim. Onsoň habar tutoýun diýip gaýdy berdim. "Hey Stepan aga, biziň ýylymyz şeýle bir ýyl. Bular ýalan tapsalar, şuna ýakyn barmy ýalar" diýip Özmürat Batyr düşündirdi. "Şo ýalana gowunan ýalar, düşündiňmi? Ýalançy adam ýalan aýdar. Köp adamlarym oňa ananar." Stepan aga çalaja başyny atyp gürleýärdi. "Ýalana ananarlar. Şuna anandyrmak kyndyr. Şuna anansalar gowy bolardy. Köp adamlar hakykata düşünürdi. Demerçi goýun öldürüp nahar atardy. Nahar ýetişýänçe mamy ulum çörek pişirip ýetişdirdi. Şo wagt obanyň belli kerlerinden ýaz berdiker, aňyrdan salam berip geldi. Demirçiňki de kuş doýnaşyp, bir keriň Özmürat Batyr bilen dostlugy da ýok däldi. Nirdenem bolsa Özmürat Batyr dälirepmiş diýen habar muňam gulagyna ýeten bolmaga çemeli. "Batyr, açylyp geldiňmi?" diýip Özmürat Batyrdan sorady. Özmürat Batyr "Ýaz berdi aga, men syrkaw däl" diýip gaýyrdy. Ýöneň näme diýäni eşitmedik ýa-da oňa ölçe düşünen ýaz berdik ker, öňke heňine dowam etdi. "Adamlar her hil gurrun etdiler. Biri Batyr Märik baba ýykypdyrlar" diýdi. Ýene biri Seyit Cemaletdine diýdi. Başga biri Paruw bibini düýnäpdir diýdi. "Ay garay, haýsy birini ananjaňy biler ýal etmediler." Oň bolup duruşyny Özmürat Batyryň şunça gahar gelse-de bolmajagyny bilip ahyr degişmäz aldy. "Ýaz berdi aga. Men Mamul bibiden başga bir bibine düýnämok. Öten akşam gelip Mamul bibiniň gapsyny düýnedim" diýip gaýyrdy. Oň bu sözlerini oturana hezil edip gülüşdiler. Özmürat Batyryň sözlerini eşitmedik. Ýaz berdi agaň bu gülüşikden hezil bolmady. "Gowy bolup açylyp gelen bolsaň bolýa" diýip ümürdedi. Şundan oturanyň arasyna ümsümlik düşdi. Ümsümligi Özmürat Batyr boldy. "Men sopagan gaçanny göňürmeli elekenim. Başyna turşy çykan ýyly-de şuň ýalynmaşmaş tapsa başga zat gerek däl. Bir ýylyň işi gaýrypdyr" diýip käýindi. Nahar ýylenden soň oturanyň bir näçe öýlerini targady. Bir näçe boldy te ýyl ýatar wagt bolýança gurrun etip oturdy. Diňe şondan soň öýde demirçi Stepan aga, Piotr hem Özmürat Batyr dördüs galdy. Piotr 7-8 ýaşly ulan. Ulalaryň gurruna gulag atyp ankaryp oturmakdan başga bilýän zady ýok. Ýöne beýlek küstüniň gölüni arasyna gaty çekelek gurrun barýardy. Emma olar şeýle asly gurulýardylar. Hatda öýler de bir-birini eşek bolup, agyldaryny bir-birini degirejek gurulýardylar. Gurrun başyny Özmürat Batyr başlady. Onun gurrunyny diňläp Stepan aga sürtkedip garşykdy. "Hiç bolmaz. Hiç bolmaz" diýdi. "Bir adam öldürüň bilen, 2-3 adam öldürüň bilen iş bitmez. Asly adam öldürmek näme gerek? Asla gerek däldir. Bir adamy öldürüp, özüň tutsa bolup sebire gitmekden ýa-da ölmekden netije çykmaz. Men bu pikirler ady däl. Ýaş wagtym şeýle akmak pikir meňem kelleme gelipdi. Bir baýary öldürmek pikirine düşüpdim. Akylly bir adam aýtdy. Bir pikir akmaklykdyr, taşly diýdi.
Soň ol pikir taşladym. Ol mihmar gelenne maňa duýdur. Men oňa da düşündüm. Stepan ağa dogry diýip demerse oňaýdan tasdiklady. Öwelmurat Batyr Stepan ağaň pikirlerini raýlaşyp bir ýetmek boldy. Demerse öýlerine gitdi. Stepan ağa Piotr Öwelmurat Batyr üstem ýatdy. Ýöne Stepan ağa bu pikiriňiz ýalňyş pikir diýip tä uklap galýança şok aýtylady ýatdy. Ertir turanlarynyň soňam oň bar gurrun şo boldy. Öwelmurat Batyr Stepan ağany uradyny oňa bir näçe gün ýeterýär şor bolup getip goýberdi. Piotr da bir näçe günlük Öwelmurat Batyrlarda galdy. Petya ikimize de oğul olur diýip Stepan ağa goşlaşyp gitdi. Gurrun sürükde bolan jedel. Keni gök ağaçları akrap urmanny. Arly tomsoň jugdasynyň başynyň geçiren ağaçlar. Ýüzü kuljeriniň gamly ýapraklaryny sallaşyp otyrdylar. Hasyl paýagy güýz paslanyň agyrky aýlarynyň bir günleridi. Owanyň iýişdir ýeli oş adamlarynyň bary bir öýsü sanyň telerini ýönelipdi. Agyr oş adamlar degişýärdiler, şorty ýaýdyşýardylar, ýömek atışýardylar, gadakly gurrunly edişip, şowhun boluşyp otyrdylar. Eger bu gurrunçylyga 5 million gatnaşýan adamlaryň birlänekiniň tirsegine söýenip hiç gurrunga goşulman, tukat görnüşini ýatanyny hata etmeseň, bir däkilen hemmeti owan gamsy gustosy erkin adamlar diýip düşünmek boljakdy. Guru daşynyň tyýnasyň. Gurrunlaryna gulak assaň dünýäde bulardan şadýan adam ýokdy. Gam gusto diýen zady goýa bulan ata-babalarym görmedik ýaly. Gurrunçylygyň bir çetinine tirsegine söýenip daşynyň tyýnyp ýatan biri. Mene şu oturanyň çigit ýaly gam gustosy ýok diýen ipimir dedi. Gadim zamanlar paşa bolup dur diýip ikinji biri oňa jogap bereni ertek aýtmak başlady. Hawa o paşa maňa gaýgysy gamsy bir adam tapyp beriň. Men ol adamyny syýlajak diýipdir. O paşaň wezir wekilleri hem aksakkal ulemalary iýil gedip ahyry men ýaly bir ýerini tapypdyrlar. Ol adam men ýaly şu günlüğün tapsa ertirgini gaýg etmän, deň duş dost ýarlaryny ýygnap wagtyny hoş geçirir eken. Öýünni ýögselesi bolmasa da elmidama öýü ul ýüşmelen eken. Şorty ýaýdyşar, ýömek atışar, gülüşär oýnaşar ekenler. Ine onsoň o biçären gedeninden tutýarlar da paşaň zurun etdiler. Ene paşahym, sen diýen adamyň diýip tapşyrýarlar. Paşa ýa-da o 10 000 tengäni getiriň diýip buýurýar. Hazinaçylar 10 000 tengäni mezme alyp getirip ýanky adamyň ýanyna goýýarlar. Paşa: "Ay ýigit, şu mal sen halalyň. Sen şunu alýa." Onu ýigit: "Ay paşam, bu ne diýsä? Bu ne syýlag? Men hiç daha düşünemok. Maňa bir düşündürüň" diýe. Onu paşa hemmesini birin düşündirip: "Sen dünýäde gaýgysy, gamsy adam. Şoň üçin müştengän saňa bagyş edýänni." Onu ýigit: "Ay paşam, bir çemçe ganym geçden, saňa içecek bir söýdüm mi?" diýipdir. Paşa ruhsat beripdir. O ýigit: "Ey paşam, şeýle adam diýip saýlap tutanlar men bolsam, sen ähli wezir wekiliň aksakallyň akaly bir ýüze horadyň akylçyly ýok eken. Senem akmak ekeniň. Heýde bütün ýennamy ýylanyň zäherdak gönlüň garylyp ýuran adamda da gaýgam bolmazmy?" diýipdir. O nelensi ýylanyň zäherdak gönlüň garylyp ýorlan diýip paşa sorapdyr. O şeýle diýip ýanky düşündiripdir. Men hemişe kärim yerli adamlaryň ýerini ýarpasyny ýa-da üstün bir ýerine ýekmek. Olaň ýyl ýüzkü aýdýan minnetli gurrunlary men janyma tenime ýylanyň zäheri bolup görnýär. Men ýyl ýüzkü çeken agyr dämetimem janyma zakkun bolýar. Şoň üçin men her gün çekýän zäher zakkunymy süňňüme ornatmajak bolup, özdeň duş dost ýarlam ýygnap, wartak guruşup derdim ýeňledýän. Şonda da şo gaýgamlaryň, kişiň minnetli sözleriniň ondan birini mezip bilmän gijelim muksy geçirýän. Oň üçin sen bir tengelen maňa degişirler. Kime berseň şoňa ber. O ýigit şeýle diýipdir-de, turup gidiberipdir. Ene bu oturanlarym edil şoňa ýalylar. Ya rahat edilen gurrun ekenlip, birinci adam ertekçiň sözüni tasdiklady. Sebäbi, onuň ödüm şo ýigit ýaly gurrunun ýerini ýarpadyny üçden birini ýekip ýörenden biridi. Bir ertekini aýdyp beren bolsa, Öwelmurat Batyrdy. Ol bir ertekini edil jaýly degerli ýerdir diýip aýdyp beripdi. Onuň ertek aýdyp beren diňçesine Nuruny ýaz diýerdiler.
on oğul ýokdy. Aýalyň dogurun çagadynyň hemmesi gyýdy. Olaryň hemmesi kenir ýaş çagady. Diňe iň uluzysy ýan göze görünip başlapdy. Şoň şüýnem nurunýar. Bütün ömrüni diňe bir suw hem bir suwluk ýer bile geçirmeli bolupdy. Horgont ýaşaýardy. Ýylyň ýerini kärinesini ekip mudar edýärdi. Stepan aga tapşyryp giden soň Öwürmurat Batyr obada üýüşmeliň bolsa gürrüňçilik bola saptyrman baryna gatnaşyp başlapdy. Hatta ol käti obadaky bar bolan tirik kanalarda gürrüňçilikler de bardy. Oňa köp zatlary göz ýetirmäge mümkinçilik berdi. Sütemden, jeberden kösenip ýören adam eken. Olaryň her haýsynyň bir gylygy bir häsiýeti bar. Eger sen olar bilen uğrun tap gürleşip bilseň, olar sana Hudaý gynanan ýalynar. Ine şonu başarjak bolmaly, ol käte öz ýanyny oýlanýardy. Öwürmurat Batyryň sözüne köplen gulak gabardýanynyň bir sebäbi bardy. Bir ýyl sanaşyk geldi. Geçen sanaşykdan bäri 5 ýyl geçipdi. Adamlar sanaşygyň başlanaryna garaşyp ýördiler. Käre suw boranlar hatap alyp sany geçirmeli. Ölüp gidenler sanyny çykarmaly. Şoň şüýnem dek düýnüň özüne ogul bolan adamlaryň birente ony öz ýaly başga biriniň düýnüň un bolan gyýdy bilen adagyl edip düýnü bolan çagadyň sanaşyga talmaga jan edýärdi. Sanaşyk adamyň jemgyýetiň haýsy gatlaryna degişdirdigine garap her kime bir hil täsir edýär. Meselem hemişe özüne kesana bir kelime suw alyp oturan Muhammed Murat Ahun her gaýry ýarym kelimeden içip oturan Rahman weli hojaýarlara bir hil täsir edýär. Özüniň suwuny köpeltmek üçin öz ogullaryny, ýylyn saranlaryny 2-3 gedek öýlendirip ýaş çagalaryna çenni adagyl edip, neselini köpeltmäge jan edýän ýyldan en semesli köp suwalýan arslanmaý. Teyit Murat Bey ýarlara bir hil täsir edýär. Özüniň ýekezi ogulyny öýlendirmäge zat tapman oturan demirçi ýaly garyp gasarlar da bir hil täsir edýär. Stepan aganyň sapak çykaryp bermek bilen öwretmek bilen Öwürmurat Batyr adamlaryň häsiýetini öwrenmegi, olar täsir etmegiň sirlerini özleşdirip başlapdy. Hem adamlara şeýle täsir etmegiň zerurlygyna barha çoňur göz ýetirýärdi. Sanaşyk başlanmagyň öň ýanlaryny bu hassa zerurdy. Öwürmurat Batyr bir işte bir neme tejribe toplapdy. Emma ýene-tek onuň öwrenmeli zatlary köpdi. Büýüşmeliňde gürrüňçilik, degişme ýömek atışmak ehtiwat çekdi. Soňra waka gurrun başga uğurlar ýazyp başlady. Degişmek, gülüşmek adamlary ýerdi menämi? Soňra hasyl hakda gurrun etdi. Ondan ýennam atlar hakda gurrun etdiler. Olaň şonu Öwürmurat Batyryň atynyň ady tutuldy. Öwürmurat Batyr bu gurrunlara goşulman bir gyrada gyşaryp diňläp ýatyrdy. Atlar hakda gurrun beýşoňlän bir ýerini uk tızlap duran öýsü ussy, tızlap duran agazyna höýünidi. Batyr näetdiňiz? Demirçiň ogulyny öýermek gurruny nähil boldy? Guda bolan ýeriňiz barmy diýip sorady. Öwürmurat Batyr bir gowsunyp oturşyny düzetdi de çagyrak ardynjyrady. Hawussa, tapdy özüne. Guda ha bolunur diýip gaptanyna gyşaryp ýatan Nurniýazy seretdi. Keni ussy eplemäkä Nurniýaz, "Aý usta şeý ýamda ogulyň bolsa gyýy tapylar. Ogulyň bar bolsa senem gotur owşugyň alla bize bary ber. Näçe gyýy gerek bolsa bizde bar. Bizim öýümizden biten oty gyýyz diýip degişmäzaldy. Ona demerçi, sen öyle guda bolup durýar diýip öýçü usta Nurniýazy öldürdi. Hawa demerçi elbet adam däller. Öýçü usta işbeli gümrah bolup duruşyny gurrun dowam etdi. Oň bir aýby garyplygydyr. Ahyr ýekezi ogulyny deňli duşdy edip diýinse bolýar. Öýçü ustanyň beýle diýmegiň sebäbi bardy. Demirçiniň 4 oguly bolup, olaň üçü de ýaşlygyndan ölüp gidipdi. Onuň öýerjek golýany ogullarynyň iň kiçigidi. Tanaş kakda gurrun öýçü usta boldy. Jedelim şu gurrun üstünde turdy. Oturunan kimisi ogul bolsa da öýlendirmek üçin zat tapmaýanyny diýerini. Padşanyň öý salgyda muň üstüne diýip käýnýärdiler. Kimisi özüniň ogulsuzlygyny diýerini, bagsyzlygyny narady. Öňkü şatlykly şagalyny gurrunlaryň ornuny zeýrenişli gurrunra ýeredi. Sähel beýşoňly garaşanyna Öwürmurat Batyr saraza ardynjyrady da gurruna goşuldy. Garaz üstünde padşa höküm sürdi. Ahyry barmagyň towuk bolup goşuňam horada ýüklämeli bolar. Ogulsuzlygynyň käýenip gamussa batyp içini hümledip oturan Nurniýaz Öwürmurat Batyr sözüň utanmadyna adamlar meselemki plan obada suw köne tümmekler içe.
Bizim obamada da şonun ýaly edilse ýaşy bolmazmy diýen sowal orta atdy. Köýne tümmekler meselesini birden käsýözmek. Beýle sowala birden jogap bermek aňsat däldi. Şoň üçin oturundan bary pikir etdi. Täşli şorto bir zat diýjek bolup agdyryň mümkinliginden öwürmät batyr onuň öňürtdi. Ay jemaat, muňa aýdýan guruguna seredin diýip Nurniýazyň pikirine garşykdy. Ine şu günden başlap, suw köýne tümmekler içişe hadap edelim. Men köýne tümmek bolup galýasy. Onna biziň agdy sowluklarymyz, biziň şu günkü içýän ýarym sagat suwumyzy ile kanagat edip, köýne tümmekler içýär diýip oturmaly bolar. Hakykatdanam biz köýne tümmek bolup galarys. Agdy sowluklarymyz bolsa, bir de gargyş eder. Batyr hakykatyny aýtdy diýip, täşli şorty oň sözlerini tasdiklady. Medresäniň talepleriniň daýhanlaryň huzurluk gürrüňçülügine dynman gatnaşýan diňe täşli şortydy. Daýhanlar öz aralaryny oň adyny täşli şorty diýip tutýardylar. Ol degişken güýäşi gitdi. Aýny görnýär. Eger suw köýne tümmekler içmeli edilse, öz başyna bir kelemäni mudiç oturun, Muhammed Murat Ahuny da hiç tat bolmaz. Her gaýdy ýarym kelemelik suw içip oturun, goza teýitleňem ýitiren zady bolmaz. Olar ýönküler ýaly mut suw içer otururlar. Sen bolsaň ýene ýarym sagat suwuň bile galyp, göreniň ýerini 3-den 1-ni eker ýörersiň. Öwürmät batyryň bu urunlary oturundan ýanyp durun diýirin, oduny ölsörün ýaly etdi. Çet oturundan biri, "Olaram garama aýaklary bilen deň içer ýaly etmeli" diýip gyýgyrdy. Başga biri, "O bolmaz, ola ýöwletdir" diýip seslendi. Başga biri, "O gaty owur. Ola ýöwlet bolsa, özlerine ýöwlet. Biziň suwumyzy ýöwlet däl" diýip gyýgyrdy. Ağzyna gelen otlap, "Ýöwledi dil ýetirýär" diýip çet oturundan biri öz başyna ömür dedi. Başga biri, "Baýlar näçek" diýip gyýgyrdy. "O ne baý?" diýip biri gyýgyrdy. "Näme baý gitmeý?" diýip oňa gahary jogap gaýtardylar. "Har ilen salanna senni, 3-den 4-den aýal alyp, her bir 18 suw bolup beren baýlar." Uladym sözler aýdan madyna täşi şorty. Olara bir aýalyndan bolan maşgalaňa suw berjek, başgasyna berjek dälimek gerek diýip suwşurdy. Onu diýip bolýarmy? Hana Arslan baý bilen Seyit Murat beg ýygnapdyrlar tabyp bilen helelerini, her gaýsy bir näçe suw içip otur diýip berdirini. Şu arada Nurniýaz, "Ha olar tapan helelerini ýygnaýarlar. O helelerem egerler oňaryp bilmese de töwerekden gadanmany oňarýarlar. Tügeleme gadanma kemini goýun oklar. Çağılar itin ucu ýarlyp güldü." Oturunan hemmeti gülüşdü. Bu gürrün gülkü Arslan baýyň garnaşy Uraz gelip kümsük ýarlary yaramady. Şu märekede Seyit Murat begiň garnaşlarynyň bir ýeňil kelli ýigit oturdy. Oň Seyit Murat begiň garnaşlygy Öwürmät batyryň ýakyny näli. O ýeňil kelli ýigit Muhammed Murat Ahunyň, hoja Seyitleriň, Arslan baýyň märekede oturan garnaşlarynyň ýüzüne nazaryny aýlap çykdy. Olaň öz arkasyny tutsagyna aňan soň, "Näme agdyňda geleni samrap, bir güne adamlaryň başyna agyr diýäňiz. Agdyňa salawy berme" diýip Nurniýada hemlurdy. "Näme ýoksam ýalanmy? Aýdamda näme diýersiň?" diýip Nurniýad güldü. Ýeňil kelli ýigit bolmazdygyny güldü. "Gaýtalam bir aýtsaň, agdyňy gan ýalan ganjyga döndürerin" diýip gyýgyrdy. Nurniýad ýene ýöňküýäl güldü. "Sen beýle atarman saparman, nirden dogan göre güldüdi. Seniň bir diýdi-de, ýanky ýeňil kelli ýigit turup Nurniýadyň üstüne topuldy. Nurniýadym oturan ýerinden taýýarlandy. Emma Öwürmät batyr tarty ýerinden turup, o ýeňil kelläni orta ýola ýetirmän tutdy. Ýeňil kelli ýigit dymagyn dowam etdi. "Inem dur. Saňa gurrun bar. Sen Seyit Murady meniň ýakyn garnaş däldiň, düşündiňmi?" diýip onu köşetirjek boldy. Nurniýad bolsa, "Goý ber batyr. Ol dadmasçygyň kimdigini bir görelip gyýgyrdy." "Aý inem. Gany gylgyn bolmazlar" diýip Öwürmät batyr o ýeňil kelli ýigide gep düşündirjek bolýardy. "Sen bir pukurasyň. Näme de bolsa, güne biziň öz garnaşymyzda. Ýyl ýalyn dady gurrun eden ok. Ýyl dogrusyny aýdýar düşünýärmiň?" Iki tarapym uruşmaga taýýardy. Ýagdaýym gowdýarlygini aňan öýsü utsady, Öwürmät batyryň ýanyna baryp, ýanky ýigide töwelläp başlady. Emma ol barham ýuwjalýady. Şo barmany Öwürmät batyryň ýüzüne dikellidi. "Saňa binamyz garry köpek diýerler" diýdi. Öwürmät batyr lyk doldy. Aňarsy bärik gelip gadaba çykdy. Biraz arkanjaklady da hırçyny işläp ýanky ýeňil kelläniň agdyna güçlenip goýdy. Ýeňil kelli agdyny iki ellini tutup terse urildi.
Onyan Ögüz Murat Batyr özüni rastlap, yeňil kelläniň gulagynyň diýibine ikinji ýumrugy sowuşdurdy görün. Ol üç bastyrlyp baryp ýykylan ýerinden galmady. Şowa turup topulmaga taýýar bolup oturanlardan Oraz geldi kümdükde sırap Ögüz Murat Batyra baka topuldy. Emma ýoňdan taýýarlanyp duran täşi sortu, onu Ögüz Murat Batyra ýetirmän bir ýumrukda teňselere gola ýetdi. Haňurup oturanlar topal bilen turup topuldylar. Emma Nurniýazyň tarapyny tutýanlar olardan az däldi. Olaram hüjüm edip ýerlerinden turdular. İki tarap garpyşdy. Her kim yumruğunu işleden bilen kanagat etmedi. Öýsü ustanyň tärimli üçin taslap üýşürip goýan agazyny yapışdylar. Üýşmek agaç göz ýumyp açar taramda ýom ýok boldy. Hatda kellete gadan ustanyň ödem elindäki tazlap duran uğun alyp topulupdy. Öýşüň agazyny ýara gedinenler Ögüz Murat Batyryň tarapdarlardy. Seyit Murat begiň hoja seyitleriň tarapdarlary bolsa aýaklaryna köwüşlerine topulupdylar. Ögüz Murat Batyryň tarapdarlarynyň bolsa ýapşaýyn diýenine de ayaklarına köwüşi ýokdy. Köpsiniň ayagy ýalaň açdy. Iki ayagy gaply ýa çokoýly ýa çarkly bady. Kimdir biriniň eline ýylan uzun bir uk bolupdyr. Ol uk aýlan wagtyna teleriň üstüne basyran kerepli köne ýonuş golar toz ýady hem paýradyp ýere dökýärdi. Bu iş on çoklugy çekmedi. Oraz geldi kümsük başlyklaryň maňlaýynyň ganyny sarkdyryp teleriň astyndan gaty tiz dazlaşyp çykdylar. Şeýdip Seyit Murat begiň Arslan baýyň goza seyitleriň tarapdarlary ayak gabyndan, telpek takyazyndan bizar bolup, baş açyk ayak ýalaňaç gaçyp gitdiler. Täşi sortu, gaçyp galan köwüşleri, telpek takyalary dazardyp taşaýyklanyşdyrdy. Telpek takyalanňa alyp gidin, o! Buruşda Ögüz Murat Batyryň maňlaýyna köwüşüň nahal degip ýygalypdyr. Nurniýazyň gulagynyň diýibine köwüşüň ökçetdigipdir. Ustanyň maňlaýyny köwüşüň ökçet sadardypdyr. Başga bir ýygyň maňlaýy çirk ýalçyşypdyr. Başga da ýeňil ýelpay ýumruk degeni, ýüzüň sypsyrdana bady. Diňe bir ýigdiň el agyrypdyr. Onu barlap görüň Ögüz Murat Batyr çykanda da ýok. Ýöne gaty agyryn uly çemerlidi. Şo wagt ýene gahar ýatışmadyk Ögüz Murat Batyryň gözi birden ýene-dem ýeriniň galman ýatan şol ýeňil kelle ýigde düşdi. Ol topulup baryp onuň içine depmäge başlady. Ýöne Nurniýa derre onu saklady. Batyr birden garamata galaýmaly. Ýeňil kelläň agdyndan ganyny köpürjük gelýärdi. Onuň iki dişi birden dögülüp, üçsüniň hem diýip goşapdy. Ögüz Murat Batyryň aýagyny tutup, teleriň aşagyny daşaryk ýürep çykardy. Teleriň aşagyna ýene bir saňy feňselep ýatyrdy. Olaryň ýürep daşary çykardylar. Diňe şundan soň aňyna aýlanan öýsüsde näme-näme göz ýetirdi. Ol leýs bolup ýatan tärimlik agaçlaryny nazarına aýlap, "Wah! Men taýýarlan agazymy dargadyp, külüşe gidip taşlapdyrlar" diýip käýindi. "Ustaga, ilki özüň başladym. Adamlarda günah ýok" diýip täşdi sortu, oň elindäki agazy görkezdi. Usta ömürlüp eline diňe bir tutum bolup galan agazy geňirgenip seretdi. "Muny men elime haýsyň berdiň" diýen ýaly bir garaýyş bilen töweregine ekran nazar aýlady. Ol kellesiniň gyzgynyna näme bolýanyny habarsızdy. Ýöne ol basym akylyna aýlandy. Çalam çaş bolup ýatan döwük gençlik agaçlary ýynaşdyrmaga durdy. Beýleki adamlar ustaň agazyny ýynaşdylar. Şo wagt daşarda teňselep ýatanlar özlerine gelip ýeke-ýekeden syp berip gaçyp başladylar. Ýigitleriň gara gorraklar gaçanlaryň ýerinden "Ha, basak! Hay diýip gygyrdylar." Usta özüniň kellesiniň gyzgynyny eden işini aňlamagynyň üstüne basarmak üçin "Şo agajy men elime biriňiz berensiňiz. Haýsyňyz beýle gara gorluk etdiňiz" diýip gürrüň şortolga saldy. Onda täşi sortu, "Ýok ustaga" diýdi. "Sen kelläň göçdi. Özüň ilk agaz alyp topulmakçy bolanda gaýta bilede şo üýşmekden başga ýerden almagy diýip taýýar agaz özüň görkezdiň." "Öz ýerini özü bilen ok" diýip beýlekirem täşi sortaň sözüni gollamak bilen gülüşdiler. Ustaň özü bolsa kellämiň gyzgynyna şeýle diýsemem diýenlerini diýip oýlandy. Daşyndan bolsa da öýde gyzykly boldy diýdi. Onuň Nurniýa ýölendi. Nurniýa diýene, "O Batyr ýigitçiň agdyny ganjarçak tügeli, onuň özüniň agyny ganyýalan ganjyga döwüni duruberdiler. Bolsa Ögüz Murat Batyr onuň agyny döle düzlän ýaly etdi. Aharlan duran Ögüz Murat Batyr diýýüs, "Märekede özüň sana diýada" diýip goýdy. Ýigitlerden biri, "Ögüz Murat Batyr onu gaýdyp çörek şeýneme ýaly etjekdi. Henidem özüm saklaýdym" diýdi.
Soňam ýesli wagtlap her gaýda bir zat diýip gülüşip oturdular. Gadakly gurrun bewşoňlan ýerine täş sortu. Bolsa da bir süňk ýeňillik etdik diýdi. Onda bir ýandan bir ýaşury. Ýok täşdim boldy. Sen süňk ýeňilligini tek göreň ok. Ertir gün suwsanaşy gelip ýer bölünüşlerini ana süňk ýeňilligini şonda görerdiň diýdi. Ýene bir ýigit. Eger şol kesana mülkiýe su içip yatanlaram sanaşga salaýmasalar, sakabarada oturup ýerdi. Şondan soň kimde de maşgulda geliberdin diýdi. Şeýtmeli. Ökman şeýtmeli. Ökman şonu eder. Yerlerden gaýgyryşyp teleýäriň içini aly dendeletdiler. Gaýyklyk ýatşandan Öwelmat Batyr sözüne otunaldy. Sanaşyň öňünden märekän ýynanlaryny yerlerden gaýgyryp etmek gerek diýdi. Eger oňa da garaman öz ýenlerini etseler, ondan soň ýara şaýyn tutup sakal çykaýmak gerek. Biziň näme gorkuýmyz bar? Milletin köpü biz bolup durkak. Biz öz ýenimizi etdirip bilmersmeýdim. Yerlerden dogry, gaty dogry boluşyp tasdikladylar. Şo wagt maňlaryna köwüşüň sydyrdan ýerini barma bilen basyşdyryp duran öýşüsi Öwelmat Batyr bir işiň ýeri ulagy daýmasa ýaşydyr diýdi. O näme iş? Ýank uruşmaz diýene. Ulagy gidip nire gidiyor diýen. Ne bileyin, arşyna süýde gatyga ýetirip bir zat daýmasalar. Öwelmat Batyr biraz pikire düşdi. Aýullykan bir zat ýoklu diýdi. Bar günä olaň özüň ahyry. Bize günä ýok ahyry. Olaň öýde ilk topulmadymy näme? Ay hiç tat bolup duraz ýoklu. Oň soňky jümleleri hiç tat bolup ýoklu diýdi. Bir näme gühüm edýänini aňlatdy. Onyň dogry Batyr diýip ussa uludan demin aldy. İlk olurdan boldy. Bolsa da olar arşynyň ýanyna ýüzli adamlar. Onuň türkmençilik emma olaňam kowum garnaşy bar. Bolsa boluversin diýip Öwelmat Batyr aýdyp gepledi. Biziň kowum garnaşymyz olaňkydan kän. Ine şu oturanlaryň hemmesi milletin köpüsi biziň garnaşymyz ussa. Sen onu gaýgetme ussa. Ondan birazjyk sagynly da sözüň üstüne ýetirdi. Asıl soralaysa Öwelmat uruşdy, biz uruşamyz ok. Biz ýöne arasydyk diýip aýdaýyn. Emma ilki olaň öz oňustyna topuldy diýip aýdym. O sözüni ayaklanmadan täşli sortu. Menen Batyr bilen bile görkezin haw diýip gaýgyrdy. Sebäbi bir topar adamyň garşysyna bir adam çykyp şeýledip bilmez ýerlerden anmazlar. Aýby ýok. Onuň ýaly şeýledi ýaýyň diýip Öwelmat Batyr araşdy. Aý sorurum duruş ýoklu. Bir märeke şu maslahat bile dağıdy. Kim malyna agşam otunu almagy gitdi. Kim başga iş derdi bile boldy. Öwelmat Batyr bilen täşli sortu hemme kişiň soňundan ustany şägirdi bilen galyryp terkeşip çykyp gitdi. Bekedeniň hümürdeşip barşyna daşyndan syneden ataly ogly mukadip guman etjekdi. Öwelmat Batyr täşli sortu bilen köňünden tanışdy. Täşli sortanyň kakadam Öwelmat Batyr bilen oturuşyp duruşyp gatnaşyk edip ýören adamdy. Emma oglunyň Öwelmat Batyr bilen dostlaşmagyna kaka sebäp bolmany. Täşli sortu medrese talibim boldy. Eptek Qur'an diýip ýykyryp ýatman wagt tapdy wagdaky gurrun sürükle gatnaşardy. Ödem haýdy mereka bartady. Gurrun sürüge edil oturanyň biri ýalyp goşulardy. Emma umuman molla halkyna ýigrenç bile garayan Öwelmat Batyr onu öz ýanyndan halamazdy. Täşli sortanyň bolsa Öwelmat Batyryň özüne bolan garaýşynyň habary ýokdy. O bifada gönümel hem degişken adamın gurrunlaryny höwes berdiňde ýady. Hem onu zan tenini gowurýady. Mundan bir näçe ýyl ozal. Ýene Öwelmat Batyryň ýekiji ogly diýerkä bir gedek täşli sortu. Olaň gapsynyň bardy. Agşam aralardy. Öwelmat Batyr gapsyny aýdyma şala jeňlenip oturdy. Şo adam täşli sortu salam berip geldi. Oň gözü düşen Öwelmat Batyr bir hip tiskinip gitdi. Depesasy üýüp myrry gatlandy. Emma gapsy açyk garyp türkmenleri Türkmençiligiň ata-babadan gelýän adaty onuň gaharyny öz erkine goýbermedi. Ol göz açmaz salamda öz ýanyny pikire gurdy. Gapdan gaanlar düşmanyňam gelse, oň salamny almaly geleberdiýmeli. Hut bile dönüklik eden hal mollaň özü gapydan salam berip gelse-de, men onu kowmullerle netije geldi. Täşli sortanyň salamny alyp geleberdiýdi. Oň oturmagy ýer görkezdi. Öňüne çaý goýdy. Emma Öwelmat Batyryň ýüzi açylmady. Hem işe ýaly gülüşip degişmedi. Ol diňe soraryň sowala jogap berip oturdy.
Öwelmat Batyryň özüne bolan garaýşyndan bir habar täşli sortu. Oň bu bolsuny özü düşündi. Başylyp görülmedi. Bugün munyň bir aradasy gaýgasy bar boldy. Ýoksa-da benim birinji gedek gelenim üçin şey diýenler diýen pikir etdi. Ol şeýle pikir bilen ahyr durmakçy bolandy. Täşli boldy. Bir habarly gelip biziň ýa keypine mi diýip Öwelmat Batyr soğuk salalyk bilen habaryny aldy. Ýok Batyr. Ýöne siziň gurrunlygyňyzy diňläýin diýip gaýdy berdim diýip täşli sortu hoşlaşyp çykyp gaýtdy. Täşli sortu soň ýene bir Öwelmat Batyryň ýanyna geldi. Emma bu gede oň ýüz açylmady. Täşli sortu Batyryň bugün kutukatlygynyň bir sebäbi bardyr da diýip bu gede hem hoşlaşyp turup gitdi. Soňra Öwelmat Batyryň ýanyna gatnamadan hasda ýygzamlatdy. Öýle Öwelmat Batyryň ýüzüniň açyklygyna tukatlygyna bakmady. Onuň gürlerine garaşyp oturman öýde gurrun berdi. Öwelmat Batyrym gurrunga çekdi. Şeýdip olaň hüýe alyşyp gitdi. Olar her hili gurrun retdiler, şorta söýdüler, aýdyşdylar. Öwelmat Batyryň ogly ölenden soň täşli şortanyň gün sypdyrmany her gün ikindi nara gelip tebäre çykyp durmagy Öwelmat Batyry oň bilen hassaslaşdyrdy. Öwelmat Batyryň kalbyny oňa çuňgur mehr oýandy. Öwelmat Batyr täşli şortanyň hüýýetini belet bolupdy. Ýöne şonda da mollalara bolan ynamsız garaýyş oň kalbyndan çykan okdy. Şonuň üçin ol käwatlar wah sen özüň gowy ýigit. Hemme häsiýetiň hem adamlaryň kamyňda şölün armany özüň molla bolaýasyň diýerdi. Öwelmat Batyryň ýanyna ýygy-ýygydan gatnap ýören täşli şortu Stepan ağa bilen tanyş boldy. Ýöne Öwelmat Batyr mollalary ananmaly däldigini aýdyp, täşli şortanyň molladygyny Stepan ağa duýdurup, oňa ahmal bolmadyk tapşyrdy. Emma Stepan ağa molla diýip olaň hemmesini bir aýakdan atma. Täşli ýagşy ýigit. Oňa inanmak gerek diýdi. Öwelmat Batyr mümkinligini tawşlamagy tapşyrdy. Şodurda Öwelmat Batyr bilen täşli molla ýaş tapawdyna garamazdan ýeni aýry gitmeýän dost boldy. Stepan ağa bilen edilýän maslahatlaryň hemmesine diýen ýaly täşli şortada bolýardy. Emma her näme bolsa täşli şorta bolan aslansa mümkinlik Öwelmat Batyryň ýüreginden hiç çykmaýardy. Emma ol muny täşli şorta duýdurman taklaýardy. Terkeş bilen Öwelmat Batyr bilen täşli şorta Öwelmat Batyryň öýüniň duşuna ýetdi. Öwelmat Batyr sagyndy da "Ay täşli molla, soňam nirä şoňa degdin." Ýöreýe baryp bir çaý içeldi. "Ýok, men häzir oturmaýyn" diýip täşli şorta garşykdy. "Işiň ýydyna bolaýyn. Bilip bolmaz näme de bolsa, men görmer adamlaryň hemmesini görüp pentläp goýaýyn. Soňra agşam ýörilip gelýäryn." Emma agdyna bir golgun diýip Öwelmat Batyr targady. O tarapdan arkaýyn golyp täşli şorta howlukmaşdyk gole gitdi. Öwelmat Batyrym öýüne toguldy. Öwelmat Batyryň ulan yeňil kelleýidi. Öýsüz saryň teleriniň agdyna esli wagt ýatandan soň esine geldi. Asta gaçan namart diýenlerine edip ýuwaşdyk bilen o ýerden syp berdi. Agdyna ganjardyp öýlerine geldi. O ýygyň kakadyna Durdumrat diýerdiler. Ol Seyitmurat beg bilen Öwelmat Batyryň ikisine de deň garynlaşdy. Durdumratym obanyň bir çetine otururdy. Çünki ol sarwaçylyk durmuşyndan ýüdürk kedil elidip bilmän, hem sarwalyk hem çömürlük gollan bermejek bolup gelýän adamdy. Onuň ýüze goýda gory, başga da sygar sarmy, sagymlyk diýerler bardy. Durdumrat mallaryň arasyna kögüse gelip ýörkä ogly basyran alaman ýaly bolup berden tatap bardy. "Ýa oglun, bu bolup gelişiň näme mojuk?" diýip Durdumrat oglundan sorady. Ogly bolan işi gurrun berip Öwelmat Batyryň gurrunyna aýtdy. "Öwelmat Batyrly paýlaşyp bilmeýäniňiz näme?" "Bilmedim. Azgynçylyk da" diýip ogly dili agdyna sygmaýan ýaly kynlyk bilen jogap berdi. "Ol azgynmy? Sen azgynmy? Azyn haýsyňyz?" "Elbetde ol azypdyr." "Torup pohuň ýeme. Eýsem seni ýöne duran ýerinden Öwelmat Batyr baryp ýenji berdimi?" diýip Durdumrat oglyny azmyrdy. Ogul sesini çykarman duran soň gagar has joşup gözlerini gyzardyp başlady. "Elbetde özüňden bolandyr. Ýogsa Öwelmat Batyr ogluny oglanjykmy sen olup? Seniň şu erbet diliňden bolandyr doňuz." Ogul kakadyň rejerini bolup görüp, "Ine iki sany diýişmem döwdi" diýip gasamynak diýişden öküzdi. "Heni gidem saňa gaz. Gözüňi çykaranda has gowy bolardy. Bar ýok gol gözüm göňünden doňuz" diýip Durdumrat käýinni. "Bu doňuz diýin oturan başyma bela goýýar. Inne arşyn ýer kady kelan ýer.
süýt gatyk diýer çağırır ýörürler. Olar näme? Derde hali ýyjak ýonjak. Bu doňuzam diýin oturun başymyza şer getirýär. Oraz geldik kümdük bolsa öýçü stanyň teleriniň ýanyndan gaçyp gaýdyşyna gün Seyit Murat beň ýanyna bardy. Oňa bolan wakanyň goşmaly ýerine goşup, aýyrmaly ýerini aýryp gürrüň berdi. Oraz geldik kümdük baranyna Seyit Murat beň bedegli eýwanyny tamyň törünü Arslan baýy. O vaket kudalarynyň daşyny ýüşürip maslahat urup otyrdy. Bir ýerde de gürrüň suwsana çykdy diýdi. Awarsyn. Mürdeňiz täze suw bolanlary hasaba alyp ýetişýärmika? Sanaşgama ýetip geldi diýip, uzyň ak sakkally ketkuda ayaryň kyýaly inçejik tesi bilen arsyna ýüzlendi. Ey ketkuda mürdeň başga näme işi bu? On köýlenlerlen täze suw bolanlary hasaba alyp bermekdir diýip arsyna jogap berdi. Galanyny serkar başlyklary bilen miraply oňurlar. Arsyn bir söýler aýdyp, göwün hoşluk bilen özüniň garçy uzakkany typalaşdyrdy. Emma ayal teslim oldu, oň jogabyny alaşmadyk gorly. Ýene jyňy sesi bilen gürläp başlady. Ay adamlar bilmedim göli, bilen şu etçek bolýany işime başa barmadym ka diýen. Ol özüniň inçejik sesini elleriniň hereketine hem goşup çağırdy. Yerleri bölüp mülkiýe etmeli. Emma suw hemişe tanaşykda galdyrmaly. O zorluň her öýü başyna içýän kelimesini, ahunyň içýän bir serkar suwuny öňkü boluşýar goýmaly. Arsyny minler üçin bolan ölü suwda ýatyrmaly. Olaň baryny öňkü boluşyna galdyrmaly. Eger şeýle etmesek, garamaýagyň agdyna seretsek, onda biz üzülleniş kaýmaly bolarys. Ýa-şy. Bu agdy boş garamaýaklar biz siziň bedeniň bilen razy däl. Hojalaň ahunlaň musuwuny kesjek. İki serkar ölü suwum bir kelime getirjek diýer. Näme dersiň? Diýip kudalaň biri oňa soraw berdi. Ýinçe desli ket kuda näme diýjegin men sagyny? Menmi? Owa sen? Ine meselem diýip ýinçe desli ket kuda özüni el alyp gürläp başlady. Ine meselem hem ýetşit medrese üçin bölünen ýer suw alalyň. Ol ýer suw ahuny berilen ok. Ýetşit medrese berildi. O zorluň kurda olaň hoja haqqy atrawadan gelýän däwmet heýmun bozmak bolar mahary. Ay yemin. Bu halk däwini näme bilýär, ýene näme bilýär. Ýygyn agada şäherden bir zäkun şeýni getirdi. Arsynyň eminlere goýuljak suwdan başgasyny keser oturup berdi. Arsyn oň sözüne garşy çykdy. Ölü suwum padşahlyk suw diýip saklap bilseň razy bolarsyň. Bilatlyň başga ýoly bar diýip hellin bäri gowgalmagaly kezerinden dinläp oturun Seyit Murat beň sözüne oturup özüne tarap sowdy. Oturunyň bary agdyny öwüldip oň ýüzüne garady. Yerin en gowy ýerinden padşahlyk üçin nip bölmek gerek. Ondan galan ýerlerim oturum ýer diýip bölmeli. Şonda bulan bir näçe öýlerini oňurman oturumly ýerlerini satyp gitmäge mejbur bolar. Ondan o ýerler hem mülk bolmaýa bilse bolmasyn. Ora gelýärkim soň kowudan Spanyal bolup kapydan girme bilen bu gürrüň arasy ýolundy. Onuň göz gulbany keşfi, beren gürrünlere oturanyň her gaýdyna bir hil täsir etdi. Ket hudalarda arsyna howsully bileti geljilik döretdi. Seyit Murat beň bilen Arslan baýda gahargadap ýigrenç döretdi. Arslan baý takkalyny tiredip, "Bine adgynçylyk. Bine adgynçylyk" diýip şowur sözler telim gelip gaýtalap oturdy. Seyit Murat beň esli wagtlap tezini çykarman hum ýaly çyjyp oturdy. Häzir bar pikiri Seyit Murat Batyr ýakdydy. Ol häzir dünýäde bir gada bolsa Seyit Murat Batyryň üstüne inlerjekdi. Ol Seyit Murat beň üçin böwrüne düren aýrylmaz sanjydy. Bir ýan bermez merdan adam. Seyit Murat beň dünýäsine Hudaýdan biýdin inan adamdy. Ol beýle adam ýene ýerim götürüp ýörüşine sylap bilen okdy. Dünýäde Seyit Murat Batyr ýaly gaýratly adamlaryň bardygy hakda pikir. Seyit Murat beň aşyna awu atýady. Gününiň süýjesini gaçyrýady. Hany göreli. Diýip agyr Seyit Murat beýsini ümletdi. Bu sözleriň aňyrsyna näme hil bet maksatlaryň ýatynyna düşünmek kyn näli. Arslan baýyň gyýdy. Ýaz günleriniň biridi. Dünýä gyzylaly bolup, goýa otturly bedenipdi. Ağaçlar täze geýinen göýük libaslaryň güýüňde ýadylar. Ul medresanyň öň ýanyny geçýän ýabyň boýu
gur agaçlykdy. Fögüt, derek, tut, armut, ülje, erik, güzüm agacı, her hili gül agaçlary gara bir ýabyň boyuna adyn tutan agacyny görmek bolýardy. Agaçlar keni boyunu iýini almagy ýetişmedik ter ýapraklar bilen ýaňy bedeninem bolsa, bir-birine solaşan şiýbyklardan ýaňa aşagyny akýan suw gün garasyny görmän oňýardy. Şu gur agaçlaryň aşagynyň akyp ýatan suwuň boyuny iki tane aýal kiri uýady. Bir kayalyň ýuwup oturan geyimleriniň şeýle köplüğünden hem gaty gymmat bahamatlardan tikirindiginden olaryň öz maşgalatynyň geyimi därligini aňlamak mümkin. Çünki bu aýallaryň öýleriniň eginlerine köni yama geyimleri odatsaň tüzeklerdi. Bu sypatdaky aýallaryň şeýle köp hem gymmat baha geyimleriň eýeti därligi görünip durdy. Kiri ýuwup oturan aýallaryň biri "Agy Sadap, bu gutorar ýerde gutormazy öýdýänip, ýanyna kaýala habar gatdy. Daňa talbär çaý çörükden bidar, şo gidip oturuşymyz kenide eýtilenok." Sadap oňa jogap bermek derine gapdannaky gyzdyrgy durun gazynyň bir kuruşky şoň aşgarnalyp kiri ýuwup oturan legenne goýdy-da, diňe şondan soň dyrnaklarym döküldi. Elimi suw garratdy. Barmaklarymyň başy ýarlypdyr. Aşgaram ötýä, jyzy awşaýa diýip seýrenni. "Agy Sadap, bular muny sabyn tapman edýäm käýýärdi. Aşgara ýuglanyny gowurýam käler" diýip Gülsultan ýene sorag berdi. "Aý näme bileýin Gülsultan? Sabyn tapmana duran nälerler göli? Gara Sultan hanyň süýünürdi." "Ey Sultan hana, ýözi birneme gyskanjyraga müýdýän" diýip Gülsultan Sadapyň jogabyna garaşdy. Sadap oňa ýaltalyk güle jogap berdi. "Sahy diýip sahy däl, gyskanç diýip gyskanç däl. Bir bilemzok Sultan hanyň näme hili adamdygyny." Gülsultan bilen Sadap öz agyr günlerinden käýinip başladylar. Aslynda maňlygyny ýazylan eğer bir bagtlyra gowrak adam bolup çykdynna diýip Sadap öz gününden näme geliligini äärne iýgenmek bilen tamamlady. Maňlygyndan çykan eğer bir wagt hem emelsiz bolsa, ýamany ana şo. Biziň maňlygymyzdan çykan bir eğer dälle janyňa gelen apa dahyry. Gülsultan, "Sen äriň artdan baýyň garnaşy diýme näme?" diýip sorady. "Garnaşy bolan näme? Hey olaň bir peýdas diýmeýärmi?" Gülsultanyň bu sözleri Sadapyň hatam derdini gozgan boldy. Ol ýöňküsünden ümmeter diýilmäge başlady. "Wah Gülsultan jan, derdim gozgamasana. Ine näme hel peýdasyň diýýänini görüp durdyň-a. Eğer hele iki ýerden olaň hyzmatyny o düýle girip külüle çykýar. Özüň görýäňe sen bilen iki bolup olaň näçe agyr hallaryny dokudyk. Şonda da bitine eşik geyip garnymy dok gedemdok. Sebäbi birin bir atym çaýlaryny, bir ýugrosy uňlaryny pul öwürip hataplap, ahyry hak berjek bolanlaryna iki edip tutýarlar. Ine sen ýaryň olarda öýden ser bolup işleýär. Sen özüňe bilmedämi olaň hyzmatyny, hey garnyňyzy doýup eşiňiz bitdiýämi? Bilen kim edil şoň ýarla?" Ol ikisiniň arasyna bir meýdan ümsümlük düşdi. Şeýle urtukatlyk boldy göli. Hatta hingin akyp ýatan suwum şowhun edip akýan ýaly boldy. Berdaşly ýumruklaryň astyny okurunýan geyimlerden şogun köpürjügi çykyp hyjlap ýerdi. "Hawada, şeýle-de sen aýdýanlaryň bary hak" diýip Gülsultan Eswatdynyň ýollaşynyň sözlerini tasdiklady. "Görnüş şeýle başga näme diýjek" diýip Sadap ýenedimdi. Gülsultan ol sözünde dowam etdi. "Hemme ýerde şeýle. Ejem kimiz öz garnaşymyz Teyit Murat beýleň hyzmatyny diýişdirnek bolup ederdik. Şonda da bize peýdalaryň degen ýeri bolmany." Gülsultan sözüni kesip uludan demin aldy. Sadap gurrun başga tarafa gurdy. "Seňe mazaly kakaňba? O därra başlanan soň hum tapypmyş, gyzyl tapypmyş diýen bir gurrunmmy? Asylyny tüwelimi? Olar dokunup durum." "Hawa hum tapypmyş diýerler" diýip Gülsultan oň sözlerini tasdiklady. "Tapypmyş diýerler diýip näme özüň barp görüňokmy?" "Ýoklu." "Näme üçin? Ýa-da henidem barş gelişiňiz ýokmy?" "Hawala" diýip Gülsultan agyr gyýňazyny sylgyn beren ýaletdi. Tukatlandy. Bir salyndy mandan soň ýene sözünde dowam etdi. "Hawa kakamyň diýerlemegine de men sebäp boldum. Innol gören ýerde men kellem aljakmyş. Ýerler şeýle diýip gürrüň edýärler. Menim görünmän gaçyp ýörün. Ne ärim ne de men hiç birimiz gözüne görünüp bilemdik. Hey şeýle de bol ýüz garaçylyk bolarmy? Bir ýyljyk şydaýsaň bolmadymy diýip Sadap oňa käýinmäge durdy. "Hey, ateňäň ýüzüne şeýle garaçylyk getirilmi?
Eger olar bilen gatnagyň bolan bolsady, ondan hasinem bir gurgun adam bolup oturuvermeli. Düýün men demirçinke sınnymy taplatmaga bardım şonu, ügözüm rahat batyr hum tapypdyr. Inni pulunu sowmagy ýer tapynyk. Ol ýön katynyň üstüne ähli ahala belli aklymy baglan bir tohum baytal alypdyr. Oňsa tohum baytala göwüni ýetip, eýesiniň diýen pulunu döküp gaýdy beripdir. Bir süýtli sygram alınıpdyr diýip gürrüňe geçip oturunlaryny eşitdim. Eger sen ýüzüňe garan çekmedik bolsaň, näme dogurda perdendiň saňa da kömek ederdi. Men özümden boldy. Görüniň gürrüňe gidip ýüzüme gara çekdim. Ine näme bilen kıyamada seni olaň ýüzüne gelir ýaly bolmadym öýdýänip, Gül Sultan uludan demin aldy. Olar ýene teflerini çykarman, öz işlerli boldular. Şol damışlykda öz içinden ääriniň bir hepbelerine değerini oturun sadıp, içki pikirini daşına çıkarıp, hüngürdep başlarından duyman galdy. Gül Sultan on gurrunu dinläp oturup bilmedi. Sen gıýt, o benden beýli ýamannap halis etdiň. O dogumlum o adam ýarla diýip on garşy çykdy. On bu sözler sadabyň owadyny ölçürüni ýal etdi. Ol ýöňkisine näme terjibirini. Wagt owanzan, şeýle dogumly gowy bolýan bolsa, ýyl içinde oňa oraz geldi gurt, oraz geldi batyr diýilip tutulmazmydy? Oň adynyň ýyl içinde oraz geldi kümsük diýilip tutulýandan bileýseň bolmadymy nämedigini? Ýyl benne bilip tak ýarady bilmeýän nakanok. Şundan soň Gül Sultan häzir sadabyň derdini gozgamaklykdan gowusynyň ýokdugyny düşündi. Öýle namazdan soň medreseden 2 saat talip çykyp ýat boýuna baka urdy. Bulan biri 17-18 ýaşlar töwreginde görmegi ak gözlü, gara gaşly, gara gözlü, egin başı dödü. Baş şempa ak telpekli ýaşy gitdi. Ikinji talip bolsa, egini horidorak egin başly, baş sar telpekli, gan gaçynrak buğday renk gözlü. 20-21 ýaşlar töwreginde gitdi. Ikide hümürdeşip suwun boyuna ýeten wagtlary gaýry ýanlaryna, suwun o tarapyna öýelleriniň kirli geýimlerini ýaýradyp, çogonly gazanlary bugurdyp, kir ýuwup oturan aýarlar gözleşdi. Talipler olardan biraz oýurgunan ýar etdilerdi. Suwun boyuny syryp ýokaryna gitdiler. Epesli ýüräp, ara bir näçe ýürüm saranlarynyň soň gur agaçlary perdelenip, ýagyň ýakynda oturdular. Bu talipleriň görmegi ak güldüsi ýolda gelýärlerim. Bu aşyklyk adamyny däl etjek. Bu aşyklyk belasy dünýäde iň agyr belalardan biri eken. Bu aşyklyk diýip dinman ýaňraýady. Öz ýanyny mollany pes bolan bolup, goş-goş piňlenýärdi. Ýakdy meni, aşkyň body. Perwane men sen şemýig. Köýdürdiň zalim bizi, güýä ataşyny artamyg. Ikinji talip ýol boýdymyp, ýollaşynyň gurruna gulak salyp gelýärdi. Diňe käwat, şeýle diýsene. Onda sen şun hakykat aşyk bolupsyň diýip oň häýatyny berýärdi. Oň bolşy özüniň aşyky diýwany bolan ýollaşyny ýaňsylaýan ýaly bolsa da, ýollaşyňa üns bermeýärdi. Belki ol ýollaşyny ýaňsylajak, oýunajak bolýan näler. Belki käbir adamlaryň bolşy ýaly, oňum asly häsiýeti bar gep tap biliş şeýledir. Ýöne näme de bolsa, oň bir zat hakyna çuňur pikir edip gep agtarýany mälimdi. Ýabyň ýakadyna baryp oturanlaryň soň ol, sen şun hakykat aşyklygyny ýankaýdan gadalyňam tasdikleýär. Asıl mollany pedem şeýle gadal diýen näler diýip ýollaşyny hasam götürüp goýberdi. Görmegi ýaş ýigitiň bu sözleri hassa aşy götürildi. Öz ýanyndan ay mollany pedem bolup bilsem meň ýaly adam bolunur. Meniň artyklygy ýokdur diýip oýlandy. Ol ýene özüniň şowur bent goşkulyny aýdyp piňlendi. Ol ýaş talybyň aşky has beter joşup kelle dumanlady. Birdenem men şogy ýokmanalaryn almasam dünýäde diýeri gelmen diýip anlaşdy. Sen o gyýdyň aşkyna ýanyp beşip ýördüň göri. Sen bolup ýürüşiň ýöňde bir diýwanaň paşşaň idi, Melike Hubanyň aşkyna ýanyp ýürüşýär bolaýmadyn. Nähili, o gyýdyň seniň diýwanalygyndan habar barmy ýa-da sen daşynyň aşykmy diýip, ikinji talip ýüzüne bir gapdaly soňup sala jyýlgyrdy. Ol özüň ýylgyrmasyny ýollaşynyň gizleýän gorly. Sebäp ýollaşyna baka ýöňü ýurunmadyna, onuň ýüzündäki ýylgyryş alamatynyň nam nişany galmady. Ol şeýle ýeterlik bilen özüniň aşyk ýollaşyny oýnaklaýardy. Emma ýaş talip onuň düýbinden bir habardy. Ýaňy ýakynyň bäri, oň görüşi menden beter diýip, ol ýollaşyny gurrun görmäge durdy. Her gün şu suwun boýuna gelne jetip gelýär.
Edil jerini ýaly bökşükliýe. Ona dimen sykýan wagtym gabatlap sykýarlar. Eni öz gözüň bilen görürsiň. Men oň gelinejeti bilen aran hat ýakynlaşdyrdym. Ondan ol kiriw oturan aýallardan käýinip başlady. Ýöne bugün bularam köýne küşüllerini ýaýradyp kiriw oturýarlar. Şular garaly berelerim kädip gorkýan. Ýene ol menne ýene bir pikirem ma diýip dymdy. O nähili pikir diýip ikinji talip oň agdyna ankarly. O gyýdan gelinejek hiçli. Onu ele salmak aňsat. Ýöne ilki wada şo gyýdan ejatyny bolsa, gyýdy ele salmak hat aňsat bolardy. Men şeýsem diýen. Emma öli. Diýip ol ahyr hem gurruny aýaklaman goýdy. On goýdy näme diýip ikinji talip sowal berdi. Hem oňa hat içginre oturdy. Welisi meni şeýle başlamakçy bolsam, hut ahunlaň özü bilen çakmaşmaly olurum kam diýen. We, oň ahunlaryň nähili dahilleri bar. Ahunyň şo ýylyň öýleriniň arasy barmy kawy diýen. Şeýlemika? Diýip ikinji talip geňirgen kişi boldy. Hakykat şeýledir. Emma näme de bolsa, bizim eden pikirimizi ýerine ýetirmelidir. Ikinji talip masmas güllüdi. Bäh. Hem şu akıl tapaýyşyňa men edil hayran galýan. Dogrudanam gata akyllylyk. Şonu şeýletmelip, onu gallyryp meçe görüp goýberdi. Ýöne soňra talibiň gurruna garaşmandymdy da öz ýanyny pikir etdi. Ikinji talibiň sep duýdurman, ukuypurluk bilen bu görmegi ýaş talib oýnaklap ýörüşinden, onuň ýüreginde bir gizliň syryň barlygy mälimdi. Käbir bakışda o mekirlik bilen ýaş talibiň hemme sirlerini aňlap, golçosyna gol salmak bolýan ýaly görünýärdi. Bir talib kän wagtlary bir medresede bir okap gelýärdi. Bir bilen hiç wagt fenomeni eden adam däldi. Şoň süýnen bir karada nähili mekirliň bolup biljegini düşünmek kynmy. Aslında ikinji talibiň özü bir pukuran boldy. Kakaz ony senem bir ölädi ýarar ýaly bolup mektebe beripdi. Ol şaha wagtyndan bäri mektepde horkom sol okap, ennem 20-21 ýaşap ýördi. Onun şu ýaşyna çenli medresede hiç bir adam bile tersleşen ýeri ýokdy. Emma şorto sözlüligi ähli medrese belli bolupdy. Şoň süýnem talipler oňa täşli molla diýmeňlerine täşli şorto diýen lakam goýupdylar. Aýdyşlar ýaly täşliň şortolugyny sözler ýaly. Şoň ýaly onuň zehinligi, almy derejesi, gylyk käsiýetem hiç kim bilen pesler ýaly. Emma şeýle de bolsa, onuň bile bile okan deň duşlarynyň köpüsi ahunyň pata alyp, kimsi bir medrese damylly bolup gidipdi, kimsi ýene bir medresede müderris bolup ýördi. Kimisi dügünjüler mektebine molla bolupdy. Kimsi bolsa bir oba amam bolup birleşipdi. Täşli şortanyň bolsa şol medrese galyp barşydy. Ahunlar öz gereklen adamlaryny ýanyna çagyryp, "Plan medrese müderris gerekmiş. Sen şoňa git. Sana şonu tapşyrýas. Onu sen oňororsyň ýa-da plan medrese damylly gerekmiş. Plan oba amam gerekmiş" diýip olara pata berip uğradylar. Talipler her sapar öz aralaryna "Innikerek täşli şortankydyr" diýip gülüşerdiler. Emma ýene de täşli şorta ýok biriniň adyny tordulardy. Oň ady tutulmady. Onuň sebäbim hiç kime belli däldi. Şo sebäp bilen talipler öz aralaryna plan sebäpdendir diýip käte jedeleme derdiler. Her näme de bolsa, täşli şortanyň özü meni şeýle kemti diýerler diýip göwnüne çyt ýaly zat getirmän gedýärdi. Täşli şortadam iki gözüni akyp ýatan suwa dikip, edip oturan pikirini açyldy. Eýsem ahun olurly gatnaşýa diýsene diýip gaýtarap sorady. Ýakdy meni aşkyň ody. Perwana men seni şemig diýip ýiňlen oturan ýaş talip, ýiňlenmesini goýdy. Täşli şorta. Hemen aýdanlarma ananay diýdi. Men sana ýaryn sözlemen. Soň ýene sözünde dowam etdi. Ýeka ahunlar däl asal damylla da ýöne däldir. Sen bilýärmi damyllaň kim bilenligini? Ýok. On kän barýan ýerini bilýärmi? Hawa bilýän. Şol öýde bir gelin görýärmidiň? Täşli şorta ämsire dedi. Mukyt bolmandyr. Pähey. Sen ışıktan şigit ýalym habaryň ýok eken. Täşli şorta. Eger bir şigit ýaly ışkyň eteri kelläňde bolan bolsady, onda şo gelin sen gözüňi ýilerdi. O geliniň şeýler owadan gözleri bar görün, teredende içinden geçip. Teredenne içinden parran geçýär. Täşli şorta bir perwaýyrap görledi.
Men öňküni geňwer oturdum göli. Sene beterini sıkaryan. Damırlı da şeylekene. Yaş talip birden gelýärler. Gelýärler diýdi de teýäşli şortanyň böwrüne tymsyklap goýberdi. Şo wagt kir ýuw oturan aýallaryň ýeňse ýanyndan belenip görnüşe çykan ýaly bedemen gelinlen bir gyýy gelýärdi. Yaş gelin boýdan maşa ýüpege solanypdyr. Onuň gyýma gara gaçlaryň aşagyna şar gara öder ýalpylýardy. Onuň ak güýüne toglum bolup duran zülplerini baharyň mulaýym şemary nar ýaňaklarynyň üstüne ýaýradýardy. Ol assa batyp fekin ýörep gelýärdi. Onun bilen eginneş gelýän 16-17 ýaşlaryna gyýdyň eginne geýen ýuwka hem nepis dokuran gyrmady ketenisi her hili öwsüp dumly duşy öz şügrüden taşýardy. Bu gyýdyň altyn şekeligi, altyn ýeňseligi, tylla guppazy ýalkym talyp, ýaz gününiň ýeti şöhreti bilen çakışýardy. Tegelek ak güdünni, gyrmady ýaňaklary gyzyl alman ýadyna salýardy. Bulun ýerlerini täret kılmak üçin ýürüti ýatalan daş töweregi nagaşly ak künnükleri bardy. Bular kiri oturan aýallaryň deňine ýetenlerine biraz saganyp, "Arma görýän, hene gutoraňyz ýokmy?" diýip gelin olara habar gatdy. Emma habar gatsady. Bulun jogabyna garaşmaýan ýaly gelin bilen gyýyp asrynyk günü ýabyň kenaryny gözden geçirýärdi. "Öýle şo ýuw oturuşymyz janym. Inne batym gutorsak gerek" diýip sadap yaramsaklyk bilen jogap berdi. Oň sözü ýele gitdi. Çünki gelin bilen gyýy onuň gurrugyny ünsem beren okdy. Olaň her gaýy öz küýkü sözünden gopýardy. Gyýy güne teretdi. "Gelnije, heni öýle de bolmandyr. Ýörsene ýabyň boýuna bir salym oturuldy" diýdi. "Öýle adany ýaňra gaýdyrly" diýip sadap olaryň gurrugyna goşuldy. Gelin dülplerini şepelden timarlady da "Ýok, bu ol öýleýäni diýýän näler? Hele öýlesi heni bolan ok diýenler" diýip jak edip güldü. Gyýy bile gelin tirkeşip ýabyň boýu bilen ýok olana syýry bolady. Gülsultan asla batyp barýan gelin bilen gyýdyň ýerine teretdi de "Aýgy, ýaş başyndan bu gyýdam namaz okuýamy" diýip sadap öýlendi. "Hawa, arslan baýyň bu gyýdy ýaş başyndan bäri terasy aýagyny ýere basýan näler" diýip sadap jogap berdi. "Elhep hus, ýeriň maşgala şeýle bolaýar" diýip Gülsultan geňergenni. "Ine ejem maňa namaz öwretjek boldy. Onu da çykarylyp gaýdyp baran şu ol gyýdy wagtym. Ejem şunça jan çekdi. Men bir aýda ýeke etdi heýatynyň bellep bilmedim. Ahir ejem ak goýun, gara goýun. Egil günäkär boýunny de egilde galyber. Şonu da Hudaý kabul etjek bolsa eder" diýdi. "Menim şeýletdim. Garynja gara günni gurbaga saz öle töküpdi" diýipdirler. "Hawa da etdi heýatyny öwrenjekmi den ýa-ki şeýniň tükenükdi kirini ýuwjakmy? Agar harsyny okujakmy, haýsyny ýetişjek" diýip sadap içini nökdi. "Şu aýdýanyň dogry" diýip Gülsultanam oň sözüni tasdiklady. "Sultanam maşgala tere berip bilýän adam" sadap gurrun dowam etdi. "Emma bizi bawulum ulum oğlan gyýdyr. Bu gyýda namaz öwredenim tere berenem şol." Zibawul ýank geçip giden geliniň adydy. Ol bir ulum oğlan gyýdydy. Arslan maý o moğully bile guda bolup Zibawuly öz inisi üçin alyp beripdi. Aslynda Zibawulyň kakadynyň kim bolanlygyny, onuň taryhyny sadabam Gülsultanam bilmeýärdi. Zibawul Öwürmurat Batyry hem onuň ýoldaşlaryny hile bilen tutdurup Sibire ýiberdini şol hal bolan gyýdydy. Zibawul özüniň barlygy bilen suwun boyun syryp barýaka, birden bularyň gelmegini arzu edip oturan taleplere gözleşdi. Zibawul sagyndy. 100 000 näýär kereşmeli olara garap, bir agagyň pürüne gysymlap okulamaga durdy. El kündükli gyýdam onuň arkasyndan taleplere baka garap, "Gelnije, o kim?" diýip sorady. "Haýsyn ýaň" diýip agagyň pürüne okulap duran gelin assalyk sorady. Hol garagaşy." "Wah, gara göz diýsene" diýip gelin gyýdyň sözünde etdi. "Ha bola gözüm gara, o godan oğlun." Şo wagt bir ýaşky bütünlüğü olağuluna gögün berdi. O ýigdiň gara gaşlary, gara gözleri, muhabbet süýü hanjary bolup, gyýdyň synatyna tagma goýdy. Edil bir üýüşmek ak garyň üstünden gaýnaw suwuýlan ýaly, bu gyýy pagyş-pary eredi. Bir demden soň gyýy öz esine geldi. Ýeňesi bir o ýigdiň ýanyna oturan ikinji talebe gözüşenni, o hyýalynyň saklanmak ýadyna düşdi. Diskinni. "Gelnije, bular jadugoý mydyr?" diýip assalyk güle sorady. "Gelnije de bolsa, gyýdyň aýdan töýdük gulagyna da iýilmändiňe, ýaşazyk agazyň pürlerine gysymlap,
Ýaňyja pyntyk ýaryn ýapraklaryny mınçgalap duranyny ödem aňlamaýady. Şoňa täşdi şortu bir oturşuny taklap paraga doturdy. Emma ýaş görmegi talip boldy. El ýaglygyny çykaryp suwa batyrdy. Hem bir jüýsünden arak sabyny çykaryp suwa batyryp çykaran ýaglygyny salmaga başlady. Ol şeýdi oturşuny ýaglygyny suwa näçe tapar batyryp, näçe tapar sabyny salanam ýadyndan çykardy. Ol ýeriniň ýetişberliginden ýaglyga sabyny salýady. Gözi bolsa gyýdy bile gelinmedi. O şeýdip aly basy bolup oturka birden arak sabyn elini tapdy da suwa gaçdy. O sen men ýok. Alsana diýip täşli şorta baka elini terdi. Täşli şortu bir ýagdaý görüp oturdy. Onuň näme haýyş edýäni düşünýärdi. Öň bütün bir arak sabyny el ýalyga çyrşap götürdüň. Indi eliňde durmaýan bolsa, boş eliňi oýkan bolla oturda. Kim gelip sen eliň barlaya? Indi meňem sabyny oturjak bolýarmy diýdi. Ay walla täşli şortu. Alsana aýt bolmasa gardy beräýin. Men sana bir sabyn bergilip, ýaş talip ýalbardy. Täşli şortu çit ýek taýynyň jüýsünden çykaryp arak sabyn berdi. Ýigit bu sabyny alyp el ýaglygyna çalmaga başlady. Gardaş görýärmi? O gelinejeki Zibagul Han'dır. O da Arslan baýyň Zumagul Jan'dır diýip ýigit öz başyny samraýady. Meniň buluň ışkyna düşüp etmedik zadym galmady. Täşli şortu şo wagt içgenräk oturup bir zat aňmy üçin soru görmek şurup synandy. Ýöne kellesine başga bir pikir geldi näme taklanyny. Şeýle diýsene. Ozarma buluň ışkyna düşüp köp işler edip soňu diýip oňdy. Hawa edilmedi işgalan näler diýip ýaş talip gelinden gyýzdan gözüni aýyrman oturşuny görledi. Täşli şortu gyýza görnükli eken görýän. Haýyp dodo kütürek eken. Ýuku dodok däl eken. Emma gelinejeti öli. Men bap adam eken diýip hümürdedi. Emma oň hümürdedi ýaş talibiň gulagyna diýilmedi. Gyýyz öýüniň soragyna jogap bolmanyň alyňa sap gelneje. Olar zady goý dälmidir diýip gaýtylap sorady. Onuň ak ýüzi, onuň gara gaşy, onuň janalgys gara gözleri zady goýdur. Onuň görkürmegi goýa bir zady goý ýaly daşlar ereder. Dağlar ýandyrar diýdi de gelin uludan demin aldy. Aşağı oturdu da suwun grasyna kündügini goýdy. Ýerini ýumaga durdy. Emma göz talipler dedi. Şo wagt gyýdam kündügini ýerde goýup 3-4 ädim beýlek göräp bir agazy ýaplandy da talipler syn etmäge durdy. Zibagul öz ýanynyň men hiç wagt ýeke wagtym oduşup bilmeýän. Ýeke wagt oduşdymdym. Öýdümiň diýerde prakymy muňa bir duýdursam arzudan çykarnyp oýlandy. Zumagul agazy söýenip duran ýerinden birden ýerini bulamak istedi. Töwrüni garanjaklady. Ýene gelinejetine ýaş talibiň ýanyna oturan täşli şorta göz düşüp o niyetinden el çekdi. Ondan gelinejetiniň ýanyna bardy aşağı oturdy. Gelineje. Ululun kimdir diýip sorady. Ol Seyit Murat beýiň ogly Begrim oğludur. Onuň ýanyna kimin tanamok diýip gelineje jogap berdi. Zumagul Begrim oğlaň adyny Ejaz Sultan Hanyň dilinden düşürmän ýören öňden bilýärdi. Şoň şeýle bol Begrim oğlu şoglunmy diýdi. Hawa şol. Şo wagt kir ýuýan aýarlaň ýanyndan azgysy ýeşdirdi. Şeýle heni edem gutoraňdakmy? Gıybata kelleňiz gyzdyryp eglenensiňiz. Bolmada bütäýdi ýuwup ýuwmady ýar näme bar? Şu gün akşamlyk Zumagul'un kakada Aşgabatda urajak. Geýimler şoň uraryna urap ýetişmeli. Siz bolsaňyz bir ýerde gıybat edip günüňizi geçirýäňiz. Hey şeýle de bir zat bormy? Bises Arslan baýyň bayra ýaly Sultan Hanyň setidi. Sultan Han 45 ýaşlaryna ýeten Zumagul ýaly göze görünen gyýyzlyk keýwany bir aýalam bolsa. Gelin sürep özüniň gelinlik döwrüni gollan bermejek bolup ýapyşyp ýatan aýaly. Sultan Hanyň tedeşleriniň badyna Zibagul Zumagul hatyr gosur künnüklerini suwdan noldurup gelin uğurlaryna ýyzyna gaýtdyrar. Ýaş talip Begrim oğlu bolsa, kardeş, hemmeden halipatı geldi. Innonu ırmaly ýeri geldi. Sen bir az beýlek durdy. Bir agaja bukulup görünmändir. Öňüm oň bilen men ahkem hawam bar. Men onu bir synap görüýün diýdi. Täş şortu bolýar diýip ýokuruna bakaýdyny. Hem bagyşylyň arany ýitip gitdi. Begrim oğlu bolsa ýerinden turdy da Sultan Hana medreseden gelýän ýaly bolup görünmegiň hyýalyna düşdi. Sultan Han kir ýuýan aýarlary ýygynyp käýnip durka, eltez Zibagul bilen gyýdy, Zumagul künnüklerini doldurup, olaň duşany geçip barýardy.
Olar gözü şon Sultan Han. Näme işläp tersi ulup ýördiňiz diýip hemlurdy. Terat kılıp gelýäs diýip Zibaul ýüzüniň uğruna oňluşyny geçip gitdi. Sultan Han gyýdy bilen elçisiniň ýygyny seredip galdy. Şo wagt Beglim oğlu medreseden häzir çykyp gelýän adam bolan bolup Sultan Hany hem görmedik kişi bolup ýagyn goýun syr urady. Sultan Hanyň oň gözü düşüp barmagyny diýişläp oňa tarap seretdi. Bir wagtlar men ýaş wagtymda men ýaly oglanlar meni görmek arzuwyna terse urlardylar. Bir meni görmedik bolup ýetişýär diýip ahmar bilen öz ýanyndan pikir urup başlady. Inni men bulara zar bolup durun. Arslan ýaşy ortadan agan arslan. Şular ýaly bir yetkinjek bolun bolsady. Bulan wagty näme hedel berdiýsene. Üstüňe de bir ýernally, oň bilen oňman ýene bir ýernally. Inni arslan bilen bir keýp çekmekçi bolsamdy, şuň ýaly ýigitler ýadyma sala-sala ordan bir keýp etmeli bolup galypdyr. Sultan Han bir salmy ýaýdan zırap durandan soň Begitýar haly Begle tarap ýürüdi. Biraz görenden soň Begli diýip ýoşy dertlendi. Baglyň arasy bilen öz uğruna gidip barýan kişi bolup göwünli gadam urup barýan Begli molla aýak çekdi. Sultan Hanam oňa tarap ýürüdi. Täsli sortu agaçdan agaça ukurup bulara duýdurman edil alkymlaryna geldi. Bir agaça ýüzüni berdi. Sultan Han bilen Begliniň bolsa her haýsy suwun bir ýüzüne durdy. Sultan Han Begli bilen saglygamanyny soraşdy. Begli molla bolsa oňa degişli jogabyny berdi. Ol soňra şeýle bir ýoşluk bilen gürledi bilen hatda olaň alkymyny duran täsli sortudy. Näme diýeni goýuşdyp bilmän ulugyny ýapyp diňlemeli boldy. Begli molla näçekkä? Dip Sultan Hanyň Begliniň ýanyna baranyny gören Gül Sultan sadaba sorup berdi. Gudo döwürünlerde Begliniň gelinjeki Arslan baýyň inki saýarlygynyrda. Elbetde gurrun badyrda diýip sadap oň göwünni zat getirmejek bolup paçyr getdi. Agazyň arkasyna gizlen duran täsir Sultan gulugyny Sultan Hanyň aýdan sözleri eşdildi. Begli sen näme üçin gelinbäge gelen ok? Gelip dursaň bolmaýarmy? Agazyň şeýbini döwüp duran Begli molla. Bugünler okumuz zor bolýar. Damarla hiç ýere goý bermeýär diýip jogap berdi. Şu gün akşam gel. Arslan ağaň öýde öýde barmy? Näme bir de Arslan ağaň ýerini almajakmy? Ýok, lalarynda. Ýöne gürrüň onna dälle. Ay ýöne soraýdym diýip Begli molla gümmesin mawurdy. Ýöne soran bolsaň, onna şu gün akşam gel bolýarmy? Men şu gün akşam seni görmek ýeşmem diýip Sultan Han gözlerini oýnatdy. Bolýa ýokman baran. Onna men şu gün akşam sana garaşaryn diýip Sultan Han ýene kirýip oturan aýarlaň ýanyna ýüzlendi. Olaň ýanyna bartdy. Şu gün akşam juma bolun kakada Aşgabatda urýar. Uran geýimler bolsa alyp gideýin diýip äriniň ýolagçylygyny ýygynyň seredip duran Begli molla eşdirmekçi boldy. Hiç tatdan habardar edip boldy. Ine şular guran bolsa gerek diýip agaçdan üstüne serli geýimler görkezdi. Sultan Han guran geýimlerden bir kısansyn alyp galandan tez ýuwup gutaryn. Oýnap oturmagy diýip hemlurdy. Bağçylyň arasyndan görünip duran beýik kowla tarap ýüzlendi. Begli molla ýagyň boýuny sygyrıp biraz ýokurrak gitdi-de. Täsli diýip ýoşy deslendi. Ol täsli şortu ýokurrakda durýdy pikir edipdi. Emma täsli şortu hä diýip edil alkymyň aşagyny tes berdi. Gördüňmi gardaş? Diýenim geldi diýip Begli molla begençini ma'lum etdi. Täsli şortu onu hasam götergüledi. Ýok, sen etmerden bilýärsiň. Ýok, man şeýle etmeliydi. Bir kezer keşip medrese bakaýy döndüler. Öýdüniň işi bilen başga ýol oturan tadap üstüne hele ýalnaly bäri. Sultan Hanyň bir gyzgysyzlygy çykypdyr görün. Edil bir guýruksy ite dönäýipdir diýip ýol başyna käýindi. Gül Sultan bolsa Arslan maý bagtly adam. Bir ýaşdan soň bir pukuran söýerde oturan uly gyzyn aldy diýdi. Aýçan oğul. Açlyk näme diýdirmez, dokluk näme diýdirmez diýenleri de diýip sadap ýanyny görledi. Şu pukuraňam Arslan maý ýaly ýaşy ortadan agan adama gyzyn beresi gelýänler. Açtyrda dagyr ne galaj etsin. Ondan biraz azykdymdy sözüň üstüne ýetirdi. Sultan Han o gyzym eline bir gul hasabyny saklardy. Näme oňa eýgilik görkezýär diýäňmi? Şo wagt goýa tümüň içinden çykan ýaly bolup ikini adanyň güňleşýär ýaňlandy. Sadap bile Gül Sultan
Şowunu suwa sokon ahyrk geýimlerini toglap suwuny sarkyrýardy. Namaza girenler çykyşyp her gaýdy öz uruna gidýärdi. Bir-iki ýarym sopary bolsa mesçidin eýwanyna tesbidin tanymak oturupdy. Begli mollada bir gala opluğun bardygy açyk duýulýardy. Ol ýene ýabyň kenaryna baryp ýanky Zibawullun Jumawulyň duruny ýerini görmek istedi. Täşde şortada oňa bile gitdi. Begli molla ýabyň kenaryna baranyny, ýuwan kirlerini, legender gadan ukoşlaryny götürüp gidip barýan hadap bilen Gül Sultany gördü. Ýok, Gülman geçen şu iki heley. Şu gün bana bela boldy. Ha, ahir ýok boldylar. Begli molla Zibawullun Jumawulyň duruny ýerini täşde şorta barma guly görkezdi. Wah. Ol ne şu ýerde durdy. Dal çykan şeýek bilen boýda şolup durdy. Ol täş şortaň ýüzüne garady. Dostçan, inni gözüň gören soň anansaň. Ýok, nima ýal bolmady. Men sen keramatyny gördüm. Sen bitirmejek işiň bolmady diýip täşde şorta ýene oň göwüni götürdi. Gel, şu gün kyýaly günne men ýerimden şakyrksy gelýär. Şagyrjak bolan başhun gapyşdymy diýip Begli molla gahar döňürdi. Täşde şorta şu gün Begli mollanyň ýygynyň şakyrlysy gelenini bilýärdi. Ýöne onuň näme habarlyny şagyrlaýanyny bir habarsızdy. Şunça dostlara da Begli molla özüniň näme üçin şagyrlaýanyny täşde şortadan gidilýän taklaýardy. Täşde öz ýanynyň ýeri geldi diýip oýlandy. Eger sen ýeriňe men bolsam, bir gapdalamdan şeýle nädenler göz güldürüp, gaç kakşyp dur kalar. Ýerinden şakyrlykçy däl. Öňüzde kıyamet gopupdyr diýerim gitmezdim. Gitme öňüzde. Näme işiň bar diýip gurrun boldy. Begli molla biraz sagyndy. Barmasam bolmajak diýdi. Agalarym gelen ulmagy şemeli. Şolar şagyrýam kalýan. Täşde şortaňam bilmek isleýän şody. Begli mollanyň agalarynyň ulusy kadetler korpusyna koýady. Ortancysam Aşwatda gimnaziýada koýady. Täşde şorta ýöz ýanynyň munyň doganlarynyň ikisiniň birden gelip çykmagy ýöne erdenlerler. Egerde şuraň etçek gurrunlarynyň jemini bilsem, onda men Begliniň gizlen tyrnam aňlap bilerdim diýip oýlandy. Ay gelenlerini näme? Hemişeki ağalarındır da. Gyssagy näme gurrunlary bolýar diýen diýip ämsemdiredi. Bilmeýän göli. Şu gözüm ras sibirin men üstüme ýükleýän tögmeti dogrusyna bolaýmasa. Näme de bolsa baryp görelip Begli molla özüň hukman gitjekdigini aňlatdy. Baryp olaň ýanyna köp oturman. Sultan hanyň ýanyna ýetişerin diýip tezin üstüne goşdy. Bolýa da gitsen gidersiň da onu diýip täşde şorta bir perwaýtyrap gürledi. Bekedi ýeni medrese dolandy. Ömrat Batyryň ýekiji ogly bilen täşde dosty. İkisiň arasyndan gyl geçmeýärdi. Ýenleri aýry etmeýärdi. Ömrat Batyryň ogly ölemin awşudy. Ol hemişe diýen ýaly gününi awyň ýygyna geçirerdi. Täşde şortada onuň bilen aw sebäpli tanyşypdy. Emma oglunyň söwür dostunyň molla bolanlygyndan Ömrat Batyryň habary ýokdy. Ol täşde mollany goýtanamaýardy. Ömrat Batyryň ogly awy denne täşde şortanyň onuň ýeriniň galýan wagty ýokdy. Ömrat Batyryň oglum täşde şortasyz awy gitmeýärdi. Günlerde bir gün o ýigit tüpeňini götürüp täşde şortanyň hüjresine geldi. O wagtlar täşde şorta Begli molla bilen bir hüjrede ýaşaýardy. Bular awy gitmek maslahatyny etdiler. Şonda Begli molla täşde sen bazara gitdi, tügüdir ýagyň alyp gel, taýýarlyk gör. Biz bolsak gidip guşurup aw gidip gelelip bir maslahat tapdy. Ýok, men Batyryň ogyny ýeke awy beren nälerin. Men galman diýip täşde şorta sürtgesi gaýtdy. Ýok, sen gal diýip Begli molla da öz eňine tutdy. Tügüp bişirer ýaly zatlaryny taýýarla. Şu gün bir palaw ýetimiz gelýär. Biz ýokman bir aw urup geleriz. Begli molla bir eňine tutup oturandan Ömrat Batyryň oglum bolýar da täşli. Onda sen bu gedek galla tüýüňi ýagyny taýýarla berdi. Täşde şorta ahir nalas galyp tüý ýagy taýýarlamaly boldy. Begli bilen Ömrat Batyryň ogly bolsa tüpeňlerini alyp aw gitdi. Şo taparam tüpeň özüne degdi diýip Begli molla täşde şortanyň söwür dostunyň meýdany gany ulaşdyryp getiripdi. Ömrat Batyr oglunyň şu ýyly ölümine mümkin bolupdy. Ýöne täşde şortanyň mümkinligi Ömrat Batyryňkydan 100 esse beterdi. Şondan Begli molladan öýüşdi bolup galypdy. Öz ýanynyň
Men öz doganymdan artyk görýän dostumy, şonuň öldüren onuň öldürmänliginiň ýürügis anygyny ýetmesem bolmaz. Ýetdigimem ýokman, şonuň etini dograp özüni ýedirenip ýakt edipdi. Şondan bäri täşdi sortu. Bu syryň anygyny ýetjek bolup ýördi. Begli bilen özüni dostga saýbydan gurup sırsaklap gidýärdi. Hüjre baranlaryndan soň Begli molla derro geyimlerini çalşardy da öýlerine waka urdy. Täşdi sortu onu uradyp medreseň daşyna çykdy. Sen öýüne gurruna kelläň gazdyryp o çağırıp giden nädeninler undaýmygyň diýip täşdi molla targady. Täşdi jan, bolan uğruna yetmedi işim yoktur. Men olary ölsem ýadyndan çykarman diýip Begli molla gysga garada agyndan gaçyran sözüni öz da aňman ýüzüň uğruna gitdi. Bahar unlarynyň mulaýymja şemaly ösýärdi. Gulleriň aýsy dumra duşdan kokup durdy. Sen etmedi işin yoktur. Anyny ýetip bir göreli, soň näme bolýaka diýip täşdi sortu. Baglyň arasyny kä görünip kä ýitip barýan Begli mollaň ýygyny teredip duruşyny öz başyna ümürdedi. Soňra uludan diýmin aldy, agyr pikir sümdi. Arslan baýyň gyýdynyň görk görmegi aýar ýüze bir duzak. Onuň alma ýaňaklaryna goşa-goşa hallar bolsa, duzagyň üstüne goýulan däne. Bu duzak ýigitleri aglaýar. Näme şun adamzat bir-birine hileder duzak kurmak, hyýanat etmek üçin yaradylykka. Näme şun? Ýalňyz öz owadanlygyny demine dartyjy maretçek bolup, özüňden gaýry owadan atyldaady ýigitleri gapyrlykda öldürüp bermelimika? Ne kan dökmelimika? Namart. Onuň gözüni on garankyrap, baş aýlanýar boldy. Gapdan naky Petra gaýaty ýaplandy. Bu zatlaryň bir anygyna ýetip bolsady. Täşdi sortu. Özmürat Batyryň oğlunyň ölümine hem Arslan maýyň gyýy sebäp bolandyr diýip guman edýärdi. Sebäbi täşdi sortu. Özmürat Batyryň oğlu bilen tirkeşýän döwründe Arslan maýyň gyýyna bigiden geçýän güdörüne terim gedek gabat giripdi. Öz ýanynyň Arslan maýyň gyýy bigiden töweregini perwany bolup pyrlanýar diýip şak edipdi. Sebäbi Özmürat Batyryň oğlu gözelgin görmegi syratly gitdi. Onuň gara gaşlary, ýanyp duran gara gözleri bardy. Munyň sözüne de ýekece perdentleri bolan üçin mamul diýiştirnak bolup, ýylyň işine edip gadanyn bardadan oňa siňdirerdi. Ol elmidama gyzyl çow bolup giderdi. Täşli şorto dostuny ýatlap, on keşbini gödegine getirip esli watlap durandan soň içini hümledip ýapylanyp duran howlusyny aýryldy. Töwre onu ter saldy. Näme üçindir hoştap ýys bilen burkurup duran gulleri ýüzünde. Ey nädejek ýapraklar, garmyly güller. Näde etmäň, bir gapdalyňyzda hazanammadyr. Aşyk şeýda bolan güller bilbilen aşky muhabbetin bozanammadyr. Ol hüjretine bakaýyn öldü. Dünýäde aşyk döretmeýän hiç zat ýok. Adamlar öz erkli, öz peýwatyna bolanyna. Her bir hünäri aşk edip öwrenýär. Her bir käri, her bir işi aşk edip edýär. Barny özümiň yamanlygym üçin edemok, bagtlygym üçin edýän diýip düşünýär. Emma şeýle bir aşkyňda da ona bent bolup betbaçylyk usuraýanlar da bolýar. Her bir aşky duýgy adamzadyň ýüregine täze oýunyň mahalyna tolkunly daatly bolýar. Ýürek joşdurýar, alaýda bu gadakly joşgun ýaşlyk döwrüne güýçli bolýar. Arslan maýyň 15-16 ýaşyna ýeten gyzy Jumawyň ýüregine edil şuňlar aşky duýgunyň gaýnap joşýan bir döwürdi. Emma munyň ýüregindäki joşgun dagdan ýynýän, durnanyň gözi ýaly dur çeşme suwuny meňlemän, bulanykdy. Misli gum depelerinden syýrygyp, takyrda tolkunup, nira akçagyny bilmän, uýgun atanak läbik kak suwuny meňleýärdi. Jumawy heni ýöňü tanamayan çağa wagtyny Muhammed Murat Ahunyň inisi bilen adagy edildi. Bu gyz heni 10-11 ýaşyna ýetmäke töwerekden plan seniň adagylyň. Plan sen äriň diýip eýem gurul kamaty ýetirlipdi. Jumawl 12-13 ýaşyna baranyny sen äriň diýenler nähili adam kadyp bir gedip görüp synlamak arzugyna düşdi. Ol bir gün ýeňeler bilen bir ýerden gelýärdi. Şonuň ýeňeleriniň biri "Han hatyň adagylyň, bizim körekenimiz" diýip epesli aralykdan bir adam iny görkezdi. Utunç gaýa o gedek Jumawy öz adaglygyny ýene gana synlamaga ýol bermedi. O göz asty bile şala garanyny da aralarda şolan üçin gowy saýgaryp bilmedi.
Soň bir gezek Cumagul diň duş gyýylarynyň bir bilen bagyny şen bar ýady. Birden ýurlaşy alstan dogry öýlerine waka gelýän bir adamyň görkezip, "Way gyz, han garýan, adagyň bize waka dogry gelýär" diýip seslendi. İkisem ýoluň bir tarasyna böküp, tutlaryň arasyna girip gürümjürüm boldy. Bolsa-da Cumagul üçin adaglygyny mazaly synlamak üçin çemeli ýer gabat geldi. Ol gürü gara yaprak tutlary pena edinip, aňardan dünýäden bir habar gelýän adaglysynyň ýazdy maňlaýyndan synlamaga durdy. Onuň gözüniň öňünde şeýler surat peýda boldy. Ilki wada ýüzüne seredende onuň ýaş typaty bar ýaly. Ýöne Mekkejoň gulpugyna meňdep duran. Çykyşyna öz erkine goýup berilip, bir tertip ötün saklana seredende bolýan. Onuň ýaşynyň bir çeni baranyň meherimdi. Şep gözüniň ağa köpürekdi, çaşydy. Bir ýerini çalrak gyşykdy. Ýöne gatysyň eseri daýmesen görün. Bildiren durunokdy. Emma häzir Cumagul'un gözüne görün, ol iki esse beter bolup, ýerini bir tarapa gyşaryp ýatan ýaly bolup görünni. Onuň şilliň uýunlugy hem bu sapatyna has gelişigini ýetirýärdi. Başarat surat. Hiç taatdan habarsyz geçip gitdi. Cumagul'un ýüregi şepde ölüni ýaldy öldü. Joşgunda ışıkdan namı şanı almadı. Bar dağıdı. Huş başından uçtu. Gözü garankıradı. Özün lampa aşağı koyuverip maňlaýyny iki elden tuttu. Cumagul ýeti salymdan soň aňyna ýylandy. Soň ol ýollaşy bilen ýoluny dowam etdi. Cumagul ýol boýy işini gepledip barýardy. Ýollaşymynyň göwnüniň erbet boldygyny aňlady. Ol dymşyp barmagy çydamadyk gördi. Cumagul'un ýüreginden gopajak sözleri diýip gürläp başlady. İtin boyunnu göwhürde aksan, ite mağlar göwhürem diýipdirler. Haýyp oň ýeginine ýüpek geýimler. Bu ýüpek geýimler aglaşyp gitdi. Emma Cumagul ýagyşdan ýamandan tezini çykarmady. Şol hem bolup barşyna öýlerine ýetdi. Uly ýönlügüne damyp geçirdi. Ýön ol gaty nädiklerini, ol öňümleýälikdi, nädiji bitginini. Emma inni onuň birdenke häsiýeti üýtgäp şeýler nädiklerini, hatda ýa Sultan Han ýa-da ýeňelerinden bir degişip çalrak laga taýdy, ol aglaýady. İçine sığman ýarlaýjak bolýady. Degmeselem gününi içini gepledip dymyp geçirýärdi. Ýa ýatyp geçirýärdi. Gününden sarılıp iýlep barýany metemelimdi. Günlerde bir gün ýeňesi Ýybagul bilen öýde iki şah oturkalar. Saňa näme bolýar? Seni bir Hudaýa urupdyr, näme bolýar diýip Ýybagul çynla gaýryk bilen sorady. Cumagul jogap bermeň dergine zörredip ağlamağa başlady. Ýybagul ýalwaryp ýakaryp ony zordan goýdurdy. Ýöne Ýybagul ondan elçek oturuvermedi. Höre köşedip soragyny dowam etdi. Ahyry oýmandan Cumagul gelneje. Derdim başymdan agdyk diýip göz ýaşyny döke-döke ýüregini näkip barja saryny gürrüň berdi. Iň soňunda bolsa, "Ini näsemkem? Kime daha da istemkem?" diýip zarlady. Şoň şinem ağalar otururlarmy diýip gelneje arkaýyn öýledi. "Wah gelneje jan. Başga näme deýin? Ağlamakdan başga näme bitirjek işim bar?" Muňa aýdýany terede, "Wah sarıgy, sağa bolýan" diýdi. Ýybagul assalyk gülezini dowam etdi. "Dünýäde owadan ýigit gitme. Haýsyn ýüregiň söýse saýlada tut, şoň bilen gidiber." Cumagul şoňuny ýitgäp başlady. Nire çyksa onuň gözleri özüne münasip söýgülýär awtarýady. Her bir ýigidi görünni ölçünden bidel. Ýa-da ine şu ýigit maňa münasip eken diýip ýigitleriň daş görnüşini bagadan berýärdi. Şol ardan o gymmat baha goýup beren wagtlaryna hem Özmürat Batyryň oğlu Cumagul'un iň ýokary gymmat goýan ýigitleriň biri bolupdy. Emma o ýigit ýüzüni galdyryp adam ýüzüne seredýän ýigit däldi. Cumagul'un ýüreginde bulunyk ışkyň duýgusy şeýle bir joşurdy. Tas gyýy dälerledip düýe düşüripdi. Onuň töwereginde görelli kuş gölöňçüli hem ýeterlik bardy. Ýybagul ony ýola salypdy. Şo günlerde begili mollaň dabarasam Cumagul'un gulagyna ýetip başlapdy. Her gün ýaly begili mollany görmek ardy bilen gelnejedi. Ýybagul ikisi suwun boýuna çykýardy. Ol bugün begili mollany ilki gedek görüpdi. Begili mollanyň diýdaryna hyrdar göz bilen nazar salyp münasibim diýip baka berdi. Cumagul gelnejedi bilen öýlerine geldi. Emma begili mollanyň ýaglygyna sabyn çalyşy. Onuň gara gözleri Cumagul'un gözüniň öňünden gitmedi.
Bir wagtdan soň Sultan hanam dolanyp geldi. Ol Arslan baý eýýäm gitşek ýoluny uradypdy. Sultan han öýe gelenden soň aýratyn bir kysyrdy işe başlady. Öýlerin içini bejerişdirdi. Onumun düşdürdi, täze düşükler ýazyşdyrdy. Hem işeki ýaly, işi başga adamlara buyurman, bu sapar hemme işi öz eli bilen eline edişdirdi. Diňe günüsünü nagar ýaderleme buyurdy. Jumaul ejetiniň bereketlerinden bir zat aňan ýaly boldy. Ol dürli bahanalar bilen içki girip taş çykmadan köpeltdi. Ol öz ýanyndan begli geler. Men oňa şurrakda duşdum. Belki o maňa lag atar. Bolmasa men özüm lag atarny pikir bilen. Howlyň daş agdy bilen öýü karada gatnyp ýatady. Emma garanky düşdü. Geler ýerde begli gelmedi. Yapy kysar. Agdy ilerik baka garadylyp tutulan ýaşyl derwedeli beýik howlyň gapsy gumguklukdy. İňler siňek bary meňden okdy. Ikinni gidip ýa-da agşam namazynyň wagty bolan surlaryny orta boýly gyzyl körteli ýaş gelin assabat derweden çykdy. Onuň gara gözleri bagy şewşin gözleri ýal balkylap durdy. Ol daş töwere asrynyk güle gözlerini geçirdi. Bu oğudun nädenin bir oturup töwere bir meydan kimse sýynlandan soň merdemsi batyl basyp ýene howla girip gitdi. Bir salymdan soň o nädenin ýene daşary çykdy. Ýene ýöňkü ýaly töwere gözlerini geçirdi. Ýene howla girip gitdi. Bu gözel içki girip taş çykyp kän zowdurlady. Ol iň soňky ýerek çykanyny heni şapak ýaşmanyny gün batar gazyl ot ýalyp durýardy. Gelin gün o tarapdaky gürü tutlugy tarap gözlerini dikdi. Gürü tutlaryň näzik ýapraklarynyň arasyndan agtarýan dadyny saýgaranyna gelin bütün bedeninden söýünüp ýytyardy ýügelerini hereketlendirdi. Şo tarapy ýüredi. Golay barandan soň ýigidin ýüzüni saýgardy. Agşamyň şapagyna ýigidin ýüzü logurdap görünýärdi. Ol gelin ýigide golelaşandan soň töwere ýene bir gerek putu gözden geçirdi. Ol asyrap barşyna goýa bir torguş ýaly töwerini garanjaklaýardy. Bir gözünem dergözden aýyrmaýardy. Şeýle asrynyk bilen, şeýle teraplyk bilen barşyna ýanky gelin ýigit bilen ara bir haýat salyp düze oturan boldy. Bir howly begli mollaryň howlusydy. Öňünden bu arada bellenişi ýaly begli mollaryň howla girmegi bilen bir nädenin gowduryň tapyp gowdurlamagy başlady. Häzir tutlugyň içindäki ýigit bilen ara haýat salyp gürleşip oturan bir ýaş gelin begli mollaryň agasynyň Seyit Murat begiň ortanja uly durdugynyň geldi. Ol gelin Muhammed Murat ahunyň iň kiçik uýasy Sülgünni. Bu tutlugyň arasyndan ýüzüni görkezip duran ýigidem täşli şortady. Täşli şortu begli molla bilen tirkeşip Seyit Murat begiler köp gelerdi. Şonu onuň gernejesi Sülgün bilen içkin gürleşýän wagtlary bardy. Olaryň wadasy hem begliň gelip howla girmek eken. Her wagt günnüz bolsun giýje bolsun taprawdy ýok. Eger täşli şortu begli molla bilen tirkeşip öýe girmese, onuň gelin hukman töwreň näkleriň gözüne çöp atyp, şol gara ýaprakly tutlaryň arasyny barlamaly eken. Şo ýerde hem ol özüniň bilýän zatlaryny habar bermeli eken. Bu taparam Sülgün özüniň täze işden zatlaryny habar bermäge gelipdi. Sülgün oturun ýerinden töwreni garandy. Täşli şortu haýatyň aňry ýüzünde duran ýerinden Sülgün men tapşyryň ýumşumdan heýbir zat aňyp bildimmi diýip sorady. Ýok täşli. Aňlandym bolmady. Şunça biljek boldum, ýöne hiç bolmady. Eltiňe bilýän zat ýokmy? Wah, eltime beýle dursun. Ýene seňe bilýän zat ýok. Ýöne şu gün iki agatam geldi. Kakalarym öýdi. Dördüsiniň arasynda bir gurrun bar bolaýmasa. Onu eşitip bilen zadyň bolmadymy? Olar ýanlaryna bideltmediler. Ýöne biljek bolaýyn gölün täşli taş görýdim. Olar haýytamy ýygnanar. O şetki tama. Bolýa. Men oturun ýerime salyp berdi. Gurbany ber. Täşli şortanyň gurbany ýani Seyit Murat begleriň gapysyna kän wagtlardan bäri işläp ýörün hyzmatkardy. Ol Seyit Murat begleriň maşgalatynyň ägli sırlaryny bilýärdi. Seyit Murat begiň iki ulu oğlunyň biri kadetler korpusyny, biri gimnaziýada okap, öýlerine aýda ýylla bir gedek gelýärdiler. Onda da bir aý bolup ýene gidýärdiler. Sülgün täşliğiniň tapşyrygyny eşitdi, ýerinden turdy. Bolýa men onu barp uradyryn diýip howla baka gitdi. Bir salymdan soň
Gurban köni doğunun zulunu tazadıp eli tanaplı hoğulun sıktı. Geldi de hayattan böküp geçti. Bökün yerine de teyaşlı şorta ülün tapıştı. Gurban keypin çıklayıp teyaşlı şorta soradı. Gatı olma ollam. Menlik ne yapıyormuşsun va? Deyip Gurban buyurlan yumuşu bitirmeye tayyardığını uydurdu. Gurban, sen şu gün iti hoğulunun ağzını danmağı yadından çıkarın ol. Teyaşlı şorta yuğuş şapşırdap ona düşündürmeye odurdu. Goya günlüğü dangalığı yerine kaldın. Merduanım getirdi. İn çetki tamın arka yüzünü söyle düşündün mü? Düşündün mü oğlum? Menin oňorun gülün, hem şu tamın üstüne neyem işleyeceksin gülüm mü? Teyaşlı şortu günläp sogap berdi. Ay Gurban, ikimizin derdimiz şo bir derttirdi. Zanın artık dostumuzun gany gidip barýar. Men begli bilen tirkeş bölmemiň şoňşyn. Ine şu tamda şu sıraň üstü açyljagy men diýe. Inni bar düşünükli. Mollam aýdyşyň ýaly dernip, Gurban hayatdan ýöküp howla girip gitdi. Teýäşli hiç ýere gitmän, töwre madar garanky basýança, şapak gazaly madar üsýänçä garaşdy. Soňra pişik basyşyn edip, Teýtmurat begilen howulsyna girdi. Çetki tamyň arka ýüzüne aýlandy. Tamyň daşyndaky diwar adam moýnundan belen tulan üçin penalanara zat bardy. Teýäşli şortu emma bilen merduwany dyrmaşyp başlady. Ol ilki bilen barıp, ot yakarın turbasından dinläp eşitmekçi boldy. Ýöne bolmady. Tamyň içinde gürleşýän adamlaryň sesi ýöne gurwagyrdy bolup durdy. Hiç tat aňşyr ýaly. Soňra eýlek beýle gaýlandy. Onuň teri sapsylygyndan birden ýatan bir bişen kerpiç aýagyny degip uly dökürip turdy. İçeride oturanlar allan çykdy boldylar. Teýtmurat begiň uly tapançalyny ýalaňaçlap ýerine aldy. Dörtsem itneşip eýwana çykdylar. Daşar çykan wagtlaryna Teýtmurat beg tamyň üstüne kim diýip gaýgyrdy. Ony ýança Gurban bir ýerden peýda bolup, Teýtmurat awa men, ýa-ni men ýabamy tamyň üstüne okladym. Beýle burama ötmedim diýdi. Päý, işini tükedin. Hey beýle dogry iş ederlermi? Tamyň üstüne ýabyň ne köri barmyş diýip, näme dogry inni jany ara giren Teýtmurat beg käýini. Ogul bolsa, päý, muňa seretli diýip tapançany gabyna saldy. Teýtmurat begiň sesi çykan badyna işiň nämedigini aňlan sülgün öýde oturan ýerinden bükülläp başlady. Emma Gurbanyň sesini eşitip arkaýynlaşdy. Gurban bolsa, men beýle boljagyny bilmedim diýip öýdüni aklady. Teýäşli şortu bu gurulmaň baryny eşitip ýatyrdy. Ol Teýtmurat beg dagy daşary çykan matlaryna düşüp gaçaýmagy da hyýal etdi. Emma ony ýança Gurbanyň sesini eşitdi. Teýäşli şortu ahyr bir wagt peziň turbasy çykarylan başga bir deşik tapdy. Şondan ışıklap öýüň içini gözden geçirdi. Öýüň içi kemzi bedelipdir. Ortada da bir stol. Oň töwerek taşy oturguşdan öýle. Teýtmurat begiň uly dar geyimini baş ýalaňaç otur. Onuň egininde ýalpylap duran ýerli şiýini bardy. Orta arada ýanyp duran sıranyň ýalkymly jönüne onuň şiýini has beterli ogurdaýdy. Teýtmurat begiň ortanjy oglum dar geyim dedi. Onuň egininde pagony bardy gülün, ol ýalpylamaýady. Asal renkim başgady. Begrim oğullu orta ula ağalarının karşısına oturdu. Teýtmurat begiň öýüdi bir çetirakda oturdu. Jaýyň içinde atasy bilen oğulların başga hiç kimi ýokdy. Bular meýlisiniň ilki başyny palaw ýemek gülü başladylar. Nahar başyna begrim oğullanyň ağalary çakyr içmek soranlaryny oňa döýdürlediler. Emma begrim oğullu öýüdiniň içkiden habarlydygyny aňlatman syryny bek saklap, arak şerap içmek bir de yaraşmak, ahunlar ýa-da damarly bileýse gowulmaz diýdi. Bize de içki gadagan, näme bir ýerde içeniň kim bilýär diýip, kisagat oňa töwelle etdi. Diňe Teýtmurat beg, begli kimi azar bermäň. Han hasy şo ýola çykardyk, ha içiň ha içmäň, ýöýdi işiňi diýenden soň, olar hödür etmeden goýdular. Nahardan soň, biz senin Teýtmurat Batyr bilen şo galmagalyň eşitip, okumy taşlap gaýtdyk diýip, ulagasy begli molla waka ýüzden söze başlady. Teýtmurat begiň ulugyny Allah durdy diýerdiler. Ol ýakyn wagtlarda kadetler korpusyny oturup ofisier bolup çykmaly. Ol öýüne bir şak göwün ýetýän adamdy. Elbetde menne bolan akyl köp adamdy ýok. Özgölerde meniň diýenim ýa diýenim ýok. Aslynda men özüm ýöne koý bir Atenanyň oglum däl ahyry.
Şoň üçinem kadetler korpusuna girmek maňa nesip etdi. Dünýäň adamlaryny bir sürü akmak, oýnatgy, goýun ýaly toplap, halan urgun sürüp bermeli. Ondan men ağzımdan çykan ýer bolsa, olaň arasyna bir tarpa tutulmalylar. Allah gyzylan garanyny ýal bolmalylar. Adamlar men ağa sahip, öňümde leppe diýip durmalylar diýip, ol öz ýanyny pikir edýärdi. Onuň şenem az geplemeli, uz geplemeli, ol öz ýanyny şert edipdi. Hem bir şertini ber tutmaga jan edýärdi. Emma käbir oturuşyklarda gürrüňe kellesi gyzyp, öz şertini bozanyny, özüň duýman galýan ýerlerem bolmandyryňokdy. Allah durduýynyň daş töweregi il ulsa garaýş şeýledi. İliň özüne nähili garaýanlygy, nähili garajakdygy barada bolsa, o çygyt ýaly pikir etmeýärdi. İl üçin Allah durduýynyň haýsy mekdepde okuýanyň farky ýokdy. İl bir zat bilýärdi. Teyit Murat begiň ogly kadetler korpusyny oturup, bir gün uly baýar bolup geler. Eginde şiin nakynar. Atandan beter bolup dünýä ot ýaktyrmaz. Näme üçin diýsen, okuwda olary ilat talamy uly diýer ahir diýip gurrun edýärdiler. Nähilem bolsa, ahir özüni talanjakdygyna ilatyň gözi ýetikdi. İlat Allah durduýynyň aýdyşy alakmak däldi. Allah durdy bugün akşam öz maşgalatynyň arasynda hem az geplemek hakda özüni beren pendeni unutmaýardy. Ol indini özlenip, sen men nähili ýerde okap ýörenim gowulýan. O ýerek her bir adamyň ogly baryp bilmeýär, bilýärmi? Men özümem ýöne bir adam däldirim. Dykma serdaryň ogly Oraz serdarym menden maslahatsy bir iş edip bilýänlerdir. Asal ýanrallaram käwat menden maslahat sorýar, maň gulu wasýalar diýdi. Öz gurruny öz ananmaýan ýar bolupdymdy. Töwereginde onuň agzyna ankaryp oturanlaram şol oturuşlarına lam jim bolup oturýardylar. İçeride tukat ümidini kökümdürdi. Bir salynda mandan soň Allah durdy birden. Murat Batyryň ogluny sen tüpeňlediňmi diýip, geçen seniň dogry görejini gözlerini dikdi. Täze şorto bütün durkuyla ulu gaylanny. Demin tutup gurrun soňuna garaşdy. Teyit Murat bey oğlundan öňürsi bir zat diýmek bolýan ýaly. Oturan ýerine bir azarak ilerik gowsundy. Atadynyň bereketi begli üçin aýratyn bir duýduruş ýalyp görünýär. Ol oturuşyny bir azajyk dötdi. Ýok diýip başyny ýaýkady. Onuň öz tüpeň atylyp özüne degdi. Hey menem oňa ýarak çekerinmi? Men oň bilen duşmançylygym näme? Şundan soň Teyit Murat serdar öňe omzap gurruna başlady. Gördüňmi? Begliň on ýaly iş etmejegine men nanýan diýmedimmi? Ýöne o günler Ýögöz Murat Batyryň öz dälrep düze düşäýdi. Oňjyndan bire düşdi. Allah durdy kakadynyň gurruna ün vermeýän ýaletdi. Bu at öz aramyz. Sen bir işeden ursaň, aýday. Ýagdan ýaý boý diýipdirler. Biz seni ýanymyz bilen alyp gidelim. Ýene intine özlenni. Hawa öz aramyz. Bir işeden ursaň, aýtmak gerek. Onna biz onnak şäherany görjek diýip, kisagazy durdam gurruna goşuldy. Ýok, men hiç beýle iş edemok diýip begli ýene şo diýenine tutdy. Men Ýögöz Murat Batyr ýaly adamlary oýmy ula garaýsamam günäm geçiler diýip Allah durdyny gurlap başlady. Ol öňüm bir sapar Sibir'e gidip gelenler görü. Men onu dolanyp gelmedi ýaletdirip bilerim. Sen hiç tatdan çekinme. Bütün burnuny ganadyp bilen adam bolmaz. Oğluň bu sözleri Teyit Murat bege yaram anam durmadyk. Ol tamakynyk gülen. Ey şöyle Murat Batyra golundan gelse yitirme daýmak gerek. O dedi gezek adam däldi. Allah durdy bir salymdan oturundan. Ýöne öz garnaşyň bolay ýa. Oň özümizden başga ganyny şörem ýok diýip, ýödüň başarmajak golundan gelmejek gurruny mysyp goýberenine puşman edip dili tapmakçy boldy. Emma Teyit Murat bey oğlunyň mysyp goýberen sözlerine ananany boldy. Oğlum, şoň garnaşlygym gursun, ganyny şörlügim gursun. Şo üstümde gelişini gören bolsaň, sen onu şo wagt öldürerdin. Onuň ýoguny ýandyrmak gerek diýip ýene ýylgyrdy. Emma hiç kimden tida çykmady. Goýanly bolmadyk adam hiç bir taktikany bilmeýär.
Aslına şu gözümrat ýaly akmak adamlardan gorkmuldur diýip Allah durdy. Esli watlapdym bu oturundan soň göz başyna öňürdüdi. Belki begliň başga kim bardyr? Belki onu öýlendirmek gerekdir diýip durdy, gurruny başga gurrun tutturdy. Şeýlem begli diýip Allah durdy oňa garady. Ine muny diýseňiz biýişem därlip Seyit Murat begem olaň sözüni tasdiklady. Begli diňe ýylgyryp oturdy. Hey haliyan gyýdyň bäme diýip Allah durdy ýene begli sowra berdi. Saýlady tut. Öz saýlanyň alyp bereli. Begli sözüni çykyrman ýylgyryp oturundan soň belki meniň tunýanlar. Men daşka ýene Seyit Murat begi daşykdy. Allah durdy ýene sowragyny aýtylady. Ahyry begli molly. Awa halap saýlanymma diýip boýnaldy. Ganaýt göreli diýip agary ýumumdy. Gelinejemiň agasy Arslan baýyň gyýdy. Arslan baýyň gyýdy diýip durdy gaýtalap sorady. Hawa Arslan baýyň gyýdy. Ol Muhammed Murad ahunyň inisiniň adygy sıragry. Oň ýaly bolsa başga tap diýip Allah durdy garşy çykdy. Başı belleni bolsa eýe çykmak bolmaz. Başga da gyýdyt derler. Begli molly ýöz içinden bu ahunlar meň maňlaýymdan ýeter bir awup döredi. Näme de bolsa şol gidalmasam, şoň gurny ömrümi kul ederim diýip bir gülöni duýdy. Başga mene şu wagt kim tutjagym bilemok diýdi. Onu tapsak bol. Gyýdlara sinetde gediber. Begli molly bir yerden tiýrak turmakdan gowsaň ýokdugyny göz getirdi. Bolýa onna mene gitjek diýdi. Damyllamy dagşam ýeriňizde tapylyň diýipdi. Agary garşy bolmady. Bolýa gitseň diýdiler. Begli molly agalar bilen hoşlaşyp çykdy da Arslan baýlanka baka. Sultan hanyň ýanyna ýetmäge urukdy. Täýäkli şorty. Agyny gurruny torundan soň töweregine ün süren tertarlydy. Pişik başyny edip merdwanyna şak düşdi. Dergüda baka öldürüni. Dergöden çykan ýerine Gurban oň ýydynyň mollam diýip ylgap ýetdi. Mollam, hey bir bilen zadyň boldymy? Gurban köp zatlar bildim. O ýoş şöýrep barşyna jogap berdi. Emma ikimiň biljek bolýan adamydan aňlanadym bolmady. Wah, şeýle boldymy diýip Gurban gynaşly deslendi. Men mollam şu gedege bir zat aňar diýipdim. Olar bir salym seslerini çykarman işlerini gepledip gitdiler. Ahyr täsir şorty içki pikirini daşary çykardy. Besir gaty berk saklanýar. Öýdörde onaň oklar. Ýöne öýd biri-biriniň öňünde de boyun almasalaram, men mümkinligim artmady kemeren ok. Ahyr basaryňy taşylar. Olaydan gaşeýle göli. Wagtym geçip barýar diýip Gurban aradary görledi. Kasat kıyamaty galmaz diýenlerdir. Ahyr bir gün istaşylar bardadyň. Sabırly bolmak gerek. Täsli şortaň bu sözlerinden soň Gurban bir neme ýynjaryny ýaly boldy. Mollam, ýerde geçdi basaryň anygyny ýetaýdan, menen bir habar bir işe daýma görgünip täsli şorta gargady. Eger bir kellämeden gyzygyny bir işe daýsak, soň o gojany diwala şagyrdyp saýd edip köp gorlarlar. Näme de bolsa maslahatly edeli hemme zady mollam. Gurbanyň bu gurruny täsli şortany oýlanyrdy. Ol bir salam pikir edenden soň şunyň dogry Gurban diýip oňuly alaşdy. Bir näme etsegim Öwelmrat batyra gara gelmedi ýaly etmeli. Eger de hakykatany ýetaýsak, onu bir ýerden tutup şu ýerde ikisiniň mişini bitireriz. Gara madal ölçerip dökmän, maslahatlaşman, bir iş edip oturuvermedi diýip Gurban oň bilen hoşlaşyp galdy. Täsli şorty öz hüjresine barandan soň begli molludy sonpullap geldi. Begli molly işikden giren bagyna täsli şorty gurtmasaň tilki diýip sorady. Begli hemişe gurtdur. Hiç wagt tilki bolmady. Täsli şorty diýip begli molly öňünjürap başlady. Sultan han bilen iş taýladym. Enini galy. Oň ýelte ziwagul bilen gyýdy jumagul. Sultan hanyň günüzi nabady bolsa saňa tapşyrdym. Entek ziwagulym bir ele salaýyn. Ondan nabadgut öz elim bile sen alyny getirin. Ýene öle täsli şorty bir zady bar. Nämesi bar? Diýip täsli şorty gylyk berdi. Eýwalla, şu ahunlar men gapdymdan aýrylmaz bela bolup döräpdir. Şunu näme alaz etjegim bilemok. Näme? Bu zatlara ahunyň näme daxily barmyş?
Waq Sultan Hanyň gyzy Jumagul Muhammed Murat ahunyň inisine adagyr edilipdir. Ine meni ýandyrýan ýer düşündiňmi? Adagyr bolsa boluberdin. Oň saňa näme adary bar? Adaglygyna barandan soň gaýta teň şun gowy diýip täýäşli şortu möňsüräp onu hassa göterýärdi. Şu maslahatyňam dogry diýip begri mollary alaşdy. Ahunlaram soň görelmeli bolardy. Olar hüjräni içinden temmelep ukladylar. Öňküden beter şarpyk. Öwelmurat Batyryň gyzy Gül Sultanyň adamdy Permanguly ýaş başynyň bäri öýüdüniň gara güýjüni artdan baýyň agyr hyzmatyna sarp edip gelýärdi. Onuň owady bile gelip külüle çykdy. Garnynyň dok eginiň bitgen bolan wagty ýokdy. Tomsyň ilk aýdy. Halil üdümiň ýaňy bişen günlerdi. Permangulyň öňüne tötök bilen zirk ýaly gatyk goýdular. Permangulyň artdan baýyň gapysyna hyzmat edip ýören Permanguly aýaly beýlek ägli talabanlaryňam hemişe iýän höregi şu tötök bilen zirk ýaly gatykdy. Permanguly nahar edip boldy. Çep gursugyny tutup toglandy. Onuň ýagyryny gurşup çep goltugundan pysak gurlanýaly boldy. Olar näler sydajak goly başartmady. Ada çydamadyk bilmedik Permanguly aýrylanyş toglandy. Allah mena yaramazak golýan öýdýän kynlyk görýärdi. Şo wagt saýda kete gyşaryp göýük şaýyp ýatan artlanmay yaraman näme bolup dur diýip hemler sorady. Bilmedim. Yüreğimin başından pısa gurlayan ýaly. Innam zanymy gytyp goýup barýar. Pahay. Her wagt şuň ýaly bolguzyjak kedel tapynan bolmagy senem öwrenjek o diýip artlanmay onuň sözüne pitin etmäni käýinip başlady. O onu şo agyryny kedelip ýörmediler. Ine işe barsaň derlerdiň. Hiç agyry galmady. Pagta otowy ýatyr. Ot ýatyrylman tohumlap ýatyr. Üdümleri çaňmadypdyr. Şelpelemek gerek. Beýli işin gyzgalaňly wagt syrkawlamak nirden ýadyňa düşüp ýör. Hanha görüň Seyit Murat beň öýden içeri iş diýip ýapyşyp ýatyrlar. Doňuz ýaly işleýärler. Ýen şöreklerini ödüýärler. Siziň hem şolardan kem ýeriňiz ýok. Ýönesi bir topar ýal ýagy. Olaň ýarsada işleň ýok. Permanguly häzir öz diýerde adar bilen başagaýdy. Ol bolmazy goýdýan arslan agy diýip adar bilen toglanjyrdy. Permanguly arslan baýyň gapsyna ýyllaýyn işlerdi. Her ýylam ýylyň ahyryna algy berdi, hakka tabyň edişerdi. Arslan baýy hadapçysyna depderin getirdi, hadaplaş diýip buýrardy. Hadapçym onu allyň, muny allyň diýip şot kaka. Onuň ýyl boýky diýmet hakynyň zordan 3den birini goýardy. Şonda da Arslan baý öz hadapçysyna münkür bolup, "Sen ýalňyş hadaplaýan bolaýmy?" diýerdi. Onuň hadap ýetibini ýaňadandan gözünden geçirerdi. Ýadram Arslan baýyň bar aladasy öz işidi. Permangulynyň diýerdi adaryny däldi. Näme bolmazy goýdýan, gatam bolar diýip ol Permanguly tarapy guruldy. Görse onuň ýüzi mergi degen ýaly garört bolupdyr. Permanguly adasy da bilmän toglanýardy. Şundan soň Arslan baý rejengiň däldigini bildi. Beýle bir karada saňa näme hilket edýärdi? Seniň heýbir zat iýdiňmi diýip sorady. Permanguly toglanyp ýatyşyna edenim ýolly gelýärken bir hoşa üdümýdim. Başga ende adym ýokdy diýip jogap aýtardy. Aý boldy. Saňa kerebi ýanaga diýerler diýip Arslan baý başyny atdy. Sen möýipsiň. Şeýle bir zady badyrla. Adam üdümi ýenne teratap ýere ahyry. Teratap iýmesen boljagyň şudur. Şo wagt Permangulyň gurlaşdyrym nahara gelişdiler. Olar her haýda bir iş bilen meşgul bolan soň nahara da hemişe aýygym sagym gelerdiler. Olar Permangulyň bolup ýatyşyny görüp haýal sıradylar. Onu ýança Arslanbaý, ol ýaňy ýolly üdüm ýenne möýipdir. Siz onu satmagyny ekediň diýip bir perwaýlyk bilen buyruk berdi. İksan talabanyň her gaýdy Permangulyň bir goltugyna girip onu satmagyny alyp urdular. Permangulyň satmasy beýle uzakda bolmady. Olar ýolda otura gitmeli boldular. Adamsyny birdenke beýle hally görmek Gül Sultan alzyratdy. Ol özüni ýitirdi. Permangulyň guruluşlary hiç gaýgetme, ertir açylar diýip Gül Sultana göwnüp berip gitdiler.
Permanul uzak yatmadı. Şoğunun ertedeki yüzüyle can verdi. Gül Sultanı gara yurtta taşlap gitti. Owa we goňşular ýygnanyşyp onu zayladylar. Permanul öýüne eltirilmädine Gül Sultanyň dertte şollaşy sadap ılgap barpdy. Oňa uzakly ýüze syrkaw taklaşyp derdini bölüşipdi. Ol häzirem Gül Sultanyň daşyny aýrdyna okdy. Beýlek goňşa ýarlarym Gül Sultany göwnüp görüp, onuň loglap ýan-ýan ýüregine suw sepip ýerdiler. Sadap te Permanulunyň 40 ýetişýänçe Günürman Gül Sultanyň ýanyna gatnady. Arslan baýlaň tükönüksi kirini ýuwup, diýişdirnek bolup olaryň agyr hallaryny dokap, owadyny ýakyp, külni atyp, bir kede bir jan bir ten bolup galypdy. Ikide bir-birini dogany ýaly görýärdi. Ol ikide diňe baýyň surnukdurjy agyr hyzmatlarynyň labyryny çekmek güleşäklenmän. Onun has agyr minnetinem bile çekýärdiler. Kişi minnetiniň zäheri ol ikisiniň ennamyna şeýle bir ornapdy göli. Hatda bular bir zäheriň agusyna derman gözlemem unutypdylar. Olar öýlerini ümmülmez belanyň öňündäki şeýbanyzyk ýaly ejir duýýardylar. Diňe käte derdinişip oňardylar. Olar uzak-uzak derdinişip söýleriniň başyny hem, ahyrynam tögüýürni hem dünýäde adam başyndan gaty zat ýok. Her gaýsyna görýä baş gatydyr, hemme zada çydar, hemme zada üstünden geçirer diýen söýlerlen oturýardylar. Gül Sultan Permanulyň aýyny sowdy, ene 40 galypdy. Şol arada bir gün garaşylmadyk ýerde ömrüni Permanulyň gapyny tanamayan Muhammed Murat Ahun geldi. Ene eýle beýle zady görmedik Gül Sultan Ahun'un tutup atylyp özüni ýitirdi. Ahun gelmek ýöne ýere däldi. Ol bu gelişine 2 bäkweli gözüne tutup beripdi. Permanulyň erkek dogany ýokdy. Onuň 3 tane aýarly ogany bardy. Olaň üçüde de bir wagtlar çykarylyp maşgalar zatly bolup gidipdiler. Bir gün olaň üçüdem iňul aýarly oganlaryň öýüne ýygnanyp maslahat etdiler. Eğer siz heley uýunsuz at diýendirler. O geliniň atadam Ögüz Murat Batyrdyr. O tapsa 2 çigiriniň etini ýemekden gaýtmaz. Oňa oýnamaga Ögüz Murat Sibirad daklan näler. Şoň üçin biz doganmyza ata-babamyzdan galan zatlaryň baryny tereke atarlaryň. 7 kakymda alalyň. Atenemizin doganymyzyň aşyny suwuny bermegi öz boýnumyza alalyň diýen pikire geldiler. Häzirem Muhammed Murat Ahuny Permanulyň şol üç ýözi ýoňuna salyp beripdi. Permanulyň ähli emlägini tereke ataranyna da öz paýyna başgalardan alýan üçürdäki kadynyň 10-nyň birçe zat düşmejekdigini, asla Permanulyň ähli emläginiň bir baýdan düşýän üçürdäki katsy ýokdugyny Muhammed Murat Ahunyň gözi ýetikdi. Ol bir ýere şerigat ýolunu bir zay edeýin, ýa-da üçürdäki kat alaýyn diýip gelmänni. Onu bir ýere gelmäge mejbur eden başga bir has düýpläk bäkwit bardy. Onuň päýäli niýeti Gül Sultany lütçek goýup, onu meýat ýaşdagyň derdinden, ölümden başga her bir zada razy bolur ýal etmekdi. Şonuň üçin Permanulyň uýulary gelip, onuň emlägini tereke salyp bermegi haýyş edenlerini Muhammed Murat Ahun takrap durmady. Bir iş parzydyr, gitmeli bolar diýip ýeňil bopdy. Ahun Permanulyň emlägini şol niýeti bilen tereke saldy. Eýgoşlaryny ata-babadan galan köne sowa çenini böldü. Gül Sultan öňüm alyp ýolup barýan adam däldi. Gat utanjaň hem ýugoşdy. Onuň sözüne de Ahunyň gelmegi onuň tustuny bassy. Şeýlerik bilen munyň atasy öýünden getirenje sepem tereke düşdi. Yer uğrundan bolsa, bulan 2 tane boş yeri bardy. Onuň bir çetine ýeke düýüp synar atýardy. Olaň boş yerem tereke düşdi. Mal uğrundan ýekede sağlyk geçdi bardy. Bir geçem tereke düşdi. Ateneme aştu vermek paýym diýip ojaga geçýäni Permanulyň iňul uýaty aldy. Bu paýlaşykda göwrer oturan Gül Sultanyň göwresindäki çagy ýada da düşmedi. Onu bilselerem bilmediklerler. Şeýdip her kim özüne ýeten paý alyp öýleýine dargady. Ahun gelin bir Allah'ın buyruğudur. Muňa kanagat etmeliler diýip öz içinden päýälini niýetini ýerine ýetirende göwün goşlap gitdi. Ýalňy Gül Sultan bu bolşa hayran bolup, barmagyny işläp bulan ýygynan garap garly. Adamzadyň gaýraty, erk ygtyýar her zatdan berk boljak eken. Gül Sultan bir terekeden soň takyr öýüň içinde ýalňy garly. Emma şonu da ol ýezirlik etmedi.
Dilenip hiç kimin kapsyny barmady. Hatta atasyny da ýüz tutmady. Özüniň zähmetine el hünerini dayandy. Her kimin hyzmaty bolsa etdi, ýyjek şöregini gazandy. Şeýle agyr gününe galanyna garaman äriniň kyrkyny bellemäge taýýarlandy. Bir janly alar ýaly oguny şok pul artdyryp başlady. Şonu ýürekdeş sırdaş sadap ýanyna gelip, "Gül Sultan, sen oň kyrkyny etjek bolup adary galyp berdiň. Onuň aýaly ogunlary gelip, sen öýüňi talap gitdiler. Oy, ol ölen öz maňlaýyndan görsün. Seninni öz günüň aladasyny et" diýip maslahat berdi. Emma Gül Sultan, "Ýok Sadap. Eger olam aýaly ogunlary ýaly bolan bolsady, meni ýem barjak germe barardym. Ýön ol uýularyny meňdeş ärdi hälli. Men oň hatyradan taklaýyn" diýip äriniň kyrkyny togdy. YouTube Mirasym kanaly. Günlerde bir gün aý güni dolup Gül Sultanyň ogly boldy. Gül Sultan bilen dertdeş Sadap şo wagtam oň ýanyndadı. Çaganyň göbegine hem Sadap boldy. Owa bu goňşular ýygynyp at goýmak şoranlaryna Sadap bugün kakasynyň ýygyna boldy. Munyň adyna kakasynyň adyny da haýalyň. Şonu ýadygärlik bolsun. Emma gapdalynyň gulusyny aýralyň-da ýöne permanny ýaýalyň diýdi. Bu söz Gül Sultanyň hem göwnüne jaý boldy. Beýle koturanlarym muny makul gördü. Diňe çetde oturan bir garraýal perman geldi dakylda has ýaraşykly bolardy diýip seslendi. Bar olam bolýa, haýsyny diýen diýbersin diýip boluşyna görä toý toýup dagadylar. Perman bolundan 2 aý geçenden soň Sadabyň gyýdy boldy. Oň adyna ajap takdylar. Iki gelin ýabyň boýundan kirýip oturan wagtlary oglumy dolar diýip göwüni ýurdýärdi. Emma Sadabyň gyýdynyň bolmagy onu göwüni çökkünlik töretdi. Sadap bijefi gara yatak galyndyk naýynjar bir görnüşini men gyýdy bolaýdy diýip diýerini. Ogly gyýdy ýok. Haýsam bolsa udogynyň berli bolsun diýip Gül Sultan oňa göwünlik berdi. Özüň sagaman galyn ýeriň hemmesinden gowy. Gül Sultanyň özüň sagaman galyn ýeriň hemmesinden gowy diýmegi ýöne ýere däldi. Sebäbi plan ýaş üstünden ölüpdir. Planam ýaş üstünden öldü. Plany al bolanmış diýen ýaly şum habarlar häli şinni bulungulygyny ýetip durýardy. Ýaş üstünden ölmek kedeli, iň bir howply kedeli hadaplanýardy. Gelin gününden beýlek duully ýaş gelin tarap oturmadyk Gül Sultanyň agyr gününi ýalňyz maslahatçy Sadapdy. Her bir işte Gül Sultan oň bilen maslahatlaşýardy. Gül Sultan ağaçlyk usulsuzlygy gördü, egneşik horlugyny gördü. Kişiniň agyr hyzmatyny edip, onuň hem agyr minnetli sözüni eşitdi. Emma barna mertlik bilen çydady. Emma Gül Sultanyň etinden ötüp süňüne ornan, onu halis bizar eden başga ýagdaý boldy. Soňky ýyllarda aýal erkek oň üstüne siňek gal döküldi durdy. Munyň öýüne mihman gelmeýän güni ýokdy. Ak sakaly ýok, gara sakaly ýok. Dullar amanat ryýat alyşyp, tapanny geyip dökülüşip durdy. Olar aňyrdan gelýärdiler-de, ojoň başyna oturup gep makullamaga başlaýardylar. Kim özüne güýädi, kim baýlygyny taripleýärdi, kim özüni güýeregurdyk atarman saparman diýip görkezýärdi. Olar öýleriniň ak sakallygyny, gara sakallygyny ýatlaryny çykarýardylar. Bizin takyk, ýylan, ýylky diýip, öz ýanlaryndan ýyly uruşyp, her gaýsy özüni ýaşy edip goýýardy. Öýlerine urbalyk tapylmaýan, ömrüne duğuluna dolu suwal söýäp görmediklerim aňardan gelen wadyna bir sowutly degirmeni men bar diýip özüne mahabat berip başlaýardy. Ondan gepirip, mundan gepirip, iň ahyrda da oňa söz aýtmagy gelinden duýdurýardy. Özüniň gara güýjülen zordan bir döwüm söregini tap beren Gül Sultany bu gelinlere çaý bermegim tolduryp barýardy. Gelýän mihmanlaryň bir näçesi özüniň barlygyny suwut etmek üçin ine baryp ýatan gowy Şanhaý çaýy, şundan demläýdi diýip keşde tarnyp bezerlen çaý galtany çykarýardy. Gül Sultan bolsa mihmanyň çaýyny özüne demläp bermäge namyt edýärdi. Ikinji tarapdan bolsa ol muň çaý dowal jadyr bolaýmasyn diýip heder edýärdi. Şoň süýnem ýok. Hararagam bolsa öz çaýymy ýagyşy diýip mihmanyň ködürlerini çaýyny almazdy. Gül Sultanyň beýli diýip mihmanlaryň ködürlerini dadyndan ýüz öwürmek tötänden däldi. Sebäbi ol her gün öýüne mihman gelip gidenden soň öz töwereginde bir alamat görýärdi. Hasam beter garra ýarlary söz aýda jogap gelip gitse şeýle bolýardy. Ya işigine bir doğa taşlap giderler. Ya öýüniň bir duwuny doğa oklap giderler. Ya dem salynıp taşlanan bir duwur gant ýatanlar. Ya duwun şoga duwulan dem salyngy bir çümmük duwul ýatanlar. Ya dem salynan kömür bölejigini duwun şoga duwup taşlap giderler. Garada her gedek mihman gelip gidenden soň
Gül Sultanyň gözüne şoň ýaly alamat diýilerdi. Gül Sultan bir gün bejermek üçin öýüni seçdi. Şonda gamış bilen durluğun arasından gaty kän kagaz çykdy. Bu kagazlaryň her haýsyna arap harpleri bilen nämelerdir birdatlar sırmalypdy. Bu kagazlary gören Gül Sultan her gelen men gamşymy bir doga gystyryp gidýän uğraşamely. Olar öýümiň daş töweregine de doga baryny gömüp çykandyrlar. Bular meni däherledip düze düşürmeseler ýagşy diýip ul howsala düşdi. Gül Sultan aňyrdan gelýän mehmanlaryň sahytrap aýdýan gantyrna batlaryny datmaýady. Doga şo netlerini adamsynyň başga adama kär etmeýämiş, ýöremeýämiş diýip ol sowgatlary sırdaşy tada beltip berýärdi. Şeýle sydamlyk gülen ol özüniň şahaly permany 3 ýaşyna ýetirdi. Emma bir innegsiz gelýän mehmanlar Gül Sultany halit gatyp gowurdy. Duguruna taşlanyp, gamış bile duguluğun arasyna gysdyrylyp gidilýän dogalar hem ony ul howsala salýady. Gül Sultan bir gün tadabyň ýanyna baryp derdini aýtdy. Indi men etim dönütip süňgüme etdi. Meni zır däre ederlermi diýip gorkýan, näme etsem käm diýdi. Gül Sultan jan, başyň boş bolsa item saňa gatar guşam. Ýöne sen kakan howursyna göçde bar, şonuň gowsy ýokdur diýip sadap oňa maslahat berdi. Indi men olaň ýanyna näme ýüzüm bile baraýyn? Men ol uğrumy ozal gömdüm ahyry. Ejem bolsa bir zat bolar welin, kakamdan gorkýan diýip Gül Sultan bir işte sadapdan kömek sorýany aletdi. Sadap, meni ejem göreýin. O kakan razy eder diýip maslahat berdi. Şonun soň sadap Mamul ejanyň ýanyna baryp ýalbardy. Gül Sultanyň ýagdaýynyň gaty kynlygyny, oňa diňe şolardan delalat geçýäni aýtdy. Mamul, men gözüme batyra diýip bilmen gölün. Demir şädidirer de diýip razylyk beripdi. Şondan soň Gül Sultanyň ödüm demirçiň aýarynyň ýanyna baryp, daýym kakam görüwürsin diýip ýalbardy. Mamasy, hökman daýyň aýdaryn, kakam razy eder diýip wada berdi. Gül Sultan oň ýanyny hoşalyp gaýtdy. Aslynda bir söz aýdyjylar, ýeke Gül Sultany bizar etmek bilen oňmaýadylar. Olar Ýygymrat Batyryň üstüne dökülip durýadylar. Sende şeýler maşgala barmyş diýip söz aýdýadylar. Ýygymrat Batyryň mende şeýle maşgala ýok. Olun nemeň maşgalam däller diýip şunu bile aýdýan sözlerini de anam etmeýärdiler. Şunu razy etsek, gaýdamyň sözünden çykyp bilmez diýip, şol gaýdyny özünden dökülüp durdular. Oňam öýüniň töweregini gamış bilen durluğun arasyny her ýerde doga tumurlardan doldurup çykýardylar. Gara Gül Sultanyň bir näçe ýyllap dul oturmagy işan molalar üçin taň zat boldy. Olaň iýjegi baýyşyň hyýaly öz agdyra geldi. Olardan doga alyp, aklyk getirýän dulluň san tajagy ýokdy. Bir tarapdan Mamul, bir tarapdan aýaly ýalwaryp ýakaryp ahyry demirçiň Ýygymrat Batyryň ýüzüne gelmäge razy etdiler. Bir gün akşamary Ýygymrat Batyr öz gapysyny oturdy. Onuň köne howlusynyň içinde tukat ümzümlik höküm sürýärdi. Diňe gözüniň öňünde ýatakda otyp durun aty käwat burun asyp, gulaga ýakymly bir owad edýärdi. Ýygymrat Batyr nämedir bir zatlaryň pikirini edip, için hümlede oturdy. Mamul eze çaý demläp goýandan soň ol pikirini açyldy. Çaýyny agdardy da demini berdi. Tahyýatyny maňlaýragyna goýdy. Aýagyny aýagynyň üstüne atyp tirtegine söýündi. Hemişek ýaly ýuwaşça aýdymy hiňlenmäge başlady. Şowa demirçi aňyrdan salam berip geldi. "Giç ýagşy." "Gelen ýagşy, gel demirçi" diýip Ýygymrat Batyr dikerip oturdy da oňa öz ýanyna orun berdi. Mamul demirçiň öňüne bir çaýny çaý demläp goýdy. Ýygymrat Batyr öýüniň hemişeki adatyna görä başyny geçiren köne taryhyny hikaýe edip başlady. Bir tapar alamyny var ýakadar. Bir aýyň şagatyny alışlaryny, ol aýyňam deýrenip bulan ýygyna düşüşini, ahyrym onuň şagatyny gaýtaryp berişlerini, bir ýol bolsa aglaýşyny, arşa şahy ýylip, tapyp bilmän duran bir keýi halat edişini gurrun berdi. Bir orda ýol bolsaň üstünden baranyna atly gaçyp gutuluşyny hikaýe etdi. Soňra gurrunyň ýygyny gorkokluk batyrlyga ýazdyrdy. Jürbözür häsiýetde bolan adamlaryň gurrun etdi. Demirçi bolsa öňündäki şaýnynyň gapagyny oýnap, kä-ýarym bir algysy ses bilen diýip oturdy. Ýygymrat Batyr birden sözüni şarpa kessedi. "Bugün sen hemişekiliň däl demirçi. Saňa näme bolýar?" diýip sorady. Demirçi o gurrun edip otur kaýy ýanyndan, "Men muňa näme hilerek aýtsam uğrundan turarkam. Gurruny haýsyryň başlasam kam" diýip ul gaýga galyp oturdy.
İçinden näme diýjekdigini ölçerip dökýärdi. Öwürmurat Batyryň gurrunlarynyň biri oň gulagyna ilen okdy. Demirçi özüniň basaryny aňlatmajak boldy. Ýokla, men diňläp oturýaryn. Hanon soň ýygyny ähli boldy. Ol aý çagatyny alyp ötägitdimi? Diýip gurrun oşulan kişi boldy. Öwürmurat Batyr ornaşyk oturdy. Pay. Ýagşy da diňläp oturny ekeniň diýdi. Näme? Aýyň çagatyny aldyk diýip aýtdyň ahyryn. Men aýtsam, ol aýly gurrun men birinji başlan gurrun ahyry. Ondan soň men näçe gurrunlar etdim. Wah, men eden gurrunlaryň bary ýele gidipdir diýip Öwürmurat Batyr käýindi. Ol ýa-da demirçiniň özüni ýetek alada bar boldy diýip pikir etdi, sözüniň üstüne ýetirdi. Näme, salgyt algyt diýip arşyn ýene azar berýärmi? Ki töle diýärmi? Salgyda alazymyz ýok, tölemeli. Gara berg etmeli, borç etmeli, tölemeli ölüň diýip demirçi ýene dymdy. Salgyt tölenenden soň oň başga näme ölüni bolup biler? Demirçiden jogap bolmady. Ikidem dymdy. Ahyry demirçi salarak ardynjyrap sypaýçylyk gürletede başlady. Özüniň öňünden taýýarlap goýun geplerini aýtdy. Öwürmurat Batyr paragatlyk gören, "Hay demirçi. Maňa şu gurrunlary aýdýan sen olaýan. Şunaýdan başga bir adam bolsady, ýok man kogardym. Men bilen dost gurrun etjek bolsaň, sen şu maslahaty maňa berme" diýdi. Demirçi Gül Sultanyň agyr ýagdaýyny, howsarty gara ýurtda galanlygyny, oňa öýlerin başga howsarlyk etjek adam ýokdugyny aýtdy, ýalbardy. Emma Öwürmurat Batyr eli bilenin eden egini bile çeker demirçi. O eli biletdi, goýuny çeksin. O bizi şo taşlap giden güni biz onuň geçipdik. Beýle hor bolsa, goý özüniň deňduguşyny saýlasyna ýok bolsunlar diýip özüňe tutdy. Demirçi mundan biýana oň şeýli gurrun getirmezligini targady. Demirçi bugün akşam diýeni etdirip bilmän gaýtdy. Ýöne Öwürmurat Batyr her näme diýse-de demirçem öz niyetinden el çekmedi. Ertetem geldi. Bu gedem Öwürmurat Batyr aryp bilmän gaýtdy. Üçüncü gün ýene şo gurrun edip başladylar. Şo wagt sadabyň äri uraz geldi, kümsügem gelip öýe girdi. Ol bir çetde oturup, olaň agdyra ankaryp başlady. Bular onuň giýrenine de ähmiýet bermän, özleriniň gurrun dowam etdiler. Demirçi bu gede has gadaba çykypdy. Özüm häsiýetine muwafyk bolmadyk gepe-çeperlik gülen gurrýardy. Onuň aýtjak sözleri öz-özünden agdyna gelip durýarly. Hay Batyr. Ogy men üçinem ketek del. Onuň ogyda men özüm howsar çykajak. Ýöne iýilmen kimdigime seredip durmaz. Öwürmurat Batyr özüniň ýeki ýalyny gyýdyrady. Howsarçylyk edip bilmedi diýip gurrun eder. Sen iýiliň gyzaratyna galarsyň. Soňra ah demirçi şonu maňa berkirä gaýdaýsaň bolmadymy diýip maňa ýigirmegin diýip gurruny oturdum etdi. Ozulam iýiliň muzawatynyň bizar bolup ýörüň Öwürmurat Batyr bir meýdanda pikire batyp oturdy. Ahyry başyny galdyrdy. Ah demirçi, meni haly bizar etdiň. Bar sen diýerim bolsun. Şonu göçürde getir diýip radylyk berdi. Demirçi şondan turup ylgap öýüne bardy. Şu wagt dil ýazdyrdy. Erre öýüne çöldüňde göçürüp getiriň diýip aýalyny Gül Sultanyň üstüne berdi. Demirçiň aýaly hoş habar bilen taýsap Gül Sultanyň öýüne bardy. Emma Gül Sultan özüniň gary güni üçin bir ýere giden eken. Ol öýünde ýokdy. Kapy gulpludy. Demirçiniň aýaly epesli wagtlap onuň kapysyny saklady. Emma Gül Sultan wagtynda gelmedi. Ahyr ol öýüne dolanyp geldi hem şeýle diýip ýagdaý demirçe gurrun berdi. Aýby ýok. Ertir ýerden öýüni çödersiňiz diýip demirçi parahat gürledi. Ertir sehet däl ahyry. Garşydyndan ýylly bir saat gün nähili gymyllajak. Sehet diýdiňiz, bir saat diýdiňiz. Siziň gurruňyz könenok. Bar bir ýerini çödäýin diýip demirçi aýarlaň yrmyndan käýindi. Gül Sultan özüniň güzerany üçin birinji işiniň ýygynyň gidip akşamlyk onuň gaýdyp geldi. Gapsyny durun aňyr bärilen üstüne goýulan ýarty çöregi göz düşdi. Gapsyny açmakdan saklanyp çörege baka ýöneldi. Oňa siňetini seretdi. 3 ýaşyny doldurup 4-üne giren Perman ylgap baryp çörege ýapyşmakçy boldy görün. Hay degme diýip onu saklady. Üme düşmez Permanyň tegelecik garaja gözleri ýalpyrlap ýatan ak çöregiň üstüne perwaz urýardy ol. "Ýeje, çörek" diýip delmenip dyrady. "Ýok oglum, onu ýemäli" diýip
Gül Sultan kapsyny açdy. Oğlunyň elini tutup içeri girdi. Oğluny içeride goýup ýene ýöz daşary çykdy. Basarly çöregi seretdi. Perman amyl çykyp onuň ýanyna durdy da çöregi seretmäge başlady. Emma ol bu sapar ýoňky çöregi el uruberen okdy. Ýene biri birin gapymyzda dogaly çörek goýup gidipdir. Şu çörege mätäş ýer diýenler diýip Gül Sultan öz başyna hümürdedi de gözüne ýaş aýlady. Gül Sultan bir ýuguruz tapsa, onuň köpsini jogan ugyny ýady, arpun edip pişirýärdi. Şoň üçin ol ýa-men ömrüne buğday çöregine ýüzüm düşmän üçinmi şu buğday çöregi men gözüme asy görünýär. Ýa-da bir çörek dogaly meni ýözüne çekýär. Şu kiziniň bir diýip öz ýanyny pikir etdi. Hakykatda bolsa, bir çörek arasy ýalyk buğdaýyň ugundan ýugurumy getirilip pişirilen ak çörekdi. Demirçiň aýaly ýyl arasyna çörek pişirmäge ýokdury belli ýaly. Käbir adamlar öz aýalynyň pişirişinden käýnini demirçiň aýalynyň eline her hili buğdaýyň uguny düşdi. On pişiren çöregini ýyp doýup bolmaýar, süýji pişirýär. Sen bolsaň ýalyk buğdaýyň agunyny çiğ şarty pişirýär. Itiýär ýaly bolmaýar diýip aýallaryny iýgenerdiler. Gül Sultanyň gapsyna goýulyp gidilen basarly çöregim demirçiň aýalynyň pişiren çöregidi. Dogurdunam, o çörek sarlady. Onu demirçiň aýaly arm edip getiripdi. Ol Gül Sultanyň ýanyna hoş habarly gaýdanyna, taçagardan bir çörek alyp, çörek adamlary ýollaşdyr. Soňra Gül Sultanyň öýüni şüjemizde ýertip, syýyna dolap alyp gaýdypdy. Gül Sultan tapman ýygyna gaýtmak bolandy. Getirin hoş habarymyň alamaty bolsun. Bu Gül Sultanyň paýy bor diýip eline çöregi döwüp, ýaryny onuň gapsyna goýup gidipdi. Emma Gül Sultan muny özü şöýürüp, bu dogaly çörek, ýaman dadyň alamaty diýip düşündi. Gül Sultan çörekden gözüni aýyrman esli wagtlar feredip durunan soň, "Al oğlum seni ýaýsyn, mana düşme nerese şagasyň, saňa ziýan etmez" diýip çöregiň gyrasyndan sümükläp tutdy da perman tutdy. Perman çöregi ikili jaga bile tutup aldy, hem diýişläp ýemäge başlady. Şowunyň ertesi ýer bilen bir aýal Gül Sultanyň ýygynyň şaklyk şeýildi. Hem on Seyit Murat Begin bayra ýarynyň şagyr ýanyny habar berip gitdi. Gül Sultan odalam häli şini diýen ýaly Seyit Murat Begleriň hyzmatyny edýärdi. Olar bolsa muňa garnaşdyran adam bolýardylar. Gül Sultanyň hyzmaty üçin törenýän muzlarynam garnaşlyk kömek edip görkezjek bolup adary galýardylar. Gül Sultan buyurjak ýumuşlary badyrda diýip guman etdi-de, permanyň elinden tutup öýünden çykdy. Gapsyny gulplap Seyit Murat Begleri bardy. Gül Sultan berden baranyny Seyit Murat Begin bayra ýaly eýwan tamlarynyň eýwanyna garry gaýnyny bilen gürleşip oturdy. Ol Gül Sultany hormat bilen garşy alyp öz ýanyna oturtdy. İçgiňdiräp hala ahwal soralan kişi boldular. Soň Seyit Murat Begin ejeti gürrüňi doktoryna alyp başlady. "Sen bu kakan ýel salyp ýerlergen borly. Oňjyna öz garyndaşlaryna, öz maşgalatyna düşüpdir. Ine sen agan Seyit Murat oňjan ýaly dogan oglany. Bir näçe ýyllap muň kassyna çykyp, muny öldürjek bolup gezdi. Innemjini saňa düşüpmiş diýip eşdiýär. O seni ýa-ha öldürjekmiş ýa-da gadak galpak diýip, ýumut göklüň diýip bir worulary kän pul alyp satyp goýberjek bolýarmyş. Şeýle bir gorkuly habar diýin, sen agan Seyit Muratyň gulagyny degipdir." Seyit Murat Begin bayra ýalym gaýnasynyň gurrungy tüýjilikle tasdiklady. Gül Sultanyň ýüregi gopup, howsura düşüp başlady. Indi men näme alaj etsem käm diýip naýynjar teslendi. Gül Sultan Seyit Murat Begin ejetine ene diýip ýüldürýärdi. Garry kemper mekirlik bile Gül Sultany möýüň kerebi ýaly kerebini soruşdurup başlady. "Näme alaj etmekden Allah saklasyn gozy?" diýip halim sırady. "Sen ýöne bu başy boş oturmakdan el çekdi. Birine barda oturuver. Şonu hemmesini ýeňersiň. Sen biziň bar diýen adamymyza barsaň, şonu hiç tarapdan hor bolmarsyň. Oňa barsaň bu dünýäňem, bu dünýäňem awat bolar. Hiç wagt ýamanlyk ýüzüni görmersiň." "Wah, şu ýeke sagamy dedemek" diýip Gül Sultan ýanyna dünýäden bir habar oturan perman gurkuzdy. "Ony ýöňe näde uçalary öýdýäň" diýip kemperini sürnüp başlady. "Kakan bolar ýa-da gaýny kezileri bolar. Ony ýöňe howslar tapylar. Ine ağaňam näme diýän neşt, o näme diýär." Kemper oturun ýerinden oğluny gadyny tutup gyýgyrdy. "Seyit Murat, ay Seyit Murat,
Tamamlaň bir nuklap eden Seyit Murat Bey enesiniň sesini oýanyna da şaryk çykdy. Hiç wagt ýagyşdan ýaman adam tutmayan adam bilen ýüzbeýiz bolup Seyit Murat Bey bu edek. Amanlykmy, saglykmy diýip Gül Sultana habar gatdy. Künnükden suwak edip ýuwunyp duruşyna gurrun dowam etdi. Sen ataň seni ýomada göýekliňe satyp ýok etmek hyýalyna düşüpdir. Bir näçe gün bäri bir aşakly ýomut oň öýünde mehman bolup ýatýar. Ol ýöne ýerden ýatanok. Ataň sen bahan gezip o ýomutdan alyp beren pulny alypdyr. Innem sen çagaňy sarladyp şoň syratyna mindirip goýbermekçi. Ýöne sen ejemiň diýenine gulak atsa şoň diýenlen boluber. Seyit Murat Bey gurrun oturdum edip içerik girip gitti. Hawa gaýdym. Sen biziň diýenimiz etdi. Biziň diýen adammy da bar, ýamanlyk güýdüni görmersiň diýip Seyit Murat Bey'in ejeti oğlunun gurrunyň eýdini getirdi. Barjak adamynyň kimdigi barada Arslan baýyň aýaly Sultan Han bilen gürleşmek maslahat berdi. Agam Seyit Murat bu gurruny ýerden eşitdik-a? Diýip Gül Sultan uly hoksary bilen sorady. Agaň ony hak gözünden eşitipdir diýip Seyit Murat Bey'in aýaly gaýyndysynyň öňürti jogap berdi. Ýogsa o beýle gurrunyň arasyna goşulyp ýörmezdi. Gül Sultan agyr ýüküň astyna galanýak. Esli wagtlap öýüni ýeralyp bilmän ýegişerli jirap oturdy. Bolýa. Mene göwrümme urgiňeşip görýün. Ol ahyr entereklap ýerinden turdy. Gapa tarap ýöneldi. Seyit Murat Bey'in enesem onu uratmak üçin howlyň agyna çykdy. Sen Arslan baýyň aýaly Sultan Han bilen maslahatlaşyp gör. O sen barjak adamyň kimdigine maýdar, barjak geriňe de öýe eltip gowşurur diýip tapşyrdy. Soňra mekerlik bilen şunu zorup gurrunyň üstüne getirdi. Wah! Agyr gün adamy her hili horlugy sede bar edýärdi. Gül Sultan içini gepledi. Aňardan gelşen sadabyň ýanyna bardy. Bir saram oturundan soň ejemiň ýanyna bardyňmy diýip sorady. Sadap Mamuluň ýanyna barşyny eden gurrunlaryna habar berdi. Sözüniň ahyryna bolsa, öýüňizde daş ýerden gelen mehmanam bar ekenidi. Bu sözleri eşiten Gül Sultanyň deputasy üýüşip ennam jany jümşüllep gitdi. Huşy başyndan uçdy. Bu nähili daş ýerden gelen mehman diýip sorady. Hawa öýde bir daş ýurtdan gelen mehman bolmagy şemeli. Öýdüniň mysalasam ýomudy meňdeşýäri. Ýöne öýde ardyly mehman bolur şemeli. Kakam köýüne dostlarynyň menämemi oňa söwüşem edipdir diýip Gül Sultanyň ýagdaýyndan bir habar. Sadap göwünne hiç tat getirmän barny boluş ýal gurrun berdi. Ejen bilenem gürleşdim. O seni ýanyna göçürip eltip bilse armany ýok. Daýyň kakaň ýanyna barýarmyş. Hakykatdanam şo günler Öwür Murat Batyryň ýanyna Aman Batyr gelipdi. Gelen gündüň ertedem ýygyny durupdy. Öwür Murat Batyr onu hormatlap söwüş edipdi. Onuň bu saparky gelmegem za ýerine Seyit Murat Bewşen diýer utaryk bolupdy. Gül Sultan bilen atasy barlaşdyrjak bolup bir gerek Mamuluň ýanyna baryp gaýdan. Sadabyň bu zatlaryň habary ýokdy. Ol häzir öz gurruny bilen Gül Sultanyň ýanyna Seyit Murat Bey'in aýdan sözlerini tasdiklap oturanyny bir habardy. Ol öýde baryp gaýdandan soňky ulun wakalardan habarsızdy. İnşallah da bilen Gül Sultan ikisi 3-4 gün bäri görüşip bilmärdi. Oňa habaryny ýetirip bilmärdi. Ol Öwür Murat Batyryň gyzynyň öz ýanyna gelmegine razy bolundyny. Ol gurrundan adamsy urazgellik kümsüňem habarlygyny bilen okdy. Gül Sultan bolsa, eýem öz ýanyna belini tija gelipdi. Ol Seyit Murat Bey'in aýdamlaryny inni dolanypdy. Öz ýanynyň kakam men ýoluma ýanjak bolup ýöreken o diýip howsary oýlanyp oturdy. Gül Sultan sadep bile hoşlaşıp turmak soğulanı ol. Gül Sultan'a ne ahiller üyüt ışıklığın bardığını sızdı. Onun bolşunu bir hilgen gördü. Onun ne ahildir bir küy galıplık bari al görünü. Ağayet Gül Sultan deyip onu içicikte ıydana doladı. Sen şu gün kıvırışın beni kovurem o Gül Sultan. Men adarı garip sen izen gördüm. İzen demir çiğini görmeye boyun vurdu. Olur yokman sen kakan razı edip sana hoşsar çıkarlar. Şonun saat ýene bir iş edip biziň ýüzümde garalyk getiräýmesen, kıyamata sen ýüzüň men görmen. Eşitdim diýmegin. Gül Sultan sırdaklap, "Ýoklu. Men göwnümde bir ýetişiklat ýoklu" diýip zan hyýyldy. Bolýa ýetişiklat bolmasa, ýüzümde gara getirmesen bolýar diýip sadap sap ýürekden sözledi. Emma Gül Sultan ýola çykandan soň oň ýüreginde sadaby da mümkinlik peýda boldy.
Bular sadaba mallap, öýlerine hyzmat keredindirler. Dünýäde sahap ýürekli go adam galmanlar diýip içini gepletdi. Şo çykyşyna artdan baýlary baka urdy. Ol ýol boý içini gepledi artdan baýlary bardy. Artdan baýyň aýaly Sultanam Gül Sultany gadarly garşy alyp töre geçirdi. Gül Sultan, sen kakan ýalyna aýyn sap adam ýok eken. O bir pulo çapan ansapsy adam eken diýip Sultanam Seyit Murat beýin gurruny tasdiklady. Gurrunyň ýygyny bolsa, Seyit Murat beýin inesiniň sözlerini ýyrykdyrdy. Ýöne sen başyňy turmaň arada senet. Bidiň diýen adam ýemde bardy oturuber. Sen men ýanyma jyk gel. Men seni ýakydip öýderim bilezik goşuraryn. Oňa barsaň iki dünýäň abat bolar. O dünýä bir dünýä ýamanlyk güdüni görmersiň, ýagyp ýüpek geýersiň. Sultan hanyň gurrunlary Gül Sultanyň kakadynyň öz kastyna çykan gakdak ynamyny hassa berkitdi. Men atam gitmejek zady ýok. Olar sadabym öz ýanlaryny çekipdirler. Dünýäde iki sırdaşym sadapdy. Bir de olan gepine gidipdir diýip oýlandy. Sadaba näme gelip bildirdi. Bolýa Sultanyjy. Men bir gugurmagyn şeýin, şuň saňa jogab ýetirerin. Gül Sultan ýerinden turdy. Waq sen ýagdaýyňy düşünýän Gül Sultan. Saňa ojogyny depip gidibermek kyndyr diýip Sultan hanyň damagyny pagyty bile çaldy. Ýöne biziň aýdanymyz etseň, hor bolmarsyň. Gül Sultan öýüne gelen soň içerik sığmady. Ýöý ony gytyp gogurup başlady. Aýagy bişennek bir içki ýerde bir daş çykdy. Dalym bir hikmatam, her gaýtyn eder. Müköp bilmiş adamın bolun gurrununa gidip, men oğdu yanmama sebep bolacak golya diýip öz başyna ýumurdy. Beýguna adamyň başyna agyrtdy. Öz ynanyjyna ýürek güle berilip, durduýsa beter howsula düşdi. Oň häzirki bolşy telebi bolup, düze çykyp gidibereli görünýärdi. Ol näme götürip, näme goýandan bilmeýärdi. Ol özüniň ada uluk zadyny bir ýaglyga dugdy. Bir oýunum aşygy Permanyň öňüne atdy. Oglum oýna ber diýip çykyp gitdi. Ol bir meýdan ýol ýörep, köşe galan maýy ýaly. Böwrün diňşirgenip ýygyna diň saldy. Hemişe öýe peýwatyna bir ýüşün çykyp gidenini, Permanyň öňüne bir topar aşyk ýa-da başga oýuna başlaýar gördü. Ýygyna garaman diňşirgemen giderdi. Perman bolsa uzyny günnäp öýde oýuna başlaýar bilen ýeka galardy. Bugün bolsa Gül Sultan ýalňy ýyl balasyndan aýra düşen akçerennek. Her iki adamynyň sagynýardy. Diňşirgen durýardy. Bugünne Perman aglayan, oň sede gulagyna gelýän ýaly bolýardy. Gam hasrat bilen ýüregi dolan ýene birden ýygyny dolanady. Şalt edip ılgap gaýtdy. Gelip gapyny açyp seretdi. Görse Perman dünýäden bir habar aşyklarlyň garabaşyna gaýbol otyr. Otyrmy oglum. Oýna ber. Diýip Gül Sultan Permanyň her ýaňagyndan bir owşap ýene çykyp gitdi. Göz owasyny çaýlan iki damja göz ýaşyny ýüzüniň uğruna tüpürdi. Ulak göredi. İçini gepledi gitti. Ýene oň gulagyna çağanyň aglayan, zaryn tideşdirýän ýaly bolup aýak çekdi. Perman, aglayan bolaýmasyn diýip ýene ýynylgady. Gelip gapysyna çönni, hemişe ýaly dünýäden perwaýsyz. Öz aşyklar bilen mütela bolup oturan Permany gördü. Oturun eken diýip göwrüm giýen ýaly boldy. Her taý ýaňagynyň bir owşady, oýna ber oglum diýip çykyp gitdi. Ýöne ol ýene orta ýolda ýynylgamaly boldy. Gara iki arada gatnap ol bir ýoly torz etdi. Göz ýaşy bile suwlady. Ol 6-njy gezek ýygyna tasap gelende gün eýýäm ýaşypdy. Perman henidem aşyklar oýnap otyrdy. Ol içeri girdi de oğlunu kucaklap yarım yaş ağladı. Göz yaşı dürdäýnelere ýaly bolup, ýaňaklarynyň aşak togulanyp başlaýdy. Gezetiniň gözüne seredip oturan Perman oň bolşuna geň galdy. "Ýeje seni kim urdy?" diýip gözlerini tegelep soraw berdi. "Oglum biri, Hudaý urdy." diýip Gül Sultan dodaklaryny tanradyp öňküsine meter aglady. "Goýeje goý, men ulalaryň seni urany gaty ýaman uraryn." diýip Perman özüniň näzijek elleri bilen gezetiniň ýaňaklaryny tüpürdi. "Goýeje, goý" diýip gaýtarady. Perman onun gelecek hakda oy pikirler Gül Sultanyň aýagyna salandan zır bolup, onu gitşek uğruna goýbermeýärdi. Ol ahyr Permanyň gujagyna aldy, gapysyny gulplap ýola düşdi. Çağatyny gujaklap Sultan hanyň ýanyna bardy. Sultan han bolsa onu şol agşam barjak ýerine eltip nikah ýylyny görüp gaýtdy. Tadap bu wakany şowunyň ertesi eşitip bardy.
bizim sözümüzü yere salıp, yüzümüzü kara edipdir. Inni oň bilen yüz görüşmenip öz ýanyny anlaşdy. Öwelmurat Batyr da bolsa, Gül Sultanyň äri baranny. Onda da Öwelmurat Batyryň iň ýigrenýän adamyny baranlygyny iki günden soň eşitdiler. Bir de ýöňki edenleriniň üstüne o gyýy tarapdan maňa degen bir şarpyk boldy. Ödem ýöňki soňkysyndan beter degen şarpyk boldy diýip Öwelmurat Batyr için tutup galdy. Demirçi hem onuň ýanyna gyzaratly bolup galdy. Bu zatlaryň kimden ýetenini, nähil ýetenini sadap soň-soňlar bilip galdy. Emma giýişdi. Boljak iş bolupdy. Demirçi bilen Öwelmurat Batyryň Gül Sultany göçürip getirmek bar diýen gürrüňini diňleýän Orazyerli kümsük şo ýerden göni Arslan baýyň öýüne barypdy. O ýerde Arslan baý Seyitmurat bey bilen Muhammed Murat ahuny bilen mejlis kurap otyrdy. Orazyerli kümsük olan gürrüňine goşulmak hem olara ýaranjaňlyk etmek üçin Öwelmurat Batyryňky da bolan gürrüňi olara mälim etdi. Şuň Demirçi bilen Öwelmurat Batyryň arasynda şeýle gürrüň boldy. Öwelmurat Batyr öýderiň dulgydyny ýanyna göçürip getirmäge radylyk berdi diýip aýtdy. Bu gürrüň oturanyň gyzygyny gaçyrdy. Olar ýerli ýerden Orazyerli kümsüge sora görüp başladylar. Her bir zady çintgäp soradylar. Orazyerli kümsük bolsa hemme zady boluş ýar edip terim gedip gaýtalap gürrüň berdi. Ahir olar hut şu ýeriň gözünden maslahat şuwdamladylar. Şondan soň Seyitmurat bey öýderiň mekir eneti bilen baýry heleyine gep olturmagy sapak berdi. Arslan baý öz aýaly Sultan hana sapak berdi. Şeý dip olar Gül Sultany öz torlaryna solaşdyryp bagtyny ýatyrdylar. Öwelmurat Batyra ýene bir aýyňylmaz ýaly dar burdular. Galtamanlar içinde. Seňi şuň kim gam çekmeli? 15-16 ýaşlar çemetin näki gyýyň gara gözler oýnaklap, garşyna duran ýigdekçäni ogsunlap demine dartyp barýardy. Onuň garşyna duran ýigdekçe "Bileme" diýdim. "Men şuň" diýip gyýyň ýüzüne şiňerlidi, sözüne diýen berdi. Bir tanym boýlanıp durdy. "O nähili gam? Mene hiç daha düşünmedim." Ýigdekçe gapdaryny aks hyýyrdan derege söýenni. Gamyny kule boýnuny vurdy. "Düşünmedin Aperman. Ýüregindäki tolkunly joşguny nähil dökşegini bilmän gyýy kyn ýagdaýa düşdi. Ýüzüne gazgyrt öwüşgün çaýyldy. Ol häzir nirde durunny, näme diýäninden bilen okdy. Suw bilen garmalap goýan şelegini pikirinden çykarpdy. Perman bilen gyýyň durun ýeri medresäniň bagly gülzarly howlusynyň bir gapdan kelip geçýän suwly ýagyň boýdy. Olaň her haýsy ýagyň bir tarapyndady. Kimdir biri bularyň durunyny ulukdan garalap gördü. Gür agaçlary pena edinip olar tarap bukdoklap urdy. Dogurdanam düşünmedim zahan. Perman uludan demin aldy. Men bu gürrüň nähil ara düşünýän bilenmek. Bir düýünden başga da adam gürrüň edip durduk. Sen ertir maalaryň nirä çykarjak diýdiň, menim niräň otup parçy boldy, şoňa diýdim. Senim ysmanak ýygmak içen aýtdyň. Gitsen gatoo edýän. Men her taparam sen ýüküňi ulaga dakky adam ahary, ýerinde götürüp beren. Ýeren soň bu ara gam çekmek hakyna gürrüň nirden geldi. Ol tukatlyk bir adamdy. Ondan başyny şala galdyryp Jahanyň ýüzüne seretdi de sözüň üstüne ýetirdi. Men ýalňy Jahan. Ýöl gammy men gözüm çekmeli. Ýok, sen bilmedin. Sen meňe hiç bolýanda adamy düşünmediň diýip, gyýy aňyrdan tolkunrup gelýän sözleriniň badyny güýç bir taklap, biraz sagyndy. Belkim düşünýärlerin, diýip Perman alaşdy. Ol häzir ýöňüni arkaýyn saklajak bolsa-da, oňa başartmaýardy. Onuň tegelek gara gözleri soňoklap, buğday renk güdem nar ýalgylardy. Ýabyň aňyr ýüzünde duran mehek ýaly duýgurgyý, nazaryny onuň bir gyzaryp bir agyryp duran ýüzünden aýyrmaýardy. Ýigidin häzirki agrat keşbem onuň görmegi ýüzüne şirk getirip bilmeýärdi. Onuň gürü gaşlary, gürü saçlary ýüzüne ýutgyşyk gelişik berýärdi. Eski wagtlap ara düşünmüzümligi ýeni ýigit boldy. Dogrusy bir ýerde düşünmedi ýarlat ýok. Diýip ol kinili gürledi. Sen şuň gam çekýän ýok. Sen ýerden ýeka çykan. Gam gorsyz, howsardy, owunlardy bir adam. Güzük wagty eýerini tanamayan bir wagty biriniň ýygyna düşüp gelen bir it. Hudaýa urupdyr. Inni peýgamberim hatat bildirdi. Indi sen maňa aýtjak bolýandadyň.
Hasan men sana şeýle zat diýenmişim. Gyýdy örgekden geldi. Yok yok Pirman. Heýem men sana şeýle zat diýerimmi? Sen näme näme beretmi? Sağ wagtymda bil oýnanymda hasabym del. Soň kime meýdana näçe gedekler duşduk. Oturuşduk, ýolda bile ýöreşdik. Hey men sana şeýle gyzarat beren wagtym boldymy? Hey meniň ýaman söz eşiten wagtym boldymy? Eşitmänim, inneşdäýmedem. Ýa-da sen men hyýalymda da ýok. Ýatsam tursam düşme de girmejek satlary göwüne getirip durdum. Oň ýarlady, men hiç wagtym diýmen Pirman diýip, Zahan ýüreginden syzyryp aýtdy da, birdenem sözüni tappa kesdi. Gaýdyň sözüni kelip dymyp galmagy ýigidi oýlanyrdy. "Dara sen maňa näme aýtmaksydyň?" diýip ol göwüni göwünse ýylgyrdy. Gamly gözlerini tegelep ýetini skyrmandyryň gaýdyň ýüzüne çiňerdi. Gaýdyň jogap bolmadan o gürrüň dowam etdi. Bu zatlar aýdyrylan aýdylmanydy. Olaň hemme dogry. Men tüýs bolşum şeýle ahyry. Men bu bolşumdan sypara ýagdaýymam ýok. Tüýs Hudaýyň uruny. Peýgamber hasaty biledirdi. Peýgamber diýip gaýtalady da gaýdy uludan demin aldy. Gapdaryny pena bolup duran agazyň daşyna sagulna aýlady. Agaja agramna atyp, sag ýangagyny sütüniň ýüzüne berip söýläp başlady. "Sen Türkiýede bilgeçliğini diýen Pirman. Sen men sözleme düşünmediňdi, başga tarapa çekdiň. Sen bilýärmiň? Meýdandan ot ýygsam-da, ysmanak ýygsam-da, odun ýatydek ýygsam-da, sen men ýükümi erkeňe dakardyň-da, ýüzüň goruna gapymdy getirip düşürerdiň. Sen maňa şeýle köp kömek berýärdiň. Men oň üçin sana alkyş edýärim. Sen Pirman adyny ömür ýadyndan çykarýar bolmandym. Eden ýaşylygyň üçin ejemem sana alkyş edýärdi bolun. Ol meninden beýlek ýön kalkyşlaryny garaşa urup taşlady." Pirman geňirgenip oň sözüni böldü. "Näme üçin ejeň maňa garaş edýär? Men näme etmiş etdim? Haýran galmaly zat. Degmäkäň dolaşmakaň tütänen garaş ýagyp durdy. Halmy bollan tanýamyň?" diýip Zagan Pirmanyň gözüne soraw berdi. "Halmy bollan tanamaýan barmy? Tanıyan bolsaň, şu halmy bollan baýra ýaly Hür Jemal meňe jemim uly aýarlygyny hem gudosy. Ana şol Hür Jemal jemmaranyny biziň üstümizde atyp bilim zabatyna atypdyr. Şonun bäri ejem maňa iňirdäp azar ýamanyny berýär. Ýagşy, bir karada meni näme ýadyk bar? Kimde ýadyk bar Pirman? Mene de ýadyk ýok. O heleň özüniň tap ýören zatlary şu. Indi bu habar uly de ýaýrap gider. Asal men hiç daha düşünemok. Men eden 70'imin bilemok. 70'i öň etmedigen bolsaň, innetmeli bolarsyň. Özüm bilip etmen. Asal golynyň barman. Özüň öz aýagyň bilen 70'iň üstünden baranyň duýmany galsaň näderdiň? Armany bolaryn. Çigit ýarym ökünmän. Gaýta şu 70'iňe begenip, şoň bilen öňünüp berjeňim bilýän, diýip gaýt torturjylydy. Diňe gaýdyň sözlerinden soň Pirmanyň üýtgeşik bir duýgu peýda boldy. Ol birinji gedek görýän ýaly Zahanyň ýüzüne dikanlap beretdi. Zahan Pirmanyň şagylykda bile oýnap eden deň duşudy. Pirmanyň täze ýaşy kişem boldy. Onu ýöňüne ýakyn tutýan deň duşlarynyň biri hata edýärdi. Sebäbi Pirman Zahanyň hemme häsiýetlerini beretdi. Zahanyň garryja mamasy gaty gürrüňçi ertek saýarly. Zahan onuň çuwul erteklerini, hekayetlerini höwes dinleýärdi. Soňra mamasynyň eşiten gadakly erteklerini Pirmana da aýdyp berýärdi. Pirman Zahanyň özüne mülakatlyk bilen, mehribanlyk bilen garaşýanyny bilýärdi. Onuň duýgu düşünjesiniň barka giňeýänligini, kämilleşýänligini görýärdi. Ol muny bolmaly, adata zat gata edýärdi. Zahany edepli, akylly zat. Ol Zahanyň mamasynyň aýdyp berýän ertegidir hikayetleriniň gaýdyň duýgu düşünjesiniň, ruhy dünýäsiniň kämilleşmegini ýetirýän täsirinden bihabardy. "Hey şeytan gyz. Sen meni oýnajak bolýarmyň?" diýip Pirman Zahanyň güne seredip durşuna gülümsiredi. "Seniň gün-günden şeytanlygyň çykýar. Sen meni suwak edip suwsuz getirjek bolýana dälsiňdi. Sen şu ömrüňde täşüne senni heýmen şeytanyny edip oýundan senden seni ağlan yerim boldymy? Bulan ursa aýt" diýip gyz şogur näzli torturjylarymy öýlen gürledi. "Bolmady. Bolmady bolsa. Şo aýt kimdir bir ýeriň gyýdyna ardynjyran eşdildi.
Garaşylmadyk ýagdaý bilen ikidem örgökden geldi. Perman aňk-taňk bolup bir duran ýerine butnaman sanjyryp galdy. Zahan beýle ýanyna duran şelepli torbasynyň ýanyna böküp bardy. Arkasyna şelegi ýaplap, hasır-huzur torbasynyň baglaryny köşedinden geçirip çekişdirdi. Şelepli torbasyny arkasyna alyp salatynyk bilen ýerinden turdy-da, garşyna gür bagly urup bitdi. Perman butnaman durşuny 30-40 ýadım beýle ýanyna ýoýun direkden gözüni aýyrmady. Näme üçindir? Oňa ýalasar şo diregiň aňyrsyna gizleni ýalyp görünni. O ýalňyşmandy. Diregiň aňyrsyndan far toguň mastlygy ýaly tüýü bulaşan telpek görünni. O telpek tanyş gören Permanyň göwrüni giňep çala jeýlgirdi. Ony ansada diregiň aňyrsyndan Permanyň gowy görüşýän dosty çary gülümjüräp çykdy. Çary bilen gürleşip duranyny uzakdan görüpdi. Ondan ol agaçdan agaza bukdoklap, olaň goluny barmakçy boldy. Emma ol Perman nagynyň 30-40 ýadymlygyndaky diregiň aňyrsyna bukulmaly boldy. Sebäbi munun aňyrda arkasyna gizlener ýaly ulagaç ýokdy. Çary diregiň arkasyna bukulup, olaň gürrüňi diňlemäge durdy. Emma arada şolan soň, olaň gürrüň aýyl-saýly eşdilmeýärdi. Ol gürrüňiň näme hakyndalygyny eşitjek bolup, ulagyny şunça gabarsa da peýda degmedi. Ahir ol durup ýadan soň ardynjyrap, bulan gürrüňi bozdy. Gitdimi? Gitdimi diýip çary ýylgyrjaklap Permanyň ýanyna geldi. Ol Permanyň ýüzünde nägelik alamatyny görüp ýözüni ýitirjek ýaly etdi. Gyýdy ürküdenimi Perman gaty görüpdir diýip oýlandy. Permanyň gaharyny ýökösüni ýazmak üçin hemişeki şel aýynlygyny tutup başlady. Men şunça ýetişäýdim. Bolmasa ogy seni ogusunlap demini dartýady. Şöregim bitýän eken gardaş. O edil adam şymaýy ýaly üstüňe abonýa. Her nämen bu gözümün giýjäni ýagyş bolaydy. Sen ulu howpdan utardym. Permanyň sedin çykmanyndan ol ýene dowam etdi. Bey, zahan ýaly sarçyp bir göwürsüniň sen toruňa düşenini gördüm. Haýran galdym. Senin bar gürrüňleňizden diňledim. Jikme-jik eşitdim. Çaryň sözlerini beperwaýlyk bilen diňläp duran Perman, bolýa eşdenem bolsaň gowy edipsiň. Ýörünne gidelip ýüregi urady. Oýun edýänne eşitmen ýere diýip, çary oň bilen gapdalaşyp barsyna çynlakay gürläp urady. Men seni gözläp çykdym. Öýüňizde ýok ekenim. Ondan suwun boýuna durda diýdim. Görsem, sen zahanda gürleşip durdun. Ondan agazyň arkasyna bukulup gürrüňi diňlejek boldum. Siz bolsaňyz edil, görüňiz başyňyza ýykylan ýaly dünýäni duýýandyk. Siziň üstüňize talip bilen bir ýer gelermika ýa-da ahunlaň bir ýer görermika diýip ýüregim ýarly. Ondan ardynjyrap ürkülmeli boldum. Çaryň bu sözleriň zany ýok däldi. Medrese olaň duran ýeriniň alkymyndady. Howlunyň ikinji tarapym ahunlaň başgalatynyň oturumly howlusy. Onun aňyrygam mal howlusy diýýärdi. Bir üç utgoşuk, howlunyň kese gaýra daş ýüzi boýdun başa iýini bir tanap ýer tutýan gür baglykdy. Bir ýerimişli baglyň ýeňsizinde bolsa, 15 tanap meýdan üzüm sürüp bardy. Iki dost şu baglyň içi bilen bir meýdan sesin çykarmany ýöredi. Çara ara düşen damışlyga çydamadyk gorly sagyndy da Perman. Zahanda näme hakda beýle olup gürleşdiňi diýip sorady. Zahanyň näme diýeni maňa da aýtdy. Perman hiç sada aýtman. Çaryň ýüzüne garap ýylgyrmak bileňdi. Näme diýýäň? Zahan näme diýeni aýtdy. Ýa-da meniň syryňy izleýärmi diýip çary nägelik bilen teslenmi. Perman çaryň sözlerini perwaýsızlyk bilen jogap berdi. Onu özüm eşitdim diýdiň. Eşitten bolsaň bolýardy. Şu eşitişiň bilen oňa bererler. Baştan eşitemek diýen bolsaň baryna edip bererdim. Indi gaýtarap durmak näme gerek? Perman onu hasam odukturmak üçin ýüzüne bir gapdaly soğup çala jeýlgirdi. Ýok, duýdursun, eşitmedim diýip çary öderenip başlady. Eşitten bolsam gulagym gapylsyn. Aýtsany Perman bir eşitdiňmi? Dogry maýdaýynmy ýa-da ýalan söýläýinmi? Dogrusyny aýt Perman. Dogrusyny aýtsam diýip Perman oýlanjyrdy. Wallahy ýadymdan çykyp durýan. Edil içim ýok ýagynda Perman. Dogrusyny aýtsam gürrüm köp çary. Olar medrese howlusy bilen ahunlaň howlusynyň gaýratyny kesip geçip, mal howlusynyň bir bursuny ýetdiler. Şo ýerde başylyga bakan açylan gapynyň agdyna tekeniň ýanyna ýetdiler. Bu gapy köňe bir tamam gapsy bolup, onuň bir gapsy mal howlusyna tarap, ikinji gapsy bolsa bagly tarap çykýardy. O nähili gürrüm köp diýdi. Çary köňe telpegini alyp aşagyna goýdy da tekeniň bir gyrasynda oturdy.
Perman oň gapdalyna geçdi. Sary Permanyň agdyna ankarlyp, onuň sözlerine galaşdy. Aýtsam, "İl arasynda seňem gürrüňiň gıtdäl" diýip Perman Saryň düýbünden garaşmadyk uğruna öpdi. "Seňem da baraň da gaşypdyr. Biziň nähil gürrüňimiz bolsun. Nähil bolmadyn. Seňem barýanyjy ýeriňe eýem ilaňlapdyr. Bir taparky maskaraçylygyň ýeri zaram bolupdyr" diýip Perman söz arasynda asrynyk bir Saryň ýüzüne garady. Saryň ýüzü gyzaryp gitdi. "Ony hiç kim görmeýän ahir" diýip berk ynany süýleýdi. "Men näme edipdirin? Hiç adam etmedim. Oň özi ilki üstüme suw serpdi. Menem suw serpdim. O men arkam ýumruk gülerdi. Menem urmaga düzmän elinden tutdum, başga bolanda atýar." Perman bu gürrüňi Saryň ünsüni özünden sowjak bolup hili bil aýdypdy. Bu wakany ýöň bir gezek Saryň özüne gürrüň edip beripdi. Başga näme boljakdy? Biriniň şuwal gyzyna şeýle agatan soň, elinden tutan soň, "Saňa başga näme gerek?" diýip Perman garasyny lögürledi. "Gaýyn öýeşikde näme diýer? Şerränki ýar gulaklaryňam zomrardylar. Ýöne görmänler ýaşy bolupdyr. Indi ýöne işiň arçyna dady düşdi. 4 emýelliň öňünde ýüzüň gyzardy oturmaly bolsaň, şonda ýaman bolar." "Muny nirden billerki? Şularam jahan gürrüň berdimi?" diýip Sargyn galyp sorady. "Ha, o jahan aýtdy. Bilmejek manar barmy? Wah, muny göwheriň özi jahany gürrüň berenler" diýip Sary pikir etdi. Çünki ýöň bir wagtlar Sarynyň ulak atynyň üstüne şeýle myzabat ýüklenip, obadan gaçyka gelipdi. Ola araslyk bilen başyny galdyryp Permanyň ýüzüne etdi. "Onu indi men näsemkä? Näme etmeli bor? Barjak ýerini tanap barmaly. Agyndan çykýan sözler bilip aýtmaly. Kim bile iş çalışýanyny bilip, eden işiň heljelip etmeli." Perman bu sözleri agdynyň uğruna aýdyp goýberipdi. Bu sözler garrylaň agdyna köp gaýtarylýan sözler bolan soň, onuň gulagyna galypdyrdy, gepin gerdişini aýdyp goýberipdi. Ýogsa bu sözleriň manysy oň özüne has degişdi. Ol aslynda basan ýerini heljelmezlikde Sardan hem kütökdi. Sary başyny aşağı salyp, agyr pikire gark bolup esle oturdy. "Geçilmesi güýerden geçilip, barylmasy ýere barylypdyrda" diýip buludan demin aldy. Permanyň ýüzüne garady. "Näme bileýin beýle zatlaň boljagyny?" Dostunyň agyr ýüküň aşagyna galynyk ýegişerli oturuşyna Permanyň ýüregi agdy. Onuň mundan artyk kösemäge ýüregi etmedi. Oň eginine ýerini goýdy, gözlerini güldürip ýüne etdi. "Bir näme dikel ho? Oýun etdim. Hiç ýel gürrüňem ýok ýyl arasynda." Sary oň ýüzüne aňalyp esle oturdy. "Ony ýel gürrüň ýok. Onu sen bizatlary nirden bilýän?" Perman garasynyň ha-ha aýlap güldü. "Akmak, bu zatlaryň baryny maňa özüň gürrüň berdiňe." Sary iki ýumrugyny dup maňlany ýumruklady. "Dogurdunam, akmak." Ondan Permanyň eginini ýapyşyp telterledi. "Ey, hey adam bile beýle dogry oýun ederlermi? Sen maka diýip men gara janymy galmady ahyry." O bu sözler gaharlaryň kişi bolup aýtdy. Kişi dillen bärde gaharlanýady. Ondan öýden Permanyň goşulyp edip güldü. Perman şo günden soň köp wagtlap jahany görmedi. Jahan bilen duşşuk, aralaryna bolan gürrüň oň kalbyna joşgun duýgy ýörünüm boldy. Ol özüni jahan hakda pikirden daş tutşak bolmaga çalışýardy. Ýüreginde söýgü joşgunna zylawlap saklaýardy. Jahan bilen duşmagyň ýoluny gözlänen geçen, gaýta bilgeçden çeke durýardy. Sebäbi ol özüniň ýekedigini, dostlaryň howunlaryň ýokdugyny bilýärdi. Gecesi Seyit Murat Begleň alyna düşüp, Muhammed Murat ahuuna barandan soň, Permanyň göreneşden ahunyň hyzmaty bolupdy. Ol göwüne degilmekden, kemsidilmekden başga zat görmänmi? Onu äre giden heleýin ýygyna düşüp gelen ýetim taýýadylar. Adamdyrym etmeýärdiler. Şoň şeýrem hemişe Permanyň ýygyny gyzykdy, ýüz aşakdy. Bir gün gowanyň orta urpyndaky derwezden çykan keten köýnekli, tylla up bolgydy. Ýöň ýanlarynaky suwly ýaby, onuň hemişe suwallýan olumyndan barman. İleri ýanynaky ýaşazyk töwütleriň arasy bilen baryp, bederlerini ýabyň ýakasyna goýdy. Goýa ýitirini barýal töwrüni garanjaklady. Söwgüdüň gürü ýaşazyk ýapraklaryny iki ýanyna terpişdirýärdi, aşağı-aşağı basışdyrýardy. Ol söwgü şagazyklaryny iki ýanyna terpişdirip, boynu uzatyp öňe barýaka, birden bir zady göz düşen ýaryp saklandy. Söwgüdüň pürlerini gysymlap durşuny öňe ümdi gatdy. "Perman, Perman,
Hip atlaza seslendi. Hiç da başını kaldırman bağın içinde işlep yürün Pirman. Pilin tapını dayandı, başını kaldırdı. Ödüne vaka dilmenip el bulap durun kıyıda göz düştü. Dessine ödünü gür söğütlüğün arasına attı. Ne doğru işleyesin deyip kıyıdan olağı attı. Pirman salaca gülümsürep cevap verdi. Hava işlemeli oluyor. Ne hemşin o gün bar dinerim barmadın? Meni Muhammed Murad Ağun edil şoğat kıssagılı bir yere yolladı. Şoň şirim gelip bilmedim. Muhammed Murad Ağun nitene? Zagan birazcık tağınını. Men aydanlarım ne ahili? O adağını durup bilermin. Pirman yaydanış sözledi. Men durup bilerin ölün. Nire barcağım bilen mokçakan. Bilmedi anneyem var. Men onun kaydışım yaliday. Sen men yanımda durup bilsen ol ya. Men durup bilmezok manım var mı? Men durorunda yönü seni bilmeyen çakan. Sen kän wagtlardan bäri men niýäsiň. Emma men sana gatynyrmaýan. Sebäbi ynanarlyk zat göremok. Näme? Näme diýdin? Sana näme ýylnanjagym bilenmok diýen. Han ýabyň o ýakasyna özüň çekip durmady, bärik geçdene. Hani bir eliň bolmasy? Ýa-ýadym geçerin. Pirman elindäki pirini söýgü edinip, ýabyň aňyry ýüzüne edil, Zahanyň ýanyna togutup düşdi. Zahan bir hili ýuwaş hereket bile Pirmana baka ýöredi. Birden oň gözleri Pirmanyň ýyrtyk balagyna düşdi. On bir diýil çykyp durdy. Pirman Zahanyň görünini bilip ýyşarynjak boldy. Şo wagtam bir aýagy suw gitdi. Zahan "Huy" diýip turmakçy boldy. "Ýany ýok diýip Pirman ham sarykly aýagyny suwdan çekip aldy. "Ýene ezimim bar diýäsiň. O sen diýdiň ýyrtygyny satmandyr. Peýde sen ýezi bolaýşyň" diýip Zahan ýol başyna hümürdedi. Ondan ýuwaşlyk gülep Pirmanyň elini tutdy. Astaja kesbire gepläp başlady. "Men seni şeýle bir söýýän. Pirman, ýürekden gowurýan. Ýöne sen näme üçin maňa ynanmazlyk edýäň? Beýle bolma Pirman, meni ýakma. Anan, ýürekden söýýän." Söýýän ony ýanjagan. Pirmanam gaýdan golundan tutdy. "Ýöne men özümiň kimdigimi tanaýan. Kimiň ogullugymy bilýän. Ana garşyňda durun ýeketäk ýyrtyk balakly Pirman. Seňem Zahanyň ataň eliň tanaýan. Menine şu kiziniň jebis geljegini ananmaýan. Sen Pirman men Zahanyň ananýan bolsaň, şeýle zatlar göwüne getirme. Maňa anan, men ýüregimi ýaryp göräýsen bilerdiň. Men seni ynandyryn. Hakykatdyr Pirman" diýip gyýy hamdykdy da Pirmanyň goltugyny ýaplandy. "Bolýar men anaýyn. Etdiňimi deýin Zahan." Pirman şeýle diýenden soň Zahan kellerini galdyryp oň ýüzüne seretdi. Berun nira barmalygyny aýtdy. Gitşek görünni. "Hükman şu dalbaryň aşagyna tapylgyn. Ahyrky bu adamy birleşerligi" bediresini ýartyndan edip öýlerini gitdi. Pirman söwütleriň ýapraklaryny gysymlap dikilip duruşyna täk gara hitdiýänçe oň ýyzyny garap durdy. Pirman gyýdan sargap giden dalbarynyň aşagyna özüniň wadaly müddetine tapyldy. Zahanam diýen wagtyna geldi. Gyýy bu sapar maslahat bile geripdi. Ol, "Men Thomas egin maşaýymy tutoýun. Şondan soň o adamy birleşerligi." Pirmanam bu maslahaty razy boldy. Bir salim gülüşip oýnaşdylar. Şondan soň olar inniki duşşok yerlerine wagtyna birleşip öýleýine gitdiler. Olar wagtlaryny şu hili keýip hoşlukda geçirip tatly güýde etdiler. Güýdüň bir açyk gije duşma wadalaşdylar. Pirman Zahanyň öýleriniň goýunyna goza tuğdyň düýüne garaşyp oturdy. Wagt ýary gijeden agypdy. Dik asmana garan kerwan garan ýyllady. Bu dogon dangelde bolaýmasyn nidir ýady. Pirmanyň her minuty sagada dönüpdi. Şu wagt owanyň bir çetinden bir eşegiň aýylgyn aňgyran tezi geldi. Owanyň her ýerine bolan eşekler biri-biriň tezine eşdip sagatlaşykly aňgaraşyp başladylar. Itler hem ýürüşip aly opun boldular. Bu goýuk galmagal Pirmanyň howsaladyny hasam artdyrdy. Ol gözüni Zahanlar tarapdan aýyrmady. Ahir gabat ileri garap durun dergüdäniň kiçik kapy açyldy. Ondan çykan gara çala bir tagynjak geletdi. Pirmanyň garaşyp oturan ýerine tuğda gazyna tarap ýöneldi. Ýalrygyň ýangynyndan soňky güýdüň salkynjak kowatyny şemala çalaja şygyrdaýan tuğ şagalarynyň bir wagt halan şemal degen
bir sany yaprak gaýyp gitdi. Howuldan çykyp gaýdan gara tuğdun gol ucugyna geldi. "Perman" diýip ýoşa teslendi. Perman oňa özünden ýoş sesle jogap berdi. "He. Sen garaşyp oturýarmyň?" "Hawa." "Eşdämiň. Olar meni gözleýärler. Sen tek biraz garaş. Men zatlarym duýdurman, alyp çykaýyn." diýip gaýy howsarly görledi. "Hoş, men garaşaryn. Emma tüýrek geljek bol. Daň ýakyndyr." Zahan ýene görledi. Ýene derweden girip gitdi. Daş töwrügi ümtümlük gaplap aldy. Onunla munna gaýyrşýan horozlaryň sesini eşdirip başlamagy, wagtyň geçýäninden habar berýärdi. Perman barha howsura düşýärdi. Ahir derweden kiçik gapy açylyp, ondan çykan gara Permana tarap gaýtdy. Özüniň bar egin isbabyny bir tüýnükli ýagylgy daňan Zahan tuğdyň düýbüne goýulandan Perman oturun ýerine böküp çykdy. Olar ýöz aralaryny nämedir bir zat barada salazy hümürdeşdiler, gyslanmasy ýola düşdiler. Ýöne olar ulu köçe çykýan bir egremçe köçe bilen gitmedilerdi. Ulu köçe tarap dogurlap uğradylar. Derrew bilen öňünde beýik haýat peýda boldy. Olar şol haýatdan geçleri aňyrsa atdy. Bagly urup gidibermeli. Tuğdyň düýbünden uran matlaryna derweden ýene bir garanyň çykyp, öýdleriniň ýygyna düşüp urandan bulan habary ýokdy. Olar haýatyň düýbüne ýetip aýak çekdiler. Sala hümürdeşip güýmendiler. Derweden çykan gara da töwrüni ýaltaklap bulara goýulaşdy. Perman haýatyň üstüne mindi. Ol Zahanyň elinden çekçek bolup aşak eglin halatyna bulan ýygyna düşen gara gyslanmaşlyk bilen "Zahan" diýip seslendi. Iki elini ýokaryk Permany tarap uladyp duran Zahan ellerini aşap goýberdi, ýygyna garady. Bu garaşylmadyk sesege ýüregi ýarlan Zahan bir kädim ýyda tesdi. Oňa şenin ýydan gelýän gara Zahana goýulaşdy. Muny gören Perman haýatdan aňyryk düşüp baglary siňip gitdi. Aňyrdan gelen Zahanyň üstüne abandy da sozap demine ýetmän görledi. "Zahan, sen bilip ýören işiň näme? Bilýämiň? Ataňyň duýaýsy bir işe näme diýerler. Bedýän işiň gaty ýaman işdir. Heni aýangalmagy ýetişmedik Zahan sesini ünlü çykarmandyrdy. Aňyrdan gelen sözünde dowam etdi. "Gatym bar tar ýyly ýok iş. Ýylgyn duýsa näme ýyl bolar? Barada özüne bir näme rastlan Zahan. Näme bolmuş? Hiç ýyl bolanda ýok" diýdi de ýene adamdy. Aýyny derwede tarap uğradı. Derweden agdan ýetenlerini aňyrdan gelen "O kimdi?" diýip sorady. "Kim boljakmyş? Hiç kim." diýip Zahan gaharlylykdan zerredi. "Näme men haýatyň üstüne garany görenler diýämiň. Bolup dur da gören bolsaň, hiç kim däldi." Bulan ýerine ýetip Zahan alyp gaýdan, onuň atadan aýryk sızdy. Olam öz ýanyň Zahanyň umydy gerdi. Emma onuň umydy gerligi öz ýanynyň ışık etmek bilen şäklenýärdi. Onuň öz ışygyna düşüp ýörenden Zahanyň habary ýokdy. Bugün Zahana wagty bilen çykyp gitmäge päsel bernemiş boldy. Bugün Zahanyň atasy öýde ýokdy. Şoň şünem aýlykçy Zahan gejeni ýetip goýşurdy hem onu bolun ýagdaýdan habardar etdi. Zahan gejeri "Sen muny hiç ýerde agyndan çykarma. Ne atasy bilsin ne başga adam. Hiç kim aňmasyn" diýip aýlykça putu tapşyrdy. Bu tapşyrygynyň ýygyny oň eden ýagyşylyk üçin hoşamatly sözler aýtmak, alkyş okumak bilen berkiledi. Aýlykçy yatak ýerine giden soň enes ulukly ýyja gyýdyna akarat etdi. Ol öz ýanyň aýlykçyň aňarky garanyň kimdigini tanamanyny begenýärdi. Öýde bolsa gyýdynyň kimde göwünniň bardygyny aňýardy. Hem on kim bile gaşşak bolýany saklaýardy. Şoň üçin bol. Sen ýylyň gözläp tapanyň şu ýedi gapyda ýer tapmadyk, ýetimek boldumy diýip gyýdyna ýegenip başlady. Indi şondan başga adam gyryldymy? Hana, sen öz agdalyň gülýär bolun. Oň bir aýby entek ýaşlygy, başga näme kim bar oň? Şeýle döwletli maşgalany taşlap, bir ýetimek bilen gitjek bolýarmyň. O döwlete kassetsen, sen pes bolarsyň. Ol gyýdyna eňirdäni, öwüt berende oňmady. Men gyýdyma kimdir bir jadyl doga edipdir. Ýertiýere çyksam, muňa gaýtargy doga tümürelänip pikir ýüregine dugdy. Şeý dip gyýdyň jeti. Gyýjy huwakany batyrdym etdi. Emma ol bir zatda ýalňyşýady. O gyýdynyň kim bile gaşşak bolanyny özünden başga guman edýän adam badyr etmeýärdi. Aýlykçyň Zahanyň kim bile gaşşak bolanyny bilmeýänligi hakda aýdan sözlerini garaşyndan anypdy. Aýlykçy mekirlik edenler diýip göwüni de getirmeýärdi. Ýöne aýlykçy gyýjy Zahanyň gaşşak bolan adamyny gözü ile görüp
tanımadygam bolsa, olam edil Zahanyň ejeti ýaly. Zahan ile Pirmanyň arasynda gatnaşýan ýa-dy. Ony Zahanyň her edimini ýygyrlap ýürmäge mejbur edenem, şo mümkinlikdi. Ýöne ol Zahanyň ejetiniň ýanyna Pirman hakda bilgeçden dilýarmany. Ýöne ol basary uzak içinde saklap bilmedi. Onuň bir ýerde agyryndan tapdyran sözi agyrdan agyry geçip, barha ulalyp, üstü doldurylyp ýyl arasyny paş bolup gitdi. Munyň ýaly habara ýytyrganyp, behwit arap ýörün adamlarym köpdi. Arsyna da, onuň eminlerine de geregi şuň ýaly görürüm. Olar ýytyrganyşyp bu gurrun öwürüp çöwürüp öz peýdaryny öwürdiler. Däri-däriň söýür, moly ölünde işleri ýaly. Bu şumlukdan öýler üçin bir zat ýolmagyň uğruna çykdylar. Birun ýatagyl taýagyny toglap, bagyň içinde işläp ýören Pirmanyň ýanyna geldi. Ony öňüne salyp arsynyň kalyp gitdi. Bu garaşylmadyk şakylgy Pirmanyň ýüregi ýertip giden ýaly boldy. Emma batym özüne ilaldy. Indi näme bolsa görülmeli bolar diýip görümne ýeňlik saldy. Ýatagyl Pirmany arsynyň öýüniň gapsynyňky taýmyň ýeşigini eltdi de, alyp geldim diýip mälim etdi. Hem daş ýeşige çykdy. Ol Pirmana içeri girdiğini şahit etti. Pirman kapıdan salam verip girdi. Emma munun salamını alan adamım olmadı, gele gördüğün adamım. Belki Pirmanın ödem salamım alınır, gelilip mürahat edilir deyip, amısına nel olsa gerek. Ol içişikte arkanın divara söyledi de, tüyörde halin üstüne oturunlar güdayladı. Arçın bir vuruşta yanını peryaslığı verip kıyçarp yatırdı. Eminlen dördüm onun yanınadı. Oradan peryaslıklar tirtekleşip yatırdılar. Oradan boşulan çaynakları henidem ayrılman ortada yüzüp durdu. Arçın tirtekine söylenip yatan yerine dikeldi. Kaptanlak epişkeden ağdınlaki nasını daşarik tüflep koyverdi. Ağdını çalıştırıp oturuşunu düzetti. Ondan qahardan kızların gözlerini ağlardı, Pirmanın gözüne dikti. Pirman sen mi? Dip dadarlı. On mağlayınlaki yığırtlar ha köperini yalı oldu. Hava arsın ağı men, dip Pirman oturuşunu düzetti. Uğrap durun bu odun açmak için salazardınız aradı. Sen bolsaň o gece näme işler ettin? Dip arsın hamana eýýäm hemme zady ýetik äňde azgyrly. Ayağı, mene ýutuşyk bir eden işim bilemok, dip Pirman ýögtel jogap berdi. Ene saňa gerek bolsa, dip eminleriň bir arsynyň ýüzüne ýarlaklady. Ol öýdeden işini bilen okmuş. Ýeri, muňa näme diýersiň ha? Soňra ol emin ýüzüni tutup Pirmanyň ýüzüne garady. Oň ýüzi Pirmana bethaýbat göründi. Onuň torba ýaly gara sakkal guşoklugyna düşüp durdy. Oň bu görünüşi Pirmanyň howalasyny bassy. Ol birdenem oýnoklaýan ýaly ýerşardy. Arşyn Pirmany gözüne aradyp gürrüň dowam etdi. Näme sen doňuz ogly? Öýdeden doňuzlygyny bilmediklerini bolýarmyň. It ogly. Haramdadyçylyk edeniň inni bilmediklerini näme? Şu adamlaryň öňüne gelende bir eden haramdadyçylygyny dogry söýledi. Näme? Martaryň aşyp otyrdyň haramdady. Biriniň adagylygyny alyp gaçmagyň nähili haramdadylygyny bilýärmiň? Başga bir adam bolsa, eýýämden kelle aňalardy. Emma bagytyňa duşanyň Hudaý berdi boldy. Arşyn sözüne dyýyny berenne. Ýa-ni bir haýbat emini "Söýleber han ol, eden işini. Sözläp bilmejek bolsaň, ýoň ejen goltugundan çykmana turmar ekeniň." Dip ýylyň kämeňde men ütüşik tesbirini gülüp goýberdi. Oň gülkü taamyň içine sartyrdy. O gülkü arasy bilen ýanyna oturan ak sakkal emini öýlendi. "Men aýdýandym dürüst dälmi Kethuda?" "Bilmedim, Kethuda. Howalamy oglanyň systyny basýan olaýmasyn" diýip ak sakkal emin jogap berdi. "Howalasy basyljak bolsa, ýoň ejetiniň goltugundan aýrylmadygy gerek" diýip gara ýüz betnaşan emin ýene güldü. Gorko kogsaň batyr bolar diýenleri. Bethaýbat eminiň bolşy arşynyň hemleli söýgünüşleri Pirmanyň etini gatalpdy. Ol gaharyny saklap bilmän gyzmaşlyk güle pert-pert gepläp başlady. "Aýarsyn aga. Hemleli hem söýgünüş sözleri haramdatyçylyk eden adama aýtsak bolsaňyz, ilk haramdatyçylyk edeniň kimdigini bilip, soň aýtmak gerek. Emma men ýyldy ýok haramdatyçylyk etmedim." Pirman soňra özüniň çağlyk durmuşyndan başlap başynyň geçirin ähli atlar gurrun berdi. Zahan Gidil Hasan'dan başlap nähil tanış bolanyklaryny boluş ýaly Pirmanyň gurruny oturunlar täýir eden boldy. Olar onuň ähli aýdanlaryny ünsüre dinlediler. Ýoňky boluşlaryny kim ýumşaşan ýaly boldular. Dogrusyny aýdanda,
Beýle bolmady ýalam däldi. Permanyň hikaýasyny dinleýän her bir adamyň ýüregi erep, permana arka duraýmaly. Hükman zahany permany alyp beräýmeli diýmeli. Perman gurunyň tordum edenden soň ara bir howa ünsüni garalaşdy. Ahir ýeminiň bir oturuşyny düzetdi. Gördüňizmi ket hudalar? Men aýdaşym ýaly bu ulanyň öýde parahat ýoş edip ýören bir oğlan. Belanyň köri şo gyzda diýdi. Eminiň arasyndaky salat molla sorak biri öýdüni şerigaty ýylap bilýän adam edip görkezek bolup söze goşuldy. Bu aýdýandan dogry ketdi huda. Emma welinim bu näme üçin özüge biriniň nikahyny el gatypdyr? Ine şuňa näme diýjek? Bir şerigata ýanda däle. Ogry şamaly näer diýip Bethaýbat emin araty goşup goýberdi. Goýmandan soň el gatmata alajy näme? Ýene güne gyýza agalar diýip beýleki emin aýtdy. Arsyn edir ýöňkü ýaly hum kimin çiýip oturmady. Entekler gahar ýatşar ýaly. Ol ýene perman algyrly. Sen o gyýdyň biriniň adaglysygyny bilen okmudyň. Perman bir asagyny. Näme diýjegin paýgaslany? Bilmedim. Bilsem de o gyýd adaglygynyň sowapdyr diýip sözläp başlady. Ondan el çekipdir hem ýüregini maňa beripdir. Şoň şenem onuň göwnäkini kim çödüler? Ondan onuň adaglygy ýaşazy oglan. Gyýdyň hata eden ok. Şoň şenem men oň diýen etdim. Molla sorturayan emin bu talabansylykdan başga zady bilmeýän ýaş ýygydyň agdynyň şeýle gurrunlyň çykyşyna haýran galdy. Bethaýbat emine bolsa permanyň bu gurrunlary eşegiň gulagyna ýatyn çykança da ýokdy. Arsyn permanyň ýüzüne tinkerin dikip bir salym oturdy. Bar, sen o daşardaky bagyň aşagyna garaş, diýip emledipdirni. Gerek bolanda ýözüme çagyrar. Perman da çykyp gitdi. Onun yırtık barağına göz düşen molla sorymin ýaňy söylemäsmi gülli. Bu gyýdyň hala ýören ýigidini seretdiňizle. Ýyşy gaýdan gyýd. Beýde bir öýlenjek ýigide seretdiňe. Balagy aşyklygyň ýetýär, sal bolup durýar. Molla ketdi. Sen näme diýäriň? Bu ýaly ýonmaga şemel zadyň bolar gumanyna bardyr diýip şakar gülkünde tutdy. Molla ketdi. Şol ýaly dawan tapmak meň işim. Ýonmak seň işiň. Men munyň Muňyal diýwany ýok ýerdenem tap bilerin. Ýönetin ýonmak üçin ahmal etme. O molla sor emine tarap egilibirek, sesini tägel ýuwaşadan kişi boldy. Muň ikinji tarapyndan ahmal bolmagy mollam. Şo wagt ýatagul gapydan girip, eneligi öňrek gelip öýde garaşyp oturýarlar diýip habar berdi. Arsyn ýataguluň ýüzüne seretmän. Olara aýt ştaýyk gelsinler diýdi. Ýatagul barıp sahanyň ejetine arsynyň şagyr ýanyňaýdan madyny. Ol öýdüň näme üçin şagyr ýanyňyny aňypdy. Bu sahanyň wakatynyň ýyla paş bolunyň alamatydy. Şoň şeýle ol ýataguly. Anhabe tiz barar. Sen bar ber diýip ýola saldy. Gyýdyň daşyna geçip başlady. Ha. O ýerde artan kellet ketilmişdi. Arsynyň kaçagyrdyp biri ýylmaskara hediýe diýdi. Indi näme diýjek? Batşak yerin bilmeden, ýetişik işin bilmeden şeýle maskara bolarsyň. O bir tarapdan şeýle diýmek bilen gyýdyň ýüregini permana bolan ýigrenç döretçek bolsa, ikinji tarapdan o wehim saldy. Eger perman nep dili ýazyraýsa, özüniň atasyndan bütün öwladynyň geçmeli boljakdygyny aýtdy. Şeý dip gyýdyny madaly berkledi medenden soň, gyýdyny tirkap arsynyň kabaka uruldy. Arsynyň ýanyna perman urun soň, olar öýde garaşmaly boldular. Eneli tirkeşip kapydan girenni. Arsyn oturun ýerinden goýuny zırady. "Gelin," diýdi. Eneli tama arkasyny berip oturdular. Arsyn nas kiýadetine sypalap oturşuny Zahanyň ejesine öýdündi. "Ýeri, bir künnükde siň howluňyzda nähili galmagal boldy?" Zahanyň ejesi uz ýaşyny oturun ýaşmagyny atsynyň "Ullokan galmagal bolany bilemdok" diýip gyýdyna baka garap oturdy. "Utanyp oturmaňdy. Bolsy ýaraýdy beriň. Bilmeýändirin zat ýok" diýip garaýy Bethaýbat emin söze goşuldy. "Hawa aýda oturmak gerek" diýip Arsynam oň sözlerini gollady. Zahanyň ejesi ýuwduny eline köp bire ýerdirmelady. Bir ýerde aýtmak üçin ýüregini tostlap gelen zatlarynyň yaranlygyna öýe tunýan ýaly ýüzü gyzardy.
Ol bir adım ondan soň "Hawa" diýip ýüzüni ýokary gallardy. Gapdaryň oturan gyýdyna elini salgap dowam etdi. "Bu ýetimek Perman. Ine şu gyýdymy zorlap alyp başak bolupdyr. Belki gyýdyň özi razy bolanlar, belki gyýdyň özi onu goýun näerler" diýip arçyn takkar diýip bolady. "Ýok, beýle däl. Arçyn aga." Zahanyň ejeri ýene gyýdyna bakaýdy. "Irga onu özi aýtsyn. Hana aýtdyr." O gyýdyny söze başlaryny goýman böwrüne symsyklady. "Onu özüň goýmadyňmy?" Böwrüne symsyk degen Zahan oýkonjurady. "Muny fiýinlap oturnar üçin gyýda adar berme. Biz onu senden sonra ýastydy." "Menden sonra ýan bolsaňyz, gyýda zorlap alyp gaçjak bolupdyr" diýip Zahanyň ejeri gyzgyk jogap berdi. "Oň ýaly bolsa sen bir salym ýeşikde galaş. Arçyn uýun sal hakkany" diýip bolady. "Bir gyýyz bilen oglany ýüzleşdirip görjek." "Bolýa, ynga özünden sorap göräýin" diýip Zahanyň ejeri daşary çykdy. Arçyn Permany çagyryp getirdi. "Hani sen aýdýasyň, gyýdyň özü meni halady, meni söýdi, gaçarlydy" diýip. "Gyýd beýle diýmeýär" diýip o Permana garap hemleri gipledi. Permanyň gyýda beren tapakdan atalyň haýwatlaryň habary ýokdy. O gyýda bolan öňkü ynanjyny ýitirmän, şoň üçin ol oň beýle diýjek many barmy? Ol özüniň sözüniň üstüne ölün şabadyr ahyry diýip ýürüni ýakjana aýtdy. Arçynyň gyýda ýüzlendi. "Ýere gyýy. Permany sen özüň goýmadyňmy?" Gyýy elini ýüzünden aýyrman. Ýüzün iki tarapa sapçaklatdy-da, öňkü ýaldymygyny dowam etdi. Arçyn soragyny ýene gaýtardy. Şondan gyýy, "Men Permany razy dälim. O meni zorlap ekçek boldy" diýip ýuwaşy. Emma içeridäkiler eşiter ýalaytdy. Permanyň ýüzi gyzardy. Saçlary syk-syk boldy. "Men zor etdimmi?" diýip Zahana bakaly ýygyrdy. "Men seni ýagyň boýunada, dalbaryň aşagyna zorlap etdimmi?" Zahan ýüzüni sala gapdara soğup, "Şu zatlaryň baryny sen meni masgaralamak üçin etdiň. Meni zorlap alyp gaçjak boldun" diýip ýoň sözlerini tasdiklady. Permanyň kalbyna haratat gopdy. Onuň Zahana bolan namynyň berkdynjyr tanapy edil sagdyn ýerine şarta ýoluny ýaly boldy. Olagyndan näme çykýany, näme samarýany bilmedi. "Ah, iki dilli biýüpa, dönük. Men başymy gowat aldyň. Inden bir näçe ýyl bäri edip gelýän ähtiň boldum. Bihaýa. Men sen zorlap alyp gaçan bolsam, ýar gyýjydan soň öýüňizden ogurlarmydym?" "Zorladyň" diýip Zahan oň sözüni böldü. Perman hatam gyzdy. Akylyny ýitiren bir däl ýaly boldy. Ol elindäki zatdan dory düňçe görkezip, "Muny men senden zorlap aldymmy?" diýip gyýgyrdy. O düňçe şo gyýje Zahanyň geýim gezimlerini dup gelen düňçe öwdi. Zahan onu Perman haýata bilen wadyny tutupdy. Soňra özü elini tutmaga ýetişmänni. Şeýdip, Permanyň haýatyň arka ýüzüne oklan düňçe oň ýanyna galypdy. Zahan düňçe görüp elini serdi. Permanyň bolşuny gylmarak görener üçin gyýdy öýdi ýaryna goý diýip gyýgyrdy. Ýöne häzir Permanyň gurugyny hiç saýlaşdyryna okdy. Ol şawr bolşuny zanyp gürleýärdi. Gördüňizmi? Ýene oň öýdi bilen maňa beren düňçe goý. Muny jümle Zahan gördüm. Ine bir iki dilli biýüpa öýdi ýaktyny boldy. Wadasyny durup bilmedi. Ol elindäki düňçe gyýdyň üstüne oklap goýberdi. Ine men şaýadym. "Al, sen biýüpalyňa tagma bolsun." Perman edil mejnun ýalyp çykyp gitdi. Gyýdyny içeride goýandan soň tamyň daşyny aýagynyň aşagyna gor dökülen ýaly dogdurlap ýören Zahanyň ejeti Permanyň daşary çykanyny gören badyna tamyr durup girdi. "Nähili Arçyn aga? Gyýdyň özünden sorap gördüňizmi?" diýip Arçyna ýüzlendi. Arçyn 5 barma bolun sakkalyny daraklady. "Sorady özüne. Emma görün sen gyýdyňda şuwga eken. O nähili şuwga? Gyýdymy zorlap alyp gaçjak bolupdyr-da" diýip gyýdyň ejeri eli urap başlady. "Zorlapdyr böli ýöne emmasy bar." Arçyn gyslanmaç görledi. "Bir tarapdan gyýy zorlanany meň demeýär. Bir näçe taraplaryny görenne şeýle ýaly. Arany hil gurrun goşşowyny bilmeýän paýgaslanyp oturan mollasor emin öz ýanyndan şerigatdan diýil atar ýaly. Birdenem onuň ýadyna Permanyň aýdan sözleri düşdi.
Sizin gyýdyňyz könüdün ada gideken. Ýöne däninim senin gyýdyň özüge bir kimsäni söýüpdir. Beýew bar söýmedigim bolsa gyýdyňa ellegipdir. Molla Süleyman töwrüň näkirlerini. Ket hudalar puta pikir beriň. Bir işin özü kiçi iş däl, uly iş. Aşgabat kasyna da barmal bolsa gerek. Bir de bir abireýli ýeriň maşgalasy görüňdä garaz. Olar maslahatlaşyp Zahany elindäki ýaly bilen entek dawa çödülýänçe arsynyň maşgalasynyň arasyna goýmalyň pikire geldiler. Ejete gyýdynan aýrylyp öýüne urady. Olunna gyýdyny şu abireý bilen eline gowşurdylar. Eminleň islam zadyny berip ýüklerini tutmagy razy gelipdi. Ol ýol boýun şu pikirle etdi. Arsyn 4 emini bilen gyýdyň işine garasyn. Bir habary Perman neşderi. Perman edil bir mejnun ýar bolup arsynyň tamamyny çykdy-da. Sähel ýüränlen soň gyýdyna bir öwürlüdi. Ah sen iki dilli beýwepa diýip Zahana gaýbana kemlurdy. Ondan gene öz guruna haýda gurdy. Gurrun gursunyň entek öňde dugundan Perman habary ýokdy. Ol şo gidişine gön ýödüniň könüze tamamyna bardy. Emma oturmagy ýetişmäke iç kowludan Perman diýen gyryljak aýlgyn spirtiýet satly çykdy. Perman o tede şo wada tanady. Be Muhammed Murat ahuny hut öýdüniň tedidi. Bolýan datlary entek kellerini aýlap ýetişmedik Perman ahunyň öýdüni näme üçin şagyrýan gakdy pikir edip durman. Köne edehedine göre tedin ikinji gedek gaýtanaryna garaşman tamamynyň ikinji gapysyny açyp mal hurduny çykdy. Eşikden Permanyň kelleri görünen badyna howlunyň kete ileri hem gün batar ýüzüni tutup duran bastyrman aşagynaky galyalar gokranyşyp atlar aýaklaryny gadaşdylar. Düýeler ıňranyşdylar. Bular goýa öýlen meýdana çykaryp wagtymyz boldy diýip Permany ýüz tutýan ýalydylar. Permanyň işigini ýatlanyp ýatan akbaý atly item o gapydan çykandan ýallaklap oň öle gapdarlaşyp urady. Perman ýere düşüp bolup ýatan mal derslerini baskylap tir pursatda iki howlunyň arasyndaky dergüdesini açdy. Ol mal howlsundan oturum howlusyna geçen ýerine onu daýaw nurana görmegi, peşeneli gürü gara takkalynyň ýan ak görünüp başlan bir adam garşaldy. Daşyny göräýmäge onuň ýüzi beýle bir agras görünmedi. Ol egine ýaskynjak alan göwşüllen doğanyny omzuny gaharly hiltäp tartanyny onuň gözleri edil gudu için göz ýalgydardy. Ol alkymyň aşagyna duran Permanyň üstüne abandy. Perman diýip aýlany seslendi. Permanyň jogaby garaşman oň üstüne dönüp başlady. Sen doňuz duýy ýen ýerine kaç edýärsiň. Duýy sen gödüňi tutar. Men it bilen tabakda şorazym gelenok. Şu günden şeýlek. Şogully sen garam görünmesin. Oň başyna kiçengrek sar tilpegi saňyllap durdy. Onuň gaharynyň barha mewzalyanyndan habar berýärdi. Ol sözleriniň ýetginjek Permanyň ýüreginden ok bolup geçýän gakdy pikiremeden okdy. Barha beterini tutýardy. Asyl doňuzdan ýemele gelen elmedama doňuzlugyna galjak eken. Şu günden biýana garam göräýmäýin haramdady. Ol agdyndan tüýkürüni tüçürdip Permanyň üstüne düwläp durmagyny dowam edýärdi. Perman şu neçeni ahunyň ýüzüne gelip bir söz aýtmaga däl, hatda ýüzüne de dogry garap bilen okdy. Onuň her hili tagnaly, ýegenişli söýgünçli sözlerini çekip çydap gelýärdi. Häzir ol ýüzüni aşağı salyp, ýüzüni gyzardyp, kum ýaly çyşyp durdy. Ahun sözüne tähel dyýyny beren ýerine Perman berdi. Ahun aga, diýip gat ses bilen gyrdy. Oň bitesi Ahun tiskinlerdi. Hatda oň özüm öz sesine bir ýadym ýyzy tesenini duýman galdy. Emma ol bir wada sözüni dowam edip bilmedi. Damagy dogran ýar boldy. Bir salym gözlerini tegelep Ahunyň ýüzüne seredip durdy. Ondan gaharyna bäs gelip bilmän Ahunyň özüne nime tirgirdi. Sen howluňdan kowsaň meni kowýasyň. Beýle howluňdyr. Kowgam bilerdiň. Emma men astyn ýerden emele gelendigim bilen sen işiň bolmasyn. Men itten emele gelen bolayyn, doňuzdan emele gelen bolayyn. Nämeden emele gelenim bolsam, o men aslym. Oň bilen sen şärikçiligiň ýok. Permanyň birinji gedek şeýle gaýtar geçden Ahunyň gözleri çyraý alýanny. Ol Permanyň ýüzüne çiňerilip, "He, saňa dilem çykypdyr ha?" diýdi.
Doğrudan mundan oğul ahun Permanyň dili badyram ötmezdi. Perman diňe birdir yarımdır ýakyn diň duşlarynyň ýanyna bulaýmasy. Özgü ýerde geplemelere ötmezdi. Diňe gerek zadyny aýdyp, soraryn da jogap berip, ketini çykarmany ýörerdi. On guruluşy tukatdy. Sen işiň bolmasyn diýsene. Ahun Permanyň sözlerini ýaňsyl gaýtarap, barha gylyp gitdi. Binähil bir haýalyk, binähil aslan tanamazlyk diýip gygyrdy. Men işim bolman, başga kimiň işi boljakdy doňuz, binähil doňuzlyk. Gahar içine sığmandyryn Permanam ýarly. Men aslym bilen, bir wagt ölüp giden atam bilen sen işiň bolmasyn. Sen näme işiň bilen bolsa men bilendir. Men islemeýän bolsaň, ödülsiz kopup bilersiň. Ýöne aslyma dil ýetirmersiň, diýip aýgy dedici gözlerini Ahunyň ýüzüne dikdi. Ahunyň bu garaýşyndan gaharynyň ýetjek derejesine ýetendigini, häzir onuň hiç tatdan gaýtmajakdygyny gördü. Onuň akbaýda bu görnüşden gozulaňy düşün ýaly bir gapdalla goýrugyny bulap, bir oturýady, bir turýady. Ahunyň hum ýaly çyjyp ýetjek derejesine ýetdi. Ol hut şuňa çenni, adam çağırdan şuň ýaly gaýta görmänni. Onuň ýüzüne dogry gelip bilýän adam ýokdy. Ol biýigdekçeden eşiten sözlerini medreseň taliplerine nadel, müderris damırlılarından eşitmänni. Olar Ahun öýlerine her neleňsi gatyk ýetdi. Ýüzlerini aşağı salyp sessiz ýönde oturmak bilen Ahuny gulak asýadylar. Ahunyň bar gahary bokurdygyny gelip bir howa gepläp bilmendim durdy. Onuň kakyndan ýaly ýerde epip gygyrdy. Sen nejis, haramzada. Şu sagadyň özüne sowrul, garaň görünmesin. Eşitdiňmi? Eşitdim. Sen dur diýseň men berde durman. Men giderin diýip Perman howlyň gaýry ýüzüne näki. Bagly çykýan dergözüne bakaýynyldy. Başa aýlanyp gözleriň garaňkyrap duran Perman ýoluny tapmaýan ýaly enterekledi. Şo wagt medrese howlusundan eşitilen öýle adany Ahuny gorkutdy. Ol öýüne girip peşini geyip çykmagy ýadyndan çykarmadyk bolsa-da, täm mesjidi barýança oňlaýyň alyp bilmedi. Asly haramzada, haramzadalygyny bitişek eken, diýip ýol boýy öz başyna ýüňürdäp gitdi. Başga ýerden gelen iki ýeka ýaşly Ahunna kurun ýütgeşligi aňmadyk bolsa-da, öýleriniň täratlygyna täratsyzlygyna garaman, oň ýüzü bilen namaza durjak bolup duran bir topar medrese talipleri, oň ýüzüni gören wagtlaryna onna kurun ýütgeşligi duýdular. Ýuguny ýagzyrapdyr diýip bir talip ikinji talibiň böwrüne dörtdi. Näme şuňy talipler Ahuny öz aralaryna ýuguny ýumruk diýip atlandyrýadylar. Tulum ýaly çyşypdyr diýip ikinji talip pysırdap jogap berdi. Şeýdip bir bilen pysyrdaşyp, bir-biriniň böwrüne dörtüşip, talipler Ahunyň ýüzü bilen mesjide girdiler. Ýygyň nakylan bolşundan bir habar Ahun öz içinden Permana gargynjyrap, mehraba kellesini sokdy. Ol hemişeki suara sürelerini yerli yerine saygırmaz ýagdaýda sanaşdyrdy da başyny tejde goýdy. Perman Ahunyň howlusynyň bagçylygy çykýan işigine bardy da, füýe ýaplanyp ýygyna bir garady. Howlynyň içindäki iki tane agy, onuň işigindäki eýwany tamlar. Olaň töweregindäki baglar, gül agaçlary gözüne çara salgym bolup görünýär. Ol bir azajyk durandan soň ýerine tilikdi, bagçylygyň içine urup gitdi. Men Ahunyň ýüzüne geldim diýip, ol içinden pikir urýady. Oňa şo soňky sözüme diýmesem boljakdy. Ýerine çykan bolsa we ulyň Ahuny ahyry. Galbynyň jümmüşine garaşylyklaýyn duýgu peýda boldy. Ýok, men dogry etdim. Näme şunu oň gaýtaryp bermelimiş. O men aslyma ýetdi. We bir tapar, iki tapar däl. Men aslym bilen näme iş barmyş. Meniň odu bile girip külülen çykyp ýörün. Bir diýen iki de gaýtaradym ok. Şeýdip ýörkämem, her gün käýin, şer gün iýgen, iştegünç. Mundan bir mydar bolmy. Gaýtagyň kogun ýagşy boldy. Ol göwünni bire baglasy-da. Uzak wagtlap ýynjylmak mesir etmedi. Bir agar pikirden sypmanka, ikinji bir agar pikir synabanny. Ýagşy. Indi men kimiň gapysyndan bararyn ýen towal. Onu ayak çekmeye mecbur etti. Nire gitşegini bilmeyen yaydan zırady. Näme üçin bar ýany ödüm bilmän ýene köňüzi tamyna tarap gitdi. Göwünli dähedim dessemle tamyň ýanyna bardy. Hem ödün tekiň üstüne oý berdi. Iki elini kellerini tutup pikire çümdi. Ahunyň gapysynyň gelip
başynyň geçiren wakalaryny ýatlap başlady. Emma göwün galkynar ýaly hiç bir zat ýadyna düşmedi. Perman 6-7 ýaşyna ýetýänçe Gülsultanyň täze öýüniň bir duguruna orun tapdy. O wagtlar Perman durmuş tutumynyň tapawut taraplaryny bilmeýärdi. Olýa-da okurasyna kesmeň guýrup berilmegini özüniň gowy görülýänligi üçin düşünýärdi. Soňa bakawul ahunyň beýle haýallaryna bolan şagyrar bilen tutuluşyklarda şarpygyň ýek özüne has dödümli degýänini duýup başlady. Yekelik, kemsinmek duýgusy onuň depesinden agyr ýük bolup basýardy. Elbetde şagyryk, ol özüne degen şarpyklary ýene bir sagatdan ýadyndan çykarýardy. Hem täzeden şagyrar bilen oýuna gylýardy. Ýöne degýän şarpyklar, kemsidilmeler barha ýygy-ýygydan gaýtalanýardy. Hem olar ýatdan çykarmagy wagtam ýetmeýärdi. Onuň ýagdaýy ýeri täzelenip ýerlemedik guýun kyýarly. Ol bu howlynyň şagyrar bilen goşulyşyp bilmän, köpleniş öz başyna oýun tapyp guýmanýardy. Emma özüni gaça tutmagam hem işe onu halat edip durunokdy. Onuň oýuny bozýardylar. Dumry duşdan şekelep ithalan sanazy döndürýärdiler. 2 ýaşyny olup 9 ýaşyna girenden soň Perman oýnamaga da wagt tapmady. Ol hyzmata werdiş edilip malyna salyndy. Şundan soň Perman durmuşyň aýryglaryny has içgin düşünip başlady. Ol özüniň geýýän ýygyn maşynyň Muhammed Murat ahunyň maşgylatynyň köne tanatlygyny gördü. Käte ejeti oňa beýlek şagyrar bilen deň şaýyna gar berýän wagtyna. Munyň üçin ejetiniň sanatly iňildir eşdiýäni sızdy. Şol arada da ahunyň Perman belagaty ýetipdir. Indi munyň ýatak şaýyny başgalamak gerek diýip buýrmagy bilen Permanyň mal howlusynyň bir çetindäki mal ihtisaplary saklanýan könüzi tama geçirdiler. Biýagdaý Permana has agyr degdi. Ola ahunyň öýünden özüne ýürekdeş sırdaş tapanyna geçen oň howlusynyň bir çeteden alyp taşlandy. Perman bir suwag giden köne tamyň Muhammed Murat ahunyň eýwany tamlary däýerlerini görüp dursady. Onuň nähil tamlygyny akyl ýetirdi nezirdi. Ol gawsary garýört bolup giden bu köne tamyň özüne nähili akbal taýýarlaýanlygy hakda oýlanyrdan ýaşdy. Bu köne tamda odulan Perman ýaly bir näçe talaban ýaşap geçipdi. Olaň içinde kimse az, kimse köp ýaşapdy. Käbirler bolsa bütün ömrüni şu tamda ýaşap müjerret geçipdi. Bu tamyň içindäki ýorgunlyşy hem ýyrk-ýyrtyk at geçeninden diýo halyndan ibaretdi. Ine Permanyň durmuş üleşiginden ýeten zatlar şu boldy. Bu howlu indi onuň ýalňy sırdaşy ahunyň mallarydy. Ýöne ýürek ýurkuýdy. Perman bu howluň tapmadyk deň duşlaryny, sırdaşlaryny onuň daşyndan gözlemeli, daşynyň tapmaly boldy. Olar şary, jahan, aşyr ýaly Permanyň meýdanyna malydyna ýa-da oçşep ýygyp ýörkä duşýan ýollaşdyrdy. Olar Permana çyn ýürekdeş boldylar, hem ony ýekedir etmediler. Daňsydylynyň tä garaňgy düşýänçe Perman mallaň ýerinde saňsyraklap geçýärdi. Agyr hyzmat, ýalňyzlyk ýararly onuň gany kesikdi, göwüni çökkünni. Käwat meýdanyny özü ýaly ýollaşdary bilen duşanyny diýişir şaraýmasa, 10 ýylgyryny görýän adam ýokdy. Ol hemişe ýygyny gysyk, sessiz gelýärdi. Medresäniň talipleriniň birki ýarmy oňa larja ulanyşyk diýerdiler. Taliplerin arasynda ony götergüläp, pelwanjyk diýip hoşama edýänler de bardy. Ýöne köplenç o hakda aýbyr ýetinji çagydyr da diýerdiler. Perman soňa baka öz bet bagtlygynyň düýüp özüniň şu tözlerdedigini akyl ýetirip başlady. Perman könüzi tamyň gapdanyna tekiniň üstünde pikire bat oturýarka, ahunyň öýleriniň iň çetkirinden orta ýaşlaryna aky, gara gözli tegelek gözlü edil Permana salmyndaş bir aýal çykdy. Ol baglaryň içi bilen Permanyň tam jagadyna tarap uğrady. Gelip goltugynaky emp ýatan şagany emdiginiň aýyrman, dünýäni duýman oturan Permanyň gapdaryna geçip tekin gyraltyna oturdy. Gapdaryna gelip oturanyň kimdigini görün, Permanyň doň şöýlerini ýaly boldy. Tekiden düşdü. Ýerde ýatan agazyň üstüne oturup ýerdirmalamaga başlady. Perman diýip Gülsultan ýoşa geçdi. Permanyň sesi çykmady. Gülsultanyň özüniň damagda bolup, ýetdi wagtlap gepläp bilmedi. Ahyr kynlyk bilen öň sözüni gaýtarady. Permanyň ýa-ha oňa ýüregi gymady. Ýa-da jogap gaýtarmasa oýulmajagyny bildi. Ejetinden öýkeli ýaly ýörün bir gapdal sogdy. "Näderdiň Permany?" diýdi. Ejetin bolşuna ýakmet bermän, "Ha hu näme diýdi?" diýip sorady. Perman gaharly kine bir jogap berdi.
Ahun maňa gapsyna yatan itine diýmeýän söýgünçler neydi? Başga näme diýer öýdýän? Itine diýsene. İp Gülsortan goltuğuna sağagyny gowsunduryp içini ümletdi. Gawy itine. Men oň üçin it. Onu da näme hiret? Ýöz ýüpünüp salgyma sap ýören, entäp ýören bir çolugyň ýygyny düşüp gelen it. Ýöne bir ýerde solukda näme günä bar? Olaryň güzüklüğünden ýallap ulaldypdyr. Onu öz sürüsünden ağlaşdyrýanyny ne bilsin? Pirmanyň bu sözleri Gülsortana gat agyr degdi. Yerini çykdy bolsa bolsara bildirmedi. Naýyn zal görnüşdi. Bir kişiň özünden görünür da Pirman. Ýösem ahun aňsat adam güzüne gelýän näler belki sen özüňden biedeplik edensiň de. Dip göz owasyna dolun iki damza ýaşy bir elden syrly. Hawala. Bar men özümden. Itiň özü elbetde ýürünürdi. Hani onu başka näme diýenne Gülsortanyň tesinde de duyurur duyurmaz näme gelirkenlerini. Başka näme boljakdy? Başka hiç tat ýok. Kıyamat gaýym bolanok. Indi sen hem delminmeň peýdasy. Sana näme üçin gaharlanýar? Sana erte gaýdyp beresim gelmeýär. Biziň ertekimiz öň oturlypdyr ahyry. Gülsortan ýene damagy dolup kynlyk bir gepledi. Indi sen nirä giderken? Menmi? Dip Pirman azyl gördi. Da kim boljakdy? Sen öz sürünüňden güjüňi ýygyna türkä uraňdy. Oň iç çykanyna soňky ýerjek sürün hakdy oýlanmandyňda eje. Dip Pirman ýerinden turdy. Bir teminni kysmatyny nakyn görürdi. Ol şundan ýygyna garaman bagyryň içine urup gitdi. Gülsortanyň bir ýerinden turup esli wagtlap oň ýygyny seredip durdy. Oğlunun öz derdinin özünü yetikdigini, ýeje tüýlenem seriniň ýokdugyny görüp duran soň onu saklajak maslahat berjegem bolmady. Bardy gelip Pirmana kömek edeýin diýýände öz elinden hiç tadyň gelmejekdigine Gülsortanyň gözi ýetip durdy. Şoň şünem onuň bar güýji gözüne ýetdi. Pirmanyň giden tarapyna garap göz ýaşyny keçelendirip putnaman durdy. Pirman nirädir bir ýere gitmek maksady bilen ýerinden turmany. Ol diňi ejesiniň ýanynyň batymrak aýrylmak üçin gaýdypdy. Ol baglyň şüren esli wagt bir maksat aýlandy. Ýöne öýden bilmän, göz ýeterden daşrak şekilli. Howlullaryň hayatlaryň duşundan böwür berip geçdi. Ol esli wagt gelmelerinden soň kellesiniň köp ýeriniň şywy kesilmän galan. Ýardy pide bolan gar tuýdyň aşagyna barıp oturdy. Töwrüň syňlap ýene pikire batdy. Ol şol oturuşuna şaharynyň aňyrdan gelenden duýmady. Ol Pirman diýip ýoşa deslenende teskinip gitdi. Pirmanyň jogap bolmady. Pirmanyň üýtgüçük bir ýagdaýa düşenine şo bady göz ýetiren şahary oňa soraw ýagdaryp başlady. Pirman, sana näme boldy? Näme üçin beýle gamy wat otyrdyň? Malyňdan ýiten boldymy? Elbetde. Şahary mundan başga da takda oýlap biljek däldi. O Pirmanyň gamgyň halyny görünne hakykatdanam o malyny ýitirendir. Şoň şünem ahunyň söýgündir diýip pikir edipdi. Sebäbi ahunyň bar maly bir giden diýe at sygyrdyňa Pirmanyň boýnunady. Oňa ýetişmek kynny. Meçhitdäk talipler sygyrlar agşam ýatagyna gelenden soň olaň öňüne ýeňiljek bir guzak utatsalar besdi. Galan bar iş Pirmanyň başynady. Bardy gelediň duşlar oňa kömek bermekçi bolaýdylar. Ahun olary kowurdy. Pirmanyň ýagdaýyny bilet şahary, o hökman ýa bir ýabysyny, ýa bir diýetini ýitirenler diýip pikir edipdi. Pirman iki el bilen duluklaryny tutup, aýaklaryny taýyl gedip, ýoşa gymylady oturşuny. Ýok şahary, malymdan ýiten ýok, diýip jogap berdi. Onu näme üçin sen beýle tukat görünýäň? Walla men ýerbet bolýan Pirman, diýip şahary temmäki dolanyp çilmi çekmäge başlady. Yok şahary, malym ýiten ýok. Ol iki elini dulugynyň aýyrdy. Bir gapdaly ýüzüni sowdy da sallanyp duran bir ýaprak alyp eline oýnatmaga başlady. Biler bolsaň şahary, şu wagt meni ahun öýünden kowdy. Näme üçin? Şahary galdy. Düýbinden kowdymy? Näme üçin? Sebäbi näme? Kowulsaň ymykly kowullugyň bolýar da şahary. Pirman jana agyrly görledi. Başka ne ehil bolar? Diýip şahary işini ümledip goýdy. Inim. Pirman söze başlamakçy bolanyny damagy dolup
yüzünü bir tarafa tawdy. Kayınlık böyle gamyny seslendi. Innen barzak kapym bilmän uğrumy ýitirip oturuşmuşy. Çar oňa nebit agyrjylyk bilen seredip, "Sebäbini açyk bilip bilmediňmi?" diýip sorady. O Permany gepletmek, şoň bilenem derdini ýeňletmek isleýärdi. Sebäbini bilmek gerek eken. Çar häzir Perman üçin elinden gelen etmäge taýynly. Ahunyň ýanyna barmaga da çekinjek däldi. O sebäbini aýtmady. Perman sözüne bir agazlygyny berdi. Göwünni bire baglady. Ýöne oň sebäbi açyk mälum zat. Men onu aýtmaga da bilýän çary. Näme sebäbi bar? Şu gün meni zahyn sebäpli arşyna çagyrdylar. Kim bolsa bir şuullan gorly. Ay kardeş. Onu ahun ormandyr. Çary ahmyrly başyny ýakady. Bir ýerde zahanyň ödügini ýakar agyry. Çary ile gürleşmegi Permanyň derdini ýeňilleşdirni ýaly boldy. Emma ýenigden kellerindäki agyr pikirler sögüdüň üstünden giýje öýrdilen tersi toporunyň daşa gidip bilmän sögüdüň töweregine köwürip duruşy ýaly. Onuň el çekip gidibermeýärdi. Kim göwrümi giýen Perman pikirli görnüşde gürledi. Men ahun özüme şo sebäpli kowandy diýen. Dogry. Bu men öz göwrüme gelişi. Ýöne başga sebäp badyr ödemek. Perman umummanam öz pikirini ýalňyşmandy. Onuň kowulmanyň düýp sebäbi zagan hakdaky gurrunyň ahunyň gurugyna getirilmegidi. Ýöne onuň gozulum bir waka bolupdy. O wakada ahunyň gurugyna ýetipdi. O waka Permanyň hem galtaşygy bardy. Ýöne ahun näçe bilmän içini hümledip ýördi. Zaganly waka bolsa ahuny Permanyň diýilmegi açyk sebäp bolupdy. Elbetde Perman bu zatlardan bir habardy. Dostlaryň gurruny udaga çekdi. Gün ýaşdy. Iňrik garalyp başlady. Hanynna şu ýerden bir gideli. Soňram soň görüp berýärse diýip Perman ýerinden turdy. Çary pert gürledi. Perman, sen nire barmagyňa gurruny medip oturma. 2 dogan bolmasak, 3 dogan eken ýekdi. Asal men seni öz doganymdan kem göremek. Bir de gideli. O Permanyň ýaýdan zaraýanyny görüp, hassa keskin gürledi. Sen ata menemden ýaňa arkaýyn bolay. Olaň tähel sezigem ýüzlerini sıtmajakdyklaryny bilýän. Ona menem bilýän. Diýip Perman herne çykan bolsa ikirjiňlerini. Bolýawynda men tamamda aňar berjigimma olary alaly. Olar terkejip Permanyň bolýan könüzi tamamına bardylar. Perman özüniň ölügüze sıragyny ýakdy. Tamam bir duruny üýjüp duran köne tana geýimlerini hem beýlek zatlaryny ýygnaşdyrmaga başlady. Bir durly Permanyň öz ýatgan kravady durdy. Oň üstüne tagta deregine eýlek beýlek ýüp germelipdir. Düşökçe deregine diýohalyklary, at keçeleri bir tertip atışdyrlypdyr. Çary özüni şo kravadyň üstüne taşlady da çiň arkan düşüp ýatyşyna öz iş bilen başga bolup durun Permany janyp görünmege başlady. Bilýämiň Perman, şo diýen gaýtarmagy. Dogurdanam ýedil bir perjigiň barda. Perman işinden üntünü ölmän soňra berdi. O gaýtaram men diýenim. Hay walla. Ha, ýerinden tutdum diýmedimmi? Ha, hawa. Ondan näme ýeli? Diýip öz işi bilen mütela bolup duran Perman dostunyň gurruna gortup berdi. Walla. Ýedil bir periň barda. Peri tüz. Duz ketsin, ýedi bir şaýmeri. O sıçrap ýerinden turdy da, işiň agyzyna duran eýeriň üstüne sagajyklyň edişi ýaly atlaýyn minni. İki ýana ıranyp oturuşuna göçkün bilen gurrun dowam etdi. Hey dostsan. Bir gedek o şuwalygyň gürleşini gördüm görün. Ýedil içim dirje tütünsi ýanny. Onu görseň, senem ýanardyň. Nähili? Diýip Perman dostunyň gözüne gülümsirep bakdy. Çary öňküsinden ümeter janyp gurrun berdi. Bir gözü syma sokur. Bir gözüniň agy ba, bir gulagy çört kedek. Bir gulagyň şägi ba diýilenne. Meniň bolşuny söz aýdyp biljekdir. Onda saglykdan, abatlykdan başga nähili aýyp diýseň bar. Oň sakkallary, ýedil gumda göwren teke takkal ýaly. Ýerini diýseň basman eşegiň ýerini ýaly. Gawynyň gowusyny şagal ýer diýip ýöne ýer aýtman ekenler. Ýeri şeýle geline şeýle eğer duşaýmalymy diýsene. O birden de o ýerini aldy. Dostsan. Sen burun görsedim. Edil şo adam gapty kırdady. Çary böküp bir bolsa götürdi. Perman kimdiň diýip taşykdy. Çary orta girmäge deşik tapan okdy. Ol bir gidilenmek üçin Permanyň kravadynyň aşagyna girmegi pikirini diýdi.
bir daş sıkıp kaçmagyň. Sebäbi ol ahun gelenler hem ýankurunlary diňlärdi pikir edýärdi. Ýöne Perman kän egelenmän içerik girdi. Sary gyslanmaçlyk bilen kim eken ol diýip sorady. Ey, hiç kimde diýip Perman ilki gümürtük gepledi. Soň sözüniň üstüne goşdy. Ejemli. Ahun geleydim kädip, ýüregim ýaryldy diýip Sary gorkony boýunaldy. Sözüne arym berip dowam etdi. Perman, nähirle bolsa sen mundan amakly geç. Men sen geriň bolan bolsam bir wagt geçerdim. Näçük, onda da ýadyk ýok. Perman gamgyn gürledi. O nalaz etsin. Men onun özüm bilip baştan badyma geçmelidim. Geçip bilmedim. Nire etjek. Edil garanky tamyň gapysyny tapmaýanlyk ferment geçdim ahyry. Sary. Ene şuun yüreğime daş bağladım. Näme bolsa, şo bolsanurdum. Dogry diýäň diýip Saryň sözüni tatyklady. Oň ýaly ejeden düýbünen geçmek gerek. Perman 12 ýyl ýaşan tamzagadyndan pata-patasyny göterip çykdy. Sarym oň ýüzüne çykdy. Tamyň agzyny öň kıýar ýüp bile bagladylar-da. Olar hemişeki geçýän ýerlerinden haýatyň üstünden aşyp geçdiler-de. Tirkeşip garaňkylyga siňip gitdiler.